YouTube Mirasym kanaly. Täle depderi. Dağlan ýylagyna düşen uçkundan peýda bolan oduň tokoýdan tokoýa düşüp gidişi ýaly. Muhammed Murat Ahunyň permany gapsyndan kogunyny hakda akymyş hem bir näçe günnäp owaň o çetini bir çetine sabrady. Gaýtdygyny alyp köwlenni. Bir 3 million bolsa gurrunçylyk şonda geçmedi. Ýöne aradan köp wagt geçmäke, ýene onuň hem has geň wakalary boldy. Has geň myşlar ýaýrady. O wakalar, o myşlar hakda her 3 millionyny bir hili gurrun edýärdiler. Olar her kim öýse söýdýärdi. Perman Ahunyň gapsynyň gidenden soň kän wagt geçmäke, Muhammed Murat Ahunyň medresesiniň taripleri köşelerde topar bolup her günnän ýaly gopgun edip başladylar. Gelin gyýlar oraň duşundan arkaýyn geçip bilmediler. Talipler gelin gyýlaryň ýygynyň atyr pürkýärdiler. Agşamlaryna bolsa olar hoş bolup köşelere çykyp böwürşýärdiler. Mätäjiniň söýgüli janan goşgudyny öldürçüdi edip, oň içine öl halan gelin gyýlaryň atlaryny salyp aýdym edip aýdýardylar. Bir aýdym, bir böwürüşme ýok. Gyýkylyk galmagal her agşam gaýtarynýardy. Bir ýagdaý adamlaryň etinin ötüp süňgün ornady. Gyýkylyk galmagalyň arasyny öz gelininiň ýa-da gyýdynyň ady tutulýan adamlar bir gerek geçirdiler, iki gerek geçirdiler. Ahir zaman talipler köçe açkanlaryny olaň üstüne şolup köçe tozanyny gopdurdylar. Bir ýagdaýdan soň myşmyşlar hasda güýçlenip hatda gurrunçylykda ahunlaryň öýlerini şek getirilip, olara asasan höwüm öýrýärdiler. Bularym ogram diýsen, mesçitdir medrese üçin hem işek gelýän hüjürdäki adam adylyp başlady. Ahunyň bir ýagdaý hemme zatdan beter ýyňjylykdan gaçyrdy. Şoň üçin ol permanyň ýydy bilen talipleriniň bir näçesini kovup goýberdi. Ölüm talipleriň köçe tozanyny gatyşmanyny park goýup durmady. Ony Ahun taýgarjagan bolmady. Şeýdem ýyl arasyna öz abryny götererin tamasyn etdi. Ýöne bir zat geňdi. Koglunyň arasyna Seyit Murat begiň ogly Begli molla da bardy. Dogry Begliniň näme üçin koglunyny geňdärli? Sebäbi koglun talipleriň arasyna Begli molladan başga ara içip köçe çykyp böwürip ýöreni ýokdy. Geňgeri Muhammed Murat Ahunyň Begli mollany kowmaga ýürek edip bilişidi. Permanyň burada kogulmagy däldi. Näme üçin koglunyny geňdi? Arşynlar eminler Zahanyň aty-enesinden öňjeýlice ýonuny gordy. Bu hakda gurrun iyilişini ýaýramady. Bu gurrunu perman bilen çaryňam ýaýratjak many ýokdy. Garag, o adamlaryna bir howa gurrun ederi, kelle döwürde tapyldy. Ene bugünüm demirçiň ustanasy gurrunçylyk eden adamdan doludy. Bir kömürün tapsa demirin tapman, demirin tapsa kömürün tapman ýören ustanyň işem ýözüne ýetikdi. Ýanyna gelip gidýän müşteridi. Dogry Seyit Murat be Arslan baýaly adamlaryň muňa işiniň düşüp geljek many ýokdy. Ýöne garip gasarlaryň birin bir urak diýetmäge gelýär, ýene biri pysak taplatmaga gelýär. Ýylçylyk şoň ýaly owuny şok iş günne tapylyp durýar. Demirsem şolaň arkasyndan günni tekleýär. Ýöne sana gelýäniň köp söýülün wagtyny nähil geçirjegini bilmän, gurrunçylyk küýtep ýören adamlar. Olar ýer-ýer ýygnanyşyp günortan turýardylar. Giýjöýlän ýygnanyşyp ýyl ýatandan dargaýardylar. Olaň arasynda dürli häsiýetli adamlar görmek bolýardy. Iki gulogy düýbünden ýene ýaly gapylan niýaz berdi Kerem. Okap ahiram ýoğun urdurun diýilip medreseden kogulun täşli şortady. Owaň belli ýomokçy gozalarynyň baldy şapdy. Her günden ýaly şüýerdediler. Bulardan başga Öwüz Murat Batyr ýarlarym biri her gün gelýärdiler. Bir sebäp bile şora gelmese bir ýerde gurrunçylygyň uğur bolmazdy. Medresede okap böwürjüp ýören taliplanky düşünükli bolýan. Şu permanyň şolar bilen bile kogulmagyny näme diýjegiňi biler ýalyp kimdir bir gurrunga başlady. On gözüni açyp göreni Ahunyň hyzmaty agry. Öýde bir garamaňla ýetime öken. Şoň bile gurrun bir howa permanyň üstüne agdy. Onuň geçmişi, Ahunyň gapsyny çeken ejeri, indiki görjek güni, kes akbaly hakda gurrun etdiler. Elbetde bu adamlar Öwüz Murat Batyryň demirçiňem permandyr ejeti bilen ýakynlygyny bilýärdiler. Şoň şüýün bu arada tersaply, spaýçylykly gurrun edýärdiler. Gül Sultan Öwüz Murat Batyryň öň Muhammed Murat Ahuny barmakady gapsynyň getirmeýändigi,
Häzirim onu öz gıydym diýip, permany agtym diýip hasap etmeýäni olar mälimdi. Şonda da häzir Gülsultan hakda aýdyljak köp sözleriň öňü bökdelýärdi. Gözüň görün iki şagaňa gonyp otursaň bolmadymy? Akmak diýip kimdir biri Gülsultanyň adyny tutman käýini. Aha, zamanasyna ýeklenjem kynlaşypdyr. Näsin alaş tapan näler? Başı boş adama aňsa adam däldir diýip ikinji biri aýdan ýumarlady. Men ýaly ýoluny urduranyň kogulşuny geňem görmelläl diýip täşli sortu gurrun bütünni başga ýana sowmak gule boldy. Ýöne men ýeki özüm ýol urduran bolsam, inne hal mollaň mesgediniň gyýlary talipleň barynyň ýoluny urdurup kogulmagyny sebäp boldy. O gülkarasy bilen sözüň üstüne ýetirdi. Ay olar, ahunyň özüň ýolaryny çykarym hadar ady gelerdiň. Urdurup urdurjagyny diýip bally şap suwşurdy. Geliniň gyýdy bolmasa, hal mollaň öýdi ahuny ýolaryny çykaryp ýördi. Hakikat şeýle diýip täş sortu, oň sözüni tasdiklady. Bolly. İki arada nähek göre perman ýetime şarpyk degli diýsen edip, bir ýaşul ýene gurruňy öwrüp permanyň üstüne etdi. Bir ähir naýym tapşylyk. Haramda adaçylyk etseler, öz medresenindäki bakyp besläp ýören mesme oğullaryň edipdir. Elmi dama malyň edine sergezan olup ýören ýetime oğluny näme ýazyk wa diýsene. Bu gurrunçylykdy. Keleriň bir çetinde gözleş takkanyň ýaňy iki ýaka ak görünen bir adam oturdy. Näme üçin roňdurduýsa ýüzi gyzarýardy. O adamlary onu ýüzüne Allah diýip atlandyrsalar, ýeňsedinden adany Allah pişik diýip tutardylar. Allah pişik diýmesen onu tanan adam bolmazdy. Ol o üçin gıybet keşligi bilen bellenen adamdy. O üçin adamlar arasynda kiçik bir dawazyk bolsa, ol iki tarapynam öýrjeşdirip goýbererdi. Onuň şo sagadyň özüne arşyna, oň 4 eminine üstüne 10 etse boşup, ulu dawa ýalyp habar bererdi. Eminlere mundan peýdalanyp dawa ýerlerden ýolmak gyle bolardylar. Allah pişik hal mollanyň doguny uruny. Emma gurrunçylykda oturan adamlar ýa hawany äskir men bilgeçden etdiler. Ýa doň barlygyny ýatlaryna çykardylar. Hal mollaly gurrun öň körpüni dowam etdi. Gurrun arasynda bir beýşoňlyk araşyny Zahili zahiti diýmen Allah pişigem söze goşuldy. Perman ýetimek ýöne gelip ýermegi de oňarmady diýdi. Dogrusyny aýtsaň muç çörek oň garnyna depdi. Nereden ahunyň muç çörek berenmiş diýip balle şap oň alkymyny aldy. O 8-9 ýaşynyň beýlek ahunyň ody bile girip külüle çykyp ýör. Oň gözüni açyp malyň ýygyna telpäp ýör şahary. Ondan o nähili muç çöregi ýemiş. Perman Duz ýerini kassetdi diýip Allah pişigem ýan bermedi. O näýil kassedenmiş. Ahunyň bir tohum galýaly ýok boldy. Soň halaganyň bir tohum galýaly ýok boldy diýip Allah pişik oturan ýerini gorsandy. Şol atlaryň sebäpkär perman bolmaly. Ol ogurlar bilen aragatnaşyk saklap, o galýalary ogurlara ýöz çykaryp beripdir. Onuň ahun palatyp açyk täle depderini gürtdir. Ondan ol perman saklar biýişigine koýup berdi. Ara bir salym ümsümli garlaşdy. Dogrudan permanyň ogurlar bilen gatnaşyk edenligi. Ahunyň täre depderini garap, muny bilinlik hakdaky myşda ýok däldi. Belki şoň düşünür. Allah pişigi gaýtaryp beren adam bolmady. Permana şeýleken ýeli bir begli topyň kogulmagy gatyň. Gylyjam öz gynyny ketse eken o diýip ballaşap gurrun başga tarapa burdy. Ya ballaga seneme diýip täşli sortu ýaňsylygy seplenni. Bir yerde uğurluğum yok, täre edipdirim. Ora bilerek toslanyp ýöründe atlar. Permanyň begli mollaňam näme kogulunlygyny sebäbini gellemenen soru. Ol adamlar has gyzykdyrjak bolýan ýaly sözüne duýuny berdi. Töweregine bir lay nazar elap çykdy. Dogrudanam adamlaryň hemmesi oň agzyna ankaryp doňup bardy. Hatda gurruna goşulman, öýdi şöyle gümra bolup duran demirsi de başyny gallyryp täşli ýüzüne teredip durşuny çekijine sandalyň üstüne tırkıllatdy. Ahunyň galýaly tanok hal mollaňam diýip täşli sortu gürläp başlady. Ogurlyk eden ýolmaz, üstüne geler uýolar diýilişleri ýaly. Perman ogurlyk etmän ogurlyk eden üstünden bardy. Has dogrusy. Ogurlyk edenler permanyň üstüne geldiler. Ýene onuň kogulmanyň sebäbi hiç kimden sesini çykmaýardy. Täşli sortu dowam etdi.
Bir gezek ahun permany hal mollan hyzmatyny berdi. Ol Tomson juwdasyna bir hepdelep hal mollan malyna seretdi. Akşamlarına da on howulsuny dağ ýaly edilip batyryp goýulan ganar pagytan saklap, şoň üstüne ýatýardy. Bir gezek giýje mollan ulu gelini begli molla bile on beýle ýanynaky saman kepbä giriýär. Perman muny görsedi, görmedik sirap, sesini çykyrman ýatan. Ýöne bu gozy giýje paýat sılatmandyr, üskürüpdir. Begli mollada üskürünün kimdigini bilmeli ýokşanyň öterýär. Hal mollanyň ýary gitem münýä söwügüni. On ýegin eşigini düýtmüýdi edip taşlaýar. Herne oň dadyna perman ýetişýär. Ýogsa özünem dike etjek eken. Perman onu itin agzyndan tapdyryp howluny çykaryp goýberýär. Şo gowy daşkan hal mollu talibiň kimdigini bilmän galsa-da, işiň mozukdugyny aňýar. Ýöne gaharyny permandan çykarýar. Senden itemüň etse ogy. Sen bütün howluny göterip islerini duýjak dällip oň üstüne ýenkirýär. Ertesi onu gapsynyň kowyp goýberdi. "Bulatlar mundan gelip çykdy" diýip barlyşap sakkalyny typady. "Galaday diýen. Sen agdyňda näme çykýan bilip görle" diýip ýüzi boz ýaly bolan allak pişik kellerini saňladyp goýberdi. "Galatdygyň däýerligini barda permanyň sonra" diýip täşe sorty arkaň görledi. "Ýalyn sözläpdirsen permanyň, tapdyň bir ýerde önüm dara adamy" diýip allak pişik hatam gazdy. "Allah gaga, sen gaty gyzy berme" diýip täşe sorty, oň ýüzüni dikanlady. "Bire sen haýwatyňdan gorkýan adam ýok. Birem permanyny ýan bolsaň, beýle gite dağladan begli mollanam getirip gözüň öňüne dikip bilerin. Galatdygyň nälerini görersiň şonda. Sen durup bilseň, men durar sözümde." Allak pişik gürrüňi munun artyk ulurtmagyň öýe peýdasyny däýerligini düşündi. "Seňe ýedaýmeliň belli göli" diýip siltenjirep ýerinden turdy. Märekeden saýlanyp ugrady. "Bilişiňden galma" diýip täşe sorty, oň ýerinden gyýgyrdy. Ara bir ümsümlük düşen ýar etdi de berdenem ulu gowy turdy. Her kim barda atdydy. Asyl gürrüň mundan gelip çykdy. Şeýle bir emmaty badyrla. Bolsa-da allak pişigin almatyny berdiň täşli molla. "Ele pus sen täre edipdir ulaşyňy. Allak pişige tüdi berdi aýt. Dursa bu zurunyň artsagyny bilip duranlar." Ogur ýatşan wadyna ballyşap ýene täşli şortany dürtgedi. "Hani molla? Begli mollaňam bir kyssasyny eşdeli. Ahunyň begli mollany kowşugen." "Halis başgalaş tapmandan kowýandyr" diýip täşli şorty gurruma başlady. Ýöne permanyň kowulmagynyň bir ýanyna ýene begli molly da bar. Arslan waýyň geline bilýäňiz. Hal mollan gyýdy. Adyna Zibawul diýerler. Ana şo Zibawul. Bir gün men permanyň tamjagadyna türkam, bir gyllan berenip şaňyrdap kapydan girdi. Ben barlygymdan çekinip durmatdy permany öýlen. Bir hüjretine bar bolsa, begli mollan şagyryp geldi. "Begli mollu näme üçin gerekdi?" diýip soradyk. O gelin güllüdi. "Dua aljak" diýdi. Men o geliniň näme hil dua diýip gelenine beretdim. Ondan perman gelýänçe o gelin bilen iki şäk galmagy bir hil gördümdi. Anha beglini özüm şagyr aýaryn. Oň güle bir hüjrede ýaşaýan edim. Men begliniň hüjrede ýokdugyny bilýärdim. Ola şu wagt bir näçe talip bolup başga bir hüjrede içinden temmelep ara geçip otyrdylar. Ben beglini geliniň ýanyna berdim. Ýön hüjre baran wadyma diýen ýaly ýarym ter hoş begli molly ýüzüni ak tam edip geldi. Men bir bolmasy işin gurunny şu wada aňdym. Begli bolan wakan gurrun berdi. Kim bilýär bir zat ýetirgen barpdyr, kim bilýär tütänen barpdyr. Begli permanyň tamyny baranmadyna ahunyň buluň üstüne bar ýa oturup berýär. Geline suwulgan ýaly bolýar da suwulup çykyp gidýär. Begli mollada ölse o wagtlar oň gaşynda durjakmy? Büde göterýär ýokşany. Gadaby menen ahunyň penjerine permanyň ýekö galýar. Men ýynjylyp oturup bilmedim. Näme bolýarny bir göreýin diýip permanyň tamyny maka uradym. Barsam ahuny ýem gidipdir. Permanyň ýeközi ganyny gaçyryp otyr. Näme bolu diýip soradym. Ahun näme diýdim. Ahun onuň "Näme bolu pelaket" diýip sorapdyr. "Indi sen tamyň orramsyň oýna bolmy" diýipdir. "Çağada. Hemme zady boluşýar aýdaýmy görün. Men adym tutmazak bolup barda ýöz boýunlarypdyr. Bir taýda hiç de adam bolan ok ahunaga diýipdir. Arslan baýyň gelini begli mollan çağırıp gel dua aljak diýdi. Menem çağırıp geldim diýipdir.
Ahun permana enniden böyle şu yere şo gelinem. Beglim oldu ayağını tekaymesin. Ödem bir yerde dilini yaraysan gümün şekerini hem nuruptur. Ali'nin ağrını Ahmet'ten ıskarıptır da deyip bir yerteslerini. Görlü bu olup yöründe atları deyip ballaşap mıs güllü. Kılıç kıyınını kesme diyenler bunun gelip sıktı. Näme hal molladı. Teyit Murat Bege Mahunun öğülgıyınna. Onun ikisine de gol yapmalı. İkisine maskaraçılıktan dindirmeli. Ondan seyrede otursan Begli Mollany medreseden kovaymasan başka lazım yok. Yoksa näme deyip teşhis sortu. On sözlerini tasdikladi. Medresedäki ähli adançylygam ara korluğun başı Begli Molly. Ondan Begli Mollanyň medresede de özünü hem ahuny hem arflanmaýdyr. Hal Mollany maskara edip ýörünün. Bu yerden gideni iwala ahyry. Ele pus. Bolsa da ahuna ala nekanu dip ballaşap ýene-de mıs gülmäge başlady. On permany diýen zadyny sen tamam gorram sen oýna bollumy diýipdir diýdiňmi? Hey pahir. Ýöz medresede görmän ro. Görüň degişme oda çekdi. Ýöne bugün Öwürmurat Batyr hiç görüň goşulmady. Bir gyrada ýöz oý pikirlerle mütela bolup bedilýän görüňler diňde oturdy. Ola ahir ýyl dagany da gitmedi. On bar pikiri Perman hakda bolupdy. Elbetde. O gydynyň geçen soň Permanam öz agytydy bitmezdi. Hatta onuň barlyk hakda da oýlanyp durmazdy. Permanam Öwürmurat Batyryň öz babasyň daşynan bilýärdi. Diňe bir näçe gezek ony daşynan görüpdi. Emma onuň golyna barmalylar. On bilen görüşmeliler diýen pikir kellerinde gelmänni. Bugünkü işmeleňde bolan görüň. Öwürmurat Batyr birinji gezek Perman hakda şunnakay goýulmagy mejbur etdi. Ýerrup ýerde galan ýetim ogluny newt hagyrdy. Onda ne ata bar, ne ýene bar. Ne hostar hownlar bar. Kim oňa arka durur? Kim hostar çykar? Biri oňa hostar geçip bolsa, Öwürmurat Batyr oňa sen hostar getmeli. O telim gerek. Şo pikire ýöwürüp geldi. Gaýdan sen ýüzüň ýere saryp gitdi. Ýöne bir ýerde o şagaň näme günäsi bar. Ondan ol oğluna enesinden bulut yakyn ahyry. Seňem Öwürmurat Batyr. Şondan başga şu dünýäde yakyn hostarym ýok. Öz günümi özüm tekleýän. Görüniň gapysyna hyzmat edip minnetini çekemek diýmeseň. Seňem şonuň ýetişikligim ýok. Senem şoň ýaly ýetim. Men ol oğlanyňyzy ýygyna aýtam nädirki? Hem ol ýylyň minnetinden diýnar. Hem oň maňa himayaty ýeter. Inni bilenem kuwat gidip ýör Öwürmurat Batyr. Ahrul ýüregini bire baglady. Mereke dagap demirçi bilen ýeki garanlardan soň ussa. Şo Perman şinni niredi. Diýip goýaň ýanyna gyzarata galyp müniçeden ýaly ýok şo reýanda torady. Demirçi onna bir ütgeşikligin bolanlygyny aňyp ýüzüne çiňerli. Eşdişime göre çağır diýip bile mal wakyp ýören dosty barmyş. Häzir şolarda ýaly diýdi. Muny nämeden soradyň Batyr? Neme diýene usta? Diýip Öwürmurat Batyr başyny takýaryny çykardy da oň bilen kellerini typalaşdyrdy. Men pikir edip oturýan welin enesinden ogluna hostar çykyp arka durun ýok. On başga da hostar ýok. On soň diýene ol ogluny ýygyna oturup bersek nähili gorka. Hiç şirem bolmaz Batyr. Ýygnasaň ýygynan adam bolardyň. Ul iş bitirdiň bolar. Bir ýyl gün bir hil görmezmi? Ýyl gün Öwürmurat Batyr iş bitiripdir diýer. Usta keskin boldy. Men muny saňa özüm aýdanyp ýördüm Batyr. Ýöneseň nähili görjeňi bilmedim. Gaýta tersine tutarsyň öýtdim. Perman ýygyna Batyr. Oň senin başga wagtlar ýok. Dogryla özüm şeýle pikir edýän. Ony men ýygyna aýanyp Öwürmurat Batyr sözüni jemledi. Ondan ussa sen şu gün Perman tap getir. Perman şu gün babasynyň ýygyna düşüp ilkinji gerek on howurdyň gapysyny berdi. Onuň eneden bolanyny eşitsedi. Heni de şeni ýekije gedegem görmedik mama ulyjy. Bu garaşylmadyk şatlygy uş bolup uçajak boldy. Agtynyň daşyna peratan kakdy. Batyr, şuna oňra aýpsyň, diýip Öwürmurat Batyr minnetdarlyk bildirdi.
haýyny pirman janam hossarly, bizem hossarly bolduk. Mamagul, şugundan şeýlek pirman, edil baýyň şagatyýaly gelsin. Hep Öwelmurat Batyr joş pürledi. Mamagul ije Öwelmurat Batyryň diýişi ýalym etdi. Onu bir kemse geyinlerdi. Emma garymady balak, geteni köýnek, garymady don geyip gydyl şow bolup gelmäge pirmanyň ýüregi takat etmeýärdi. Ol mamatynyň diýiş tyrnak bolup azap baryny tiňdirip geydirin, begine şigine negada bir toýda tomguda geyip çykarýardy. Ýöne her nişikde bola pirman inne biriniň ardyly ýeke uly ýartaklanýardy. Şol maşmaşly gürrüňlerden soň pirman ahunyň gapysyny kogulup babasynyň öýüne barandan soň bir ýyl gowrak wagt geçdi. Gurokluk güli geçen ýadyň tomusy hem gowry epkek bolup tulap geçdi. Güýdüň çigirekli günler duýdanty gelip ýetdi. Güýdüň çigirekli şemali hazan runy ýapraklary paýhyn edip ýere düşürýärdi. Geçen nöwrüň içinde demirçiniň ustanasyna artyp kemiren dat bolmandy. Diň ustanyň öz ýüzünde bolşunda bir neme özgürüş bolan oluýardy. Oň ýüzüniň gara urasy köpelip saly gowşanýardy. Ewte agdyk görünýärdi. Göwüni çökkünlük, tukatlyk basmarlandygy bildirip durdy. Demirçiniň ustanasyna gürrünçülge gelýänlerde de üýtgeşen dat ýokdy. Şol bir gelýän adamlardy. Bir üýtgeşen dat şol täşde şorta bile bolan gürrüňden soň ustahanyň golöýünden hem geçmedik allak pişik gahar ýatyşyp, kinede köňelişip, soňky wagtlarda ýene bir ýere gelmäge başlapdy. Bugünkü üýşme gelen adamlar goýa bir ýah ýerine gelen ýaly gaty tukatdy, ýüzler sarykdy. Gürrüňçülgen beýle bir gyzy beren okdy. Diňe niýaz berdi, ker öýüdi guruna agzyna näme gelse gürläp otyrdy. Allak pişik hem şerigatdan, kowahatdan bilikli adam bolan bolup ondan mundan gürrüň gozgan bolýardy. Allak pişigin takwatyran bolup, bilimdartyran bolup oturuşuna bally şapyň pirinde oturmadym näme golberden. Mene şerigatyňam bilemok, kowahatyňam allak begdip nafkadasyny tırkyllatdy. Öýdüýümde günüme goýsalar, arkaýyny ýaşadym men şerigatymam, şol kowahatymam. Dogry aýdýaň. Inne badam lan gulogdyň şolda şondan başga ardygy ýok diýip, Öwelmurat Batyryň bally şapyň sözüni gollady. Emma bu gürrüňler allak pişige täsir etmedik gorly. Täşde şorto gapydan salam berip girýänçe, ol özüniň tak gotramasyny beretmedi. Täşde şorto geçip ornaşandan soň görün, ol lamjym ümsüm oturdy. Usanydak tukat ümsümligi ýekeki dizik çekiziň tırkyllatyp ölýärdi. Ahyry bir ümsümligi bally şap boldy. Molla bir küçük wer görünmediň nirä gitdiň diýip ol täşde şorta aýdyldy. Hawa oňumyňa çykdym. Soň şähere gitdim diýip täşde şorta jogap berdi. Wahwaram şunu bolaýdym onsoň. Hawa ballaga çyndy. Çyn bolmajak many barm bally. Zamanasyny şuň agadyňa gelen aýtsaň, o ýok men erte çyn bolýar diýip Öwelmurat Batyr diýdilerini. Oturlardan başga bir ýerde ýerinjirep, käňjirep başlady. Adama gulogy dynz oturmak ýok öýdýän özi. Bir dünýä gaty giň eken. Asyl bir ýeke ort padşahyny, türk sultanyny, ondan hem İngiliz owany eýrany bilýärdik. Başgasynyň adyny soraryny eşitmezdik. Inni German idi, Awstriýan idi, bir gapdalan bir atapyldy. Awstriýan padşahynyň oglumy, doganymy öldüripmiş diýerler. Barinni öldürülen ekenne. Ýeri bir karada biliň näme işimiz bar. Öldüren biri, nähakkan eden biri, ölünen biri. Yerini ölüniň ýüzünde müň adamyň gany ökmegi näme gerek. Soň ol täşde şorta aýdyldy. Eýsem poşçularam uğradyljokmuş diýen gürrüňem çyn bolýardy onu. Hawa, uram uğradyljokmuş diýip täşde şorta jogap berdi. Ýene bir näçe gün bäri dogam edýän myşmyşlar, adamlar uly gaýga goýup günleriniň hüýjesini gasyrypdy. Awstriýa padşahynyň oğluny başga bir padşahyň adamy öldüripdir. Awstriýada oňa uruş şaýyn tutdypmiş. Onuň arkasynda da Germaniýa durýarmyş. Ganhoryň arkasynam ak padşah tutýarmyş. Dünýä iki bölünipmiş. Uruş başlapmış diýen gürrüň ulyň kişiň agdynlady. Bir adam öldü diýip 100 000 adamyny gyrgyna bermek näme gerek? Asyl uruşturdyp gany ökmek kim üçin gerek? Bir de gerek zat däl. Asyl ak padşahyň bir işe goşulyp näme işi bar? Müň başga bir emmaty bardyr diýip gürrüň edýärdiler.
Demirçi çekicini takladı. Enne Hanna aslan günü geldi diýip aladyr gipledi. Yerden ýörenimidi, el tayak tutanymyzy uruşa sürerler. Bir ýandan salgys salyp, öýüňem çillege döndürerler. Ýetirler bolsa ızlaşyp galar. Allak pişik oturup bilmedi. O nähil Hanna aslan günü gelir. Olu şeriatdan çıkıp bilmediler ahir diýip yerli ýersizligine özde düşünmän bara şeriat sokdy. Oňa sözüne Öwürmurat Batyryň gahary geldi. Bir Göktepeden bosmakak. Hannaslar gallanyň batmanyny bir gyrana çykaran bolsalar. Bosanmazdan soň gallanyň batmanyny 5 gyrana ýetirdiler. Nip ýanganyny gürläp başlady. Bir gysym gowurgany içmegiň tüý ýüzüne sebep maşgara naharlaýadyk. Bir de wagt 5 gyrany tapmak üçin atlyaraly ýurt ýokýadyk. Başyňa gowga düşen güni Hannaslaryň şeriaty şodur. Kimseň şu şeriatyna garaşaýa alýar. Teň şeriatyň bilen nip bol sözüniň ahyryna hıňyryp goýdy. Oňdaşyna oturanlar dogry diýen Öwürmurat Batyr. Hannaslaryň günü geldi diýip oň sözlerini tatýykladylar. Allah pişiň güzi çapa diýalygydardy. Ballaşap Öwürmurat Batyryň aýdamlaryny az görýän ýaly Hannaslaryň garny ýagzarmasa, şeriatçylaryň tüýdi gura ahir şeýledem täşlim boldy diýip suwşurdy. Diýip täşli sortu, zanhyrak häýe berdi de, birazajyk böwründen näme oturunan soň gürrüňiň ýerine getirdi. Siz onu ýaňyz? Wallahy. Asal ahunlaryň wallahy aglam diýip Allahyň adyndan pitwa berip oturanda atlarynyň bary da şoňa tymsal bir zatdyr. Ona maýtsaň, ýolunurdyň bolýasyň. Allah pişik çiýip barmaşa. Sizi bir taýda her gürrüňler edip, ak paçşada at takyp şek getirdiňiz diýip, siziň şu işiňizi degişdi ýerine aýdar diýmekçi bolýan ýaly gürrüň etdi. Oň bu gürrüňe demirçiniň gaty gahary geldi. Bir näme gürrüň etdik diýip ol dymgyzyl bolan gözlerini gazap bilen Allah pişik edikdi. Çünki şu wagtlar uruşulmaşmış habar bilen bir gatarda kimde-kim paçşa hakyna ýaman söz aýtsa, ýa-da uruş hakyna bir ýaman söz aýtsa, onu gelip gören zansyzlar gerekli ýerine habar berýärmişlerdi. Şol adam ýitirmede ýamışlar diýen maşmışlarym o waň içine dolupdy. Allah pişik hakyna da ona paçşa ýamanlap her gürrüň oturýaňyz bu näme diýdi. Hasan biz paçşa ýamanladyk. Näme agyň ýerine otlap ýalyn söylýärdiň. Bir Hannaslardan başgasyny ýamanlamdyk. Öýde Hannas bolsa, ak paçşa bolsa ýamanlajak diýip demir soňra oturuny öýlendi. Adamlar, biz hey paçşa hakyna ýagşydan ýamandan biraz söz aýtdykmy? Ýok. Diýip oturuny ýerlerine getirdiler. Bu akmak bolsa, başymyzdan töhmet atmakçy bolýar. Görüň bu akmaň aýdýan gürrüňni diýip demirçi Allah pişik alarly. Allah pişik taýtany zırap ýerine turdy. Akmak sensiň. Sen öýüň ýykyşymy, gözüň näme görýär diýdi. Çak sowrul. Garan görünmesin kezzap diýip demirçi elindäki çekijoň başyndan iňnereli görünýär. Bar asman paýyňy çek. Sen paçşaň bilen diýip Öwürmurat Batyrym bir gapdyran paýyş söýgdi. Rezen geň därligini aňan Allah pişik ustanyny atylyp çykdy. Ustanyda oturan ýetginjekler oň agzyny ökünüp ýerinden sykır gatyşdylar. Hatta ýerinden it kuşgurunan boldy. Şeýle de bolsa, bu waka demirçiň ýynjalygyny gaçyrdy. Bir paçşa hakyna näme diýdik? Hiç da aýtmadyk ahir diýip ogzula galdy. Bu haramda da başymyzy ýok tüküzwanlar sokmasy ýagşy. Täşi sortu, ballaşap tagy onu köşeşdirdiler. Bitiren o şu bolmaz, arkaýyn bolupdy. Sana bir zat bolsa, ben hemmäden sen bilen bile bolarys. Asal senden bir zat soralaysa, şu turunamadan adamy görkezde bir kötökläýdi işdiler. Demir şundan soň bir näme arkaýynlaşdy. Öwürmurat Batyr bolsa, "Inni öýüňde oturan ýeriňde mesaj gürrüň edip bolmasy? Bir nähil zamana boldy. Inni öýümizde de arkaýyn gürläp bilemdik. Sen paçşaň bilen." diýip öz başyna söýgünjirap ümürdedi. Beýle oturunlarym her gaýda bir zat diýip Allah pişige hal molla ak paçşa seni söýgün ýadylar. Diňe niýaz berdiker, bu göpgünün habarty agdan öwelde oturýardy. Urşakdamışmış gürrüňler ýaýrap başlandan soň Gurbanmurat Arsynyň öýüne her gün bir hiri deska gurulyp başlandy. Her gün onuň öýüne egini şeýinli beýikler gelip başlady. Olar Arsynyň öýüne görnürnüňi Seyit Murat beg hal molla ýalarym tilki ýal temizlenişip şolaň töwrüni aýrylmaýadylar. Beýikleriň gelmegi ýokman bir almatyň alamatydy.
Olan gelen günüň ertesi ilatdan ya bede ya saman ya öy ya erkek alyp başlaýadylar. Gün akşam diýen ýaly zar-zarym üstüne çekilip ilatyň gulagy kamata geldi. Garraýarlar şäher ýykylmadyndan öňüm günne şuň ýaly zar bolup ahyry şäher ýykyldy. Muňa myzynyň bir çöpü bardyr diýip biýagdaý öýler söýýärdiler. Ýöwürmat Batyr gowadaky alha allygy daşyndan tynlap her zat boldy. Ahırdaman upsudu. Men hulümden arandatlar olmaz. Men hulüm teyim takır. Özümün bir tanas unyp dyrnyp öz ýanyny oýranýady. Alhalyk bolsa barha artýady. Her gün biriniň gapsyndan erkegini ýa başga bir zadyny alyp gidýärdiler. Niýaz berdiker, bu zatlary işigindäki ýekezi erkegi alnyp gidilenden soň göz ýetirip galdy. Ol ýa ol erkeginiň gapsyndan alyp giden badyna demirçiň ustanasyny algap geldi. Uruş başlanypdyr adamlar. Kıyamet kopdy. Ýekezi erkegimi ýa-ol gapymdan uruş alyp gitdi. Ennenen bolar. Dağa gaçartmy, guma gaçartmy. Han gaçmaga göçülow diýip ul gopkun turdy. Niýaz berdi keriň bolşuny tynda oturan Ýöwürmat Batyr. Özüne alara adyň ýokdy akynlaky ananyna emernip atyny ýadyndan çykartdy. Guman ýalgyt. Yan garanky atlaşyp uğranny, köwtarlayan ýepek şemal agşam azanyny owaň içine ýaratdy. Şol üstüne oturan heni sakal murtu taýmadyk ýaşygyt, diň atyny zylawlap gelýän goja goýa bir gassagır hawar bilen çapy uratmak şeýle görünýärdi. Atyň üstüne oturan heni sakal murtu taýmadyk ýaşygyt, gorkunç burşum hawar alyp gitmekçi aldamyp, aty bilen özüniň maňlaýyndaky garanky ýadgydy hakda oýranýardy. At dünýäden perwaýsy kellerini dik asmana tutup uçun oklaýady. Häzir zylaw göýberilse, onuň laçyn ýaly ganat kakçagy gumansyzdy. 70 ýaşlar töweregine gozy at bilen bile ýedenekleşip, onu howlyň gapdanyň ul ýola çenni zylawlap bardy. Olar şu ýerde aýak çekdiler. Goja ul howsara bilen men sargytlam unutmagyn. Ondan soň gidişini öňünden çykan ýolagçylary da aňlatmagyn. Atyň bilen gün. Gaçtan gutulurdyň, kogdan ýeterdiň. Ýere gelende gaçaýmagan bir batyrlykdyr. Munun beýlek maňlaýynda näme bolsa görmeli boldum. Bar Allah ýaryň diýip, ýaşygynyň gulagyna ýene bir gedek sarkyrdy da, zylaw goýberip onu ýola saldy. Birdenem onuň mäşädim arana çan ýigdiň ýerinden "Ferman" diýip gyýgyrdy. Gitse uğrunda su istlen yerinde taparsyň. Emma adyňy ahmal etmegin diýip tapşyrdy. Ýigit atynyň başyny salajak dedi. Ýerine garady. Gojanyň sargydyny diňläp atyny sürüp öz ýoluna gitdi. Goja o garankyga garşýan şaýyryny teredip durdy da, haýyljak görüp, howuldan tarap gaýtdy. Bu wagtlar köýeni howlynyň şinnak tekeniň üstüne goýry saýasyny salýan gara ýaprak tuğdyň depeninden ýokary galyp uğran ay tylladan ýasalan jam ýarly urduýady. Gurok gelen ýylyň her güni garasat bile geçýärdi. Darnaklary gan üýen guşlaryň jakkallaty bilen ýüzi, küljerin ýapraklary solgun baglardaky zadlanlaryň tezine goşulyp, tukatlyk batan owaň içinde ýaňlanýardy. Akşamlaryna damak kem petiş bolýardy. Geceler şiýbin repeşeleriň iňlet ýatany okdy. At gaşyrylmazdan bir näçe günüň şeýle damak gecelerin birini, şu köýene howurlan goýa tümüň içinden çykýan ýaly bolup tukat aýdym tezi çaleşdirýärdi. Ýöwürmat Batyr 70 ýaşlar töweregine ýeri süňk başly bir adamdy. Onuň köp agyryn gür sakkaly bilen daşy gawsaran tegerek güdünnäki gatynlar nähilem boldy. Gadim ýemden bäri baslyp ýatan sırlardan habar berýärdi. Ýöwürmat Batyr bir kiçik aşkyň ýerine düşüp öz ýanynyň öz göwünde awlap ýüregindäki gustlaryň üstüni basmagy adat etipdir. Ol bagşam öz ýanynyň süýüz duýgulary imrenip, göwüne bir näme rahatlyk tapdy. Göýek şaýyň başyna ýan başlap saraja hiňlenmäge başlapdy. Köýne derweden girip gelen ýaşygyt Ýöwürmat Batyryň gamgyn hiňlisine päsgil bermejek bolýanlyk sessiz ýünsiz onuň gapdaryna geçip oturdy. Ol Ýöwürmat Batyryň aýdymyna gulak atyp oturan ýaly görüntüdi. Ona näme hiledir bir galawopluň, howsalaly tukatlygyň bardygy bildirýärdi.
Özmät Batyr hiňlenmesini birden kesdi. Perman geldiňmi diýip ýetkinje habar gatdy. Oň ýüzüne ýiti seretdi. Oň kalbyndaky bir rahatlyk duýan nek sora berdi. Näme beýle tukat görünýär? Perman hemişe de babasynyň ýanyna wagtyny dymyp geçirýärdi. Ol tonjoň ýüz halk gitdi. Ýöne şonu diýýärdim Batyr, ona nähirdir ýetişikligiň bardygyny syzypdy. Perman bir taramda motorundan soň bilmedim de baba, diýip gümürtük jogap berdi. O nähili bilmedim. Özüniň tukatlygyny bilmeýän ony çyksadım. Ýöne Batyr, Permanyň tukatlygynyň sebäbini öz ýanyna çenetdi. Deňduşlarynyň birini öýkereşendirdi, şoň şuň keýpi ýokdur diýip oýlandy. Emma Perman babasynyň öňünde onuň şak kaçenini öz agzyndan eşitmedik, asal eşitdirni öýdüp gumanam etmedik jogabyny goýdy. Dogrudanam baba, bilmedim. Bu gurokçuluk ýyryň ýylyna gatlaşyp gidip otyr. Oň azary hemmekşä deňdiýsen, iň ýaman adamlaň ala tutulmagy. O nähili ala tutulmagy? Görüp durşuň ýa baba. Ene daýymyň ýekiji erkegini elinden aldylar. Niýazberdi agam ýekiji erkegini elinden aldylar. Oň nähili diýrenin özüň gördüňä. Gara obamyza garyp gasaryň erkegi bolsa, bir ýerini oýmany ýygnadylar. Malyň elinden dogurlap alynsa, şonun başga taňa näme gerek? Ýöňat Batyr, muň gurrunyň ýygyny eşitmäge bolupdy. Çelim otlo diýip ojokda çay gaýnadyp oturan aýalyna gyýgyrdy da Permany öýdürdü. Ýagşy. Seninni näme etsem diýýärsiň? Adamlaň öz malyna, öz zadyna erki etmese näme dersiň? Şeriat diýersiň. Şoňa meňdeş bir zat diýersiň de, şoňa baglanyp gözüňi garaldyr oturursyň da, başga çeklädiň näme? Ýöne gyranyjyma diýen baba, elinden gelýän zat ýok. Permanyň bu gurruny Öwümrat Batyr geň aldy. Sebäbi ol henide çyn Permanyň beýle söz eşitmänni. Şeýle de bolsa ol Perman daýatynyň erkeginiň alynmagyna gynanýandyr diýip oýlandy. Munyň dogruly. Sen şuň üçin keýpiň ýokmy diýip ýözüne dozduran şilim aldy. Keterip ýatan ýerinden lokurdadyp bir sordy. Ýeke olam däl, diýip Perman jogap berdi. Men ony ýeke şuň görmeli ahyry. Uruş başlanyl bäri. Men ahyn alanyň ýygynyň kesilmeýändigini her gün görýän. Bu zatlar üçin tukatlanjak bolsaň, bütün ömrüňi tukatlanyp geçiräýmeli. Başga näme edem? Erteýä bir gün atlarym aljakmyşlar baba. Ana men keýpim ýoklugy. Atlaň alynjagy gulugyny ýylyn badyny Öwümrat Batyr. Hatyr gutur ýerinden turup dik oturdy. Atamy aljaklar diýip Permanyň ýüzüne siňerli. Ay ýoga. Beýle bir zat bolup bilmez. Öwümrat Batyr her gün arşanyň öýüne gelýän beýikler bilýärdi. Bir baýar gelen günnüň ertesi ýokman erkek, öý bedi, ýa başga bir şoňa meňdeşdadyň alynýanyny bilýärdi. Munun başga da her hili gorkunç myşmyşlaryň içinde gaýnaýardy. Şeýle de bolsa bolýar ýanyň, men howlymdan almaga zat tapmadylar diýip, başyny deňe oturan atyny alarlar diýen göhümi kellesinde getirmän arkaýyndyraýardy. Perman, "Hawa baba, açyk şeýle. Aljaklar" diýip aýdyň jogap berenden soň o şilimni ýene bir ýere sordy. Munyň akly gelmejek bir zat diýdi. Şilimniň tüsüni burup üfledi de dowam etdi. Paçaly döwletiň türkmeniň 5 tane atyna zar bolmagy. Bu bir pisindiň oturjak gurrun däl akbetin. Munyň gurunmyşmyş şow-şowdur. Ay baba. Beýwar alazyň ýok gurda bilmedim. Ýogsa meniň myşmyş diýere ornyga almanlar diýip Perman göwün çökkün gürledi. Sebäbi şuň bir myşgulagyň ýelse, ol ýokman ertesi şuna çykýar. On gurruny ýok baba, atlar ýygyna balýarlar. Öwümrat Batyr zan jedel oňa garşy çyksak boldy. Ýylyň zadyny zorlap almak bolmaz ahyry, hany ondan sap. Ay munyň bolmaýar. Babasynyň öz ýüregine teselli berjek bolup adara galyşyny Permanyň näme sagyrdy. Sen onu tap diýäň baba diýip gamyny gülümsiredi. Onu tap diýän. Bilmedim baba. Sen hem onu tap gözleýän ýeriňi diýip Perman başyny ýakady. Näme bilmedin? Baba. Özgü ýerde kıyamet gopardynlar. Kişiň öýüň ýylny götürdünler. Sen tä öz ýakaňdan ýeşitlep tutýan salar myşmyş diýjek de gözüňi ýatsa onu. Ertir seňim ýakaňdan tutjoklar. Baba, ýadyndan çykarma.
Ene men sen görüp duran zadyň ýadyňdan çykaryşyňa bilmedim diýen baba. Bu urunlar Ýolmurat Batyra üýtgeçik täsir etdi. Ol ýaňy şu ýylyň güýdünde permany öýlendirmegiň, toý tutmagyň pikirini edip göwün ýugurdy oturdy. Häzir bu daş degen ýaly kelledi. O pikirlerden nam nişanam galmady. Bar uçup gitdi. O permanyň soňky sözlerini dinläp oturka, öýden bilmän sakkalyny 5 barma güle üzünlükli daraklaýady. Soňra ara bir meýdan ümsümlük düşdi. Ýolmurat Batyr häzir bütün dünýäni unutup, kalbyna öz-özüle gürleşýärdi. Öz-özüne sowal berýärdi. Oňa jogap agtarýardy. Sen Ýolmurat Batyr, ulyň ömrüňde şoň ýaly horlugy, zorlugy görüpmüdiň? Ýok. Näme ýalan söýdüň? Eger ýaly boýnuň alla. Bir wagt Nurberdi han sen goluňyzdan zırlap 40 perrazyň eline tapşyrdy. Kellen kedelip naýdan başyna tanjyjak bolup durka, kimdi sen janyňa ýetişen? Dogry. Hawa Kan Batyr bilen Gulyeter Serdar da janyma ýetişipdi. Ýagşy. Ine nähilli ýadyň? Ine näme? Boş, erkin, kakabaş adam. Hemişeki baska baslykdan uturluk mu kakdiýan? Onu näme her ýyl öý salgyda alyp öýüňi çillege döndürdiler. Iň ýamanyny haýyňa waýyňa bakman bar malyň bolan bir ýeke zatyňam erte ýürün aljak bolup durlar. Bu dünýäň iş şeýle. Muňa sözüne öz öýüňde arkaýyn görläm bilmeýärsiň. Bu näme boldy? Birden amul. Men öýtýärsi. Tosdaw hökmüne men bargul başga hiç zat dällip hiçki pikirini daşyna çykaryn duýman galdy. Kellenäk pikirin öňüne ýygyny salyp belli bir netije çykaryp bilmän bulaşyp galdy. Bir salyndy motorundan soň yer gaty boldy. Öküz-öküzden görä diýenlerini edip permana käýinjirap başlady. Sen hemişe düňdürlüp oturýarsyň. Nirde bir şoň ýaly şum habar bolsa tap getirýäňde onam birden aýdyp goýberýäň. Öňem ýok soňam. Masalan, şunun ýaly şum habar tap bererli. Baba ýyly horlayan mennel, o ne diýen ak paşa, on bayarlary, arçynlar, hanlar. Sen bolsaň maňa käýin ýatyň. Bir karada menden ne güne bar ahir diýip, permanyň ýüreginden sızdyryp aýdyn sözleri Ýolmurat Batyra agyr täsir etdi. Oleň öň pikiriniň üstüne permanyň göwüne degenlerini oýlandy. Şondan soň ümitim oturdy. Ara şunu ümitimlik esluwaty çekdi. Ýolmurat Batyr öňüne getirilen şaýnaklaryň birini permanyň öňüne süýşürip, birinem öýüňi agdaryp içmäge başlady. O birden uludan demin aldy. Sen onu sen muny hak gözünden eşitipsiň-de. Asal sen muny nirden eşitdiň? Diýip mulaýymlyk bilen sorady. Öz ýanynyň permanyň göwüne degenlerini diýip ananyny süýün. Oň ynzan göwüni almak üçin gülümsiredi. Hawa, hak gözünden ýene permany azajyk ýaýdan şuýulan ýaly boldy. Ol şäýniň gapagyny şakyrdatdy da has ynamly dowam etdi. Hawa. Edil hak gözünden eşitdim. Seyitmurat beg bilen hal mollu. Arçynyň öýüne oturka. Şolaň agyzyndan çykan urun. Urwanmat arçynyň mördesi ýokordan ýerin buýrugy okap beripdir. Onda bu urunlar Seyitmurat beg hal mollu. Urwanmat arçynyň şüdüniň arasynda bolan gurrunda diýip Ýolmurat Batyr tasdiklamakçy boldy. Ýeke üçtemdäl. Arçynyň eminleriniň hemmesi bar eken. Ondan diýip perman sagynyp galdy. Gurrunyň ýygyny aýtsak zadyny diline aýlamady. Oň ýüregini çiğiren ýetaf adam şody. Ýödüniň jikmejik eşden bu habaryny babasyna aýtmak kynlaşdy. Ondan bir da sebäpli sözüne dyny gören aňan Ýolmurat Batyr aýdyny eşitmäge bolupdy. Ýeri on soňam. Soňuna hem bolupdyr diýip permany ysady. Perman eşden zadyny boluş ýaly gurrun görmäge başlady. Soň Seyitmurat beg atlaryň tohumyny tüketmelik gerek diýipdir. Biziň atymyzy, şäherdiň atyny, ýene de şuru ýar atlatlary baýarlar ýygyna barandan soň pul güýji bilen olardan dile bolmak maslahat etdirler. Biziň atymyzyň hyrdar köperipdir. Bir ýerden Seyitmurat beg, ýene bir ýerden hal mollu, ol ata menden başga adam eýe bolup bilmez diýenmiş. Ine baba, şeýle gurunlar bolupdyr diýip perman soňky jümleden aýdyrtyn nıtap etdi. Meňe aňym satýan näler. Biziň gapymyzda durun atymyzy olar nähil eýe çykyp bilerler diýip Ýolmurat Batyr oýa batdy. Atym gidäýse atylýan toplum arasynda titrep ýüregi ýarlar.
birden ok deger diýip pikir etdi. Atyny töweş meýdanyna gany bulaşyp ýatan halla gözüňe getirdi. Ýöne Pirmanyň sözleri ony bu pikirinden togrup aldy. Olaryň eýe çykmasy gataň zat baba. Ýöne oňa kim eýe çykjak? Häzir şo belli däl. Baýarlar atlar ýygnap öz ýanlaryna geçirenden soň tohumat bahana söyle ony Seyit Murat Bey satyn aljakmy ýa hal mollu? Asyl olaty göz gıldıryan köpöw. Murat Batyryň gany depeden urdy. Pulun arkasından satın alacaklar diýsene. Ýer soň o pulu kime berjekmişler? Elbetde baýarlara bererler. Gany ýetine näme? Ýetine işdat. Onuň azaby garnyna. Ýetinden baýarlar mutalyp pulu satarlar. Olaň edähedi şol ahary baba. Ine saňa gerek bolsa sütüm. İkarada ýeti boş galy bermeli diýsene. Murat Batyr gylyp başlady. Atym elimden çykyp oň üstüne hal molla Seyit Murat Bey ýarlar minmekşi bolan sagydyna atymyň kellesini gylyç bile çaparyn. Oň üstüne mininiň kellesi şo sagatda aýyrlar. O hamala hal molla Seyit Murat Batyr garşysyna durýar gaýbat atdy. Muny eder etmedi diýip şu görenmäň. Ýok men atyňam, tidiňem başyňdalaryn pisler. Meninni bir sanaç uňypdyr. Näme bolan näme? Soňra öz ýanyny ýoş şöýmüledi. Sen hal molla maňa öňüm edibiriniň edensiň. Diýişiňde etdi alanlar sen. Şundan soň oldumdy. Pirmanyda habar gatman oturdy. Ýöne şondan soň ol atynyň ýanyna gatnamasyny köpürtdi. Pirman ýerine girip ýatandan soňam babasynyň atyň ýanyny 3-4 gezek aýlanyp gaýdanyny gördü. Babasy öz başyna nämedir bir zatlar diýip üňürdäp ýördi. Pirman daň oly batyrgyny boýundy. Şo wagtdan babasynyň bir zatlar üňürdäp atynyň ýanyna gelýänini gördü. Ol meni hem üçin bir şum habar getirip garrabam anjytdym. Bu gece on gözlerini çiş kakırlı diýip öýdüni ýegenni. Pikirinip ýatşyna ýene mazganyny. Pirman ertede ýerlen başyny galdyranyny çaý demlerine garaşyp, ojoň başyna çilimini çekip galawyp bir ýagdaýda oturan babasyna göz düşdü. Babasy çilim tütüdüni bulgusadyp, hal molla ýaly. Seyit Murat Bey ýaly adamlaryň ömür boýy ýeri sürkäp, zogranyp gelýänini görüp gelýärsiň. Ýen olarda näme tama edýärsiň ey nadan diýip öýdüne käýnýärdi. Olar öýdür üçin diýeska gurýar. Saňa bolsa emgek göz bilen gaşyň arasynda garaşyp ýatyr. Hani sen ony behim etmän näme gördüň? Garabatyr Bahir aýdardy. Serdar bolmak diýilen ladyň özi. Düşmanyň saňa erjeşmek niýetini henüz göwnüne getirmäkä aňmakdyr diýerdi. Bardy geldi sen ýoluň gürtok koýuň üstüne nüşäýdi. Öňünde bir ýol bar ýa-da başga bir gorkunç haýwan oturýardy. Sen onuň odul görmerdiň. Ol kuräýdi. Peýläp şemin tapsyna arar. Sen habarsyzlygyň üçin köp begener diýerdi. Adamlar şoň ýaly onundan gorkullar. Şu gün kimdir bir bilen ýürekdeş dost bolsaň, şu günkü dostlugyň ýene ýerlerden puza çykyp, saňa o dostlugyň zeper ýetirjek bolsa, şonam 7 ýyl öňünden aňlady. Wagty gelende onuň oýrulup geçme oňar diýerdi. Ene şertler oňarmasaň, sen serdarlyk bilen işiň ýok. Serdarlygyňam sen bilen işi ýok diýip, Pahir bu urunu her oturuşamızda gaýtalardy. Biz bolsak gözüni aýagymyzyň astyndan aýyrman ýören düşmanyndan tanamyzok. Biz näme hal mollaň gurup boýun demir gapanyny onu tanamanyşdykmy? Tanap aňyrýanyny geçýärdik. Molla halkynyň 5 grana dinni imanyny satýanyny bilemzokmydyk? Bilýärdik. Onun gowdada da garaşamzokdyk. Waharman. Şo edek biziň kellämiz güçde gızdy. Täärimiň başynda duran yaragy eleterden zokda boldy ýogsam, başymda aýrynan sallat ýüz bolman müňüm bolsa paýgyny ederdim. Çykyp dagy ýarmaşardym. Aýywarram. Men tutulmada gynanamok. Sebire sürgün edilinmedi. Ýöne dykma serdaryň eline düşenim üçin ömür ahmar çekip giderin. Yer bugün kuýunyň onuň gowumy diýsene diýip Murat Batyr barha godarly. Enne dykma serdarsada ýok adamlar ýylyň ganyny sorýar. On ýarçada bolmadyk. Seyit Murat Bey bilen hal molla ýalylar. Bir ýedir uruşyň ýydyny galan ýetir ýalyda düşüpleýär. Eden ne diýär? Ol sesini kesdi de yatakta duran atyna
gözünü dikip ýene gambyny oýa batdy. Oň yer bilen göğüň arasynda gözüni dikip oturan maly şu atydy. Malym başym diýip, ol batyny öz başyna deňep berdi. Onu başga adamyň man, özümün öz seýisleýärdi. Käwatlar permany mündirip şöwre çykarmakçy bolanydy. Nire barmaly, nirden gaýtmaly? At nirde tagynar, nirde terekler baryny tanaşdyryp sakırdap, gaýta özü şöwre gideninden beter ýadardy. Perman bu gapydan geleli bäri babasynyň bir häsiýetlerini puta öwrenipdi. Perman babasynyň gurrun edip berýän köne hikaýalaryny gadakly bolan üçin ýarym ýalta diňlerdi. Emma o gurrunlar muňa beýle bir täsir etmezdi. Kalbyny gozgap durmazdy. Ýöne bu gezek öz sebäpli babasynyň şeýle howsalaly ýagdaýa düşmegi, onuň ýüreginden çykaryp aýdan sözleri Permany üýtüjük täsir etdi. On kellesinde pikir üstüne pikir döretdi. Ol ýatan ýerine dik oturdy-da gamly gözlerini bir nokada dikdi. Öwelmurat Batyr çaýyny içip ýerinden turdy. Almany göge at, ýere düşýänçe. Ya pelek diýip, öz başyna gepläp, hem işeki oturuşýan gurrun sürük ýerlerine baka, çykyp gitdi. Öwelmurat Batyr bugün ertirden bäri ondan çykyp oňa girip, owaň hemme gurrun sürügini ele getdi. Hiç haýdynda da ornaşyp arkadan oturup bilmedi. Aýagynyň aşagyna gor dökülen ýerde udurlady. Ahir ol ýakyn ýerde bolan otly durulgysynyň badaryna gitdi. Badaryň agyr mehellesiniň tamam ýüzleri saňzaryp, köpsüniň ýüzüni demre ugatypdyr. Tebsiren doluklar kepepdir. Öwelmurat Batyr badaryň boyuny tyýryp barýaka, özüniň uly magazynyna gözüne äýnek takanyp gazet okap oturan Seýitmurat begi gördü. Onuň ogly Beglim oldy. Özüniň söwdasy bilen gara başyna gaýdy. Munyň aňryk geçip uran ýerine öz magazynyny, özü ýarlar daşyny öýşürip, lah gülüp oturan hal molla göz düşdü. Öwelmurat Batyr olar gören madyna Permanyň giýje kaýdan gurrunlary ýadyna düşdü. Atynyň alynjakmyş derdi has güýçlenip gahar geldi. Ýöneçine salyp aňryk geçip gitdi. Dürli desgalar bilen bedelen çaýhanlary birin aýranyp çykdy. Zamanatynda täze çykan zat diýilip ışk edilip diňlenýän maşin bagşynyň owady çaýhanany göçürür getirýärdi. Ýöne onuň sesi Öwelmurat Batyryň gulagyna da ýilmeýärdi. Ol ahyry bir çaýhanada özüne oturuşmagy gurrundy tapyp bir çaýnak çaý içdi. Adamlaryň her haýdynyň öz deýrenişli gurrunlary bilen mütela boluşdary ýaly. Niýazi Kerem bir çaýhanaň bir burçyna gopun edýärdi. Ol uruşyň turuny gapsyndaky ýekiji erkek alnandan soň bilip galypdyr. Daşyndaklaryň Niýazi dagy uruşyň başlanyna bir ýyla ýakyn boldy diýip gyýgyrýanlyklaryny eşitmäni ýolurny. Uruş turupdyr, kıyamet gopupdyr. Indi dağa gasartmy, gumaga gasartmy diýip gowur edýärdi. Iki sözüniň arasynda da ýekiji erkegime mallylar diýip deýrenýärdi. Çaýhanaň içi şuňa meňdeş deýrenişli gowur bilen gulap durdy. Umytly hoş habardan başga ne hil deýrenişdiň üstüne gatlaşyp, Öwelmurat Batyryň gulagy kamaty geldi. Onuň gurrunda şolan adamlaryň hemmetem alynjakmyş sesi ýaýran bolsa, ol hökmançyny bolar diýip tasdikladylar. Öwelmurat Batyr hiç şeýle umytly habar gulagyna degmän, öýlen howulsyna gaýdyp geldi. Ol bazarda gelip ýörkä hem çaýhanada adamlarla gurrunda şolanady. Öýlen ýygyna gaýdyp gelýärkädi. Atyny öz eline alyp galmak üçin gaty köp pikir etdi. Ýüregine köp zatlar öwürip çöwürip özüni köp uğurlara urup gördü. Ol häzir gapsyndaky sekiriň üstüne böwrün diňläp oturýardy. Şu hakda pikir edýärdi. Onuň kellesine gelmeýän pikir ýokdy. Her ýollara ýüzüp çykýardy. Gurbanbat arşyna ýüz tutsam, ona elimden baryny bersem, beni çykdy bolar. Ýok, olum burjuklatdy. Ol tet sakkalym başgalarň elindäki maýmundyr. Ol öz başyna bir iş edip bilýän adam däl. Oňa bersem hökman beýlek ket hudalarym doýurmaly bolaryn. Ýogsa biralar beýlekerim etjeginidir. Şeýdip atyňam gider dadyňam. Olaň hemmesini doýurmak üçin bolsa menne zat ýok. Ol pikirini şu ýere ýetirip sagyny. Şo wagtam howlyň ýeňsindäki bagyň içinden Permanyň men bir oktum dağdan daşa atyldım. Pelek gülen humar oynap utullum diýip aýdym tedeşdirdi. Öwelmurat Batyr birden Perman diýip gyýgyrdy. Perman haw diýip sogap berse-de
Öwelmurat Batyr tetini çıkarman ýene öz pikirine möhtera boldy. Tekiň üstüne ornaşyk oturdy. Perman salt gelip babasynyň ýanyna onuň buýrugyna garaşyp saňaryp durdy. Öwelmurat Batyr, men kelledäki dağınık pikiri bir ýere suwutlamlamak üçin seni kömegi çağırdım diýip agtynyň ýüzüne garady. Soňra bilinäk temmäk kaltadan elini alyp çiliminiň başyny ýere kakışdyrdy da temmäk salmagy durdy. Öwelmurat Batyr näme düşündir? Sözleriniň arasyny kesip pikiri diýdi. Gat haýır gepleýärdi. Perman urdy. Haçan babam näme aýdar diýip oň agdyna ankaryp durdy. Öwelmurat Batyr çiliminiň başyna ozakdan odalyp goýdy. Gaýdyp ýene ýerine ornaşyp oturdy. Çilimini sordy. Eger bir amatly alaş tapmasak at elden geçecek. Bir ýol tapmak gerek diýdi. Hawa näme de bolsa bir alaş tapmak gerek diýip Perman geçip babasynyň ýanyna oturdy. O babasy bir uğur tapanyny öýtdi. Onuň näme diýjegini eşitmäge ýa-da emma Öwelmurat Batyr gyssanmady. Şol arada magazynyna göçgünne sögüdä bilen başaga bolup duran Begli mollanyň keşbi gödegine geldi. Birdenem Permanyň garaşmadyk sowalyny berdi. Sen Teitmirat Begin oğlu Begli molla bilen nähil tanışyp, nähil dost boldun? Asyl seniň nämesin gowgurdyň? Perman bu garaşylmadyk sowala aňtan kuldy. Babam, bu orunsyz sowal näme üçin berýär diýip boýlandy. Menmi diýip sagyndy. Dağı kim bolsun? Meňe Teitmirat Begin oğlu bilen köpürde galtaşan ýerim ýok, ondan sen bolarsyň da. Babasynyň bu sözlerinden soň Perman çynnakay goýa batdy. Nähil jogap berjekdi hakda pikirlerini. Bir wagtdaky wakalary babasynyň bilýäninden. Onu jik-mijik eşdenliginden Permanyň habary ýokdy. Men onuň bilen dost bolup bile degedemok. Sıram alşyp ýöremok diýip Perman her sözüni oýlanyp gürlemäge başlady. Begli molla hakda gowy bir zat aýdyp bilmese o hakda erbet gürrüň etmege möýdüň usyp bilmedi. Ýöne men onuň bir ýerini halaýan diýip ýene sözüne dyýyny berdi. Nämesin halaýan diýip Öwelmurat Batyr oň geplerini garaşdy. Ol gepçilik edenok. Bir ýerde bolan gürrüňi baryp gürrüň edilen adam aýdyp oň ýüregini çiğişirmeýär. Men onu şäht edişini gowurýan. Perman bu gürrüňleri öz ýüregine hiç şeýle garalyp bolmadan aýdyp durdy. Ýogsa ol Begli mollanyň häsiýetini düýbünden bilmeýärdi. Begli molla Permanyň aýdyşy ýaly bolman, gaýta bütünlüği onuň tersine. Şoň üçin Öwelmurat Batyr Permanyň häzir Begli molla hakda aýdyp duran zadynyň onuň hut özüne degişli häsiýetini bildi. Sebäbi ol Permanyň häsiýetini öz şöwrenipdi. Ondan ol Permanyň ýüzüne çiňerledi. Sen oň gürrüňini hiç ýere çykaran okmy? Ýa-da o sen gürrüňi diýip sorady. Öz ýanyna bolsa, sen Begli mollaň kimdigini bilen okdy. Onu atasynyňkydan hem o nesse beter bet häsiýetler bolmaly diýip oýlandy. Ol diýip Perman dymdy. Pähey oňordyň o diýip Öwelmurat Batyr agtynyň sözüne güldü. Senden näme gizlin gürrüň bolup biljek diýip ýene oň ýüzüne çiňerli. Perman öz ýanyna 2 ýyl mundan öň bolup geçen gürrüňlerden babamyň habary ýokdur. Eger habary bar bolsa eýem menden sorar diýip pikir etdi. Adu köp bolýa bolmandyrmaýa diýip öň sözüniň üstüne durdy. Näme üçin Öwelmurat Batyryň gahary gelip gyzyp başlady. Men näme dünýä düşünmeýändir diýämiň. Menem boljagyny bilýän, bolar ol. Emma ýaşazyk şagalaryň öz ýarlar bilen seni men edişip tutduşondan soň, olaň öýlerine jan pena gözläp, demir galaty bolan atenesiniň ýanyna gaçyp atmagy arzu edişi ýaly. 14 ýaşy dolduran bir ýaş ýigitiniň hem özüne laýykly bir arzu bolýar. Ýöne çağılık gürrüňleriň kime gerek we? Gaýta meýlitse şonu gürrüň ederler diýen. Sen näýsem çağan arzu bolan atene däl. Şol wagt degerli hoslarym bolmany. Perman babasynyň öz başynyň geçiren agyr günlerinden her wakalaryndan habarlydygyny aňlyk hem ýüzüňderdi. Hawa baba, gatylykda ýönüp, gatylykda össüm diýdi. Ýagşy. Takır ýerden nähili gürrüň öndürip bolýar diýýäň diýip Öwelmurat Batyr sözüne dyýyny berdi. Permanyň jogap bolman soň ýene ýöz dowam etdi. Emma ýyl takır ýerdenem gep döretdi. Yumruk ýarlygyndan sen ogur etdiler. Başga ýerli muzabatlar ýapdylar. Dillen dile düşüp ýylyň içine doldum. Ahyryna ýaş başyndan kowulup göçe taşlandyň. Barara gapyňam galmady.
Sen şeýle güne düşmegiň diýip sebäbi Beglim oğullan atasy Seyit Murat Beg hem soňa meňzeşler dälmedi. Olara näme bolýar? Ana bir wagtlar Beglim oğullany hem medreseden kowan boldular. Kowanlaryny oňa näme edip bildiler. Soňra ata Seyit Murat Begin dukanyna söwde etmäge başlady. Oňa näme? Oň döwletli atasy bar. Emma köçede howaslarsa galyn senden. Özüm nähil bolsamam, bu zatlar aklym ýetýärdi baba. Özüm bilip başlanymdan beýlek her günüm her sagadym maňa sapak çıkaryp berýärdi. Onda näme Beglim oğlu diýäsiň diýip Özüm Murat Batyr gaharlaýdy. Babasynyň 2 ýyldan bäri ýadyna salman. Bugün näme üçin şeýle gurrun edýänini Pirman nähil düşünjegin bilmedi. Bir salyndyp ümütüm oturdy. Göwünne geňeşdi-de şu wagt içen öz ýüreginden çykarman ýören kiýnetini ýere gelende çykarmaly boldy. Baba, ýeni men dünýäýe inmäkem. Ejem geden bir günäs üçin sen menem ejem bilen bile ýigrenip ýörüşiň ýaly. Bir de şo meňe bir gepdirdi, aýdyp goýberdim. Adam meni ýamanla oturmak islemedim diýdi. Yok, men seni haçan ýigrendim diýip Özüm Murat Batyr ýüzüni aşağı doğru kümürdüdi. Yürekden ýigrenmeýärdim ahyry. Men seni o ýerden eýýäm ýigremakçydym. Sen nähili görjegiňi bilmeýärdim, emma ejen gurruňyny goý. O günäň üstüne günä gatlaşdyrdy. Men täýölünçem, oň ýüzüni görjek däl. Ýeşigimden em getirjek däl. Birden ol ähäňni tutdy. Bu gurrunlary goýuldy, bulan geregi ýok. Han bir alaş tapşyk bolaly, hey bir alaş bolmadymy? Oldumdy. Birmanyň geçmiş taryhyny hiç wagt ýadyna salmak islemeýän ýören halyna Beglim oğullan gurruny gozgap onuň üstünden duýdandy, baryp düşenine puşman etdi. Ýöne ol ýene athak tak pikire duranyp geldi. Ol pikire çömüp oturşyna kellesini gaşaşdyrdy, sakkany typalaşdyrdy. Birden ol galyn ýeke bir uğur bar. Onun maşgal tamam gömülüpdir diýip öz başyna hüngürdedi. Ola maňsat däl. Diýip dogurdanam geçip bolmajak bir kıyınçylygy maňlaýyn diýip, çykgynsyz ýagdaýda galynlyk sakalyny üzünüksiz typalaşdyrdy. Pirman uludan demnaldy. Ahir bir gaşwatalga barym bolsa ýagşy. Men töwerek taş gömülüp galaýdym kaýdyp durun. Yok, bar. Bar göri, oňa memmasy bar. Emmasy näme? Ol urjuda garanky hem gorkulu ýer. 10 ýyl mundan öň bolan bolsa-da men onu toýugdan ýaly görerdim. Indi diýilerde asyn galmandyr. Bütün süngüm lawşa hapdyr. O bir wagt toýugdan enaý görünmeýän uzak ýollarym indi menden gutulupdyr. Özüm Murat Batyr diýillerini ýernurdy. Indi ýollar gutuldy menden. Pirman babasynyň bir çykalga tapanlygyny, ýöne özüni ýaşyrak görüp bir işi özüne tapşyrmagy ikirjiňlenýändigini aňdy. Ol oturşuny bir ady ötdi-de. Ahyry şol gaçwatalga barýan bir ýol bar gerek özi, diýdi. Özüm Murat Batyr onuň bir sözünden öz şomany çykaryp arkalanyny ýaly boldy. Wagt barly ýöne o gorkuly, hatarly uzak ýollar. Şo ýolda gezýändirim adamlar gerek. Ha bola özümiziň tel tawty denýärimiz. Adam geden ýerine adam geder. Oň ýaly bolsa, men o ýoly şaýyn tutoýyn baba. Pirmanyň bu sözlerinden soň Özüm Murat Batyr hasam guruplandy. Onuň ýüzünde söýünç alamatlary metemälim bolup, umyt ışıgy ýaldyrap gitdi. Biraz ätiýaz edýärdim diýip ol ýaýdan açdy görledi. Dünýäde ýekeje neslim bar, senem ýaş. At bile senem gözümiň öňünden geçseň, ýöse barjak gelden seni öz şagalaryny eri görüp saklajakdyklaryny bilýän. Baba, Pirman aýtly görledi. Sen ätiýaz etme. Haýl etmän, men şaýmy tutdy ýola sal. Özüm Murat Batyr ýenidimdi. Yeri. Aýdan hem bolar diýip öz ýanyna oýlandy. Ahyr ýüregini bir ýere baglady. Bolýar sen ýola düş, öňünem görberersiz diýip Pirmana nähil gitmeligini düşünüp başlady. Şowadan çykyp Pirmanyň tä agyrky barjak ýerine çenli sapak çykaryp berdi. Ilki Planowa bararsyň, soň Planowa bararsyň, soň ýene Planowa bararsyň diýip oň ýoluna owalar atma sanaşdyrýar. Olar nähil barmalygyny görýär. Ýoluň satyryk hem tirzek ýerlerine çenli, hatda daglaryň içinde beldirek daşlaryň nirede hem nähil ýatanyny çenli salyp berýär. Daglaryň usutlarynyň nirededigini, ondan soň ýoluň nirede bolýandygyny, daglara nähil minip nähil düşmeligine çenli düşünürýär.
Onun bu zatlar edil öz eli bilen goýun ýar edip gurrun berşine Pirman geň galýady. Haýsy oba sogulmullugyny, haýsy tarapdan girip kimiň öýüni soramullugyny, mihman boljak öýüniň eýesine näme aýtmalygyny birin düşünürdi. Olar saňa hezet ederler, soňam ýola salyp goýberler diýdi. Plan oba hergiz baraýmagyny diýip bir näçe obaňdaşyndan böwür berip geçmegi Pirman aýratyn tapşyrdy. Ol her bir jümletiniň ahyryna da düşündiňmi diýip soraýady. Onun aýdanlary ün süre dinläp duran Pirman diýip gysgazyk jogap gaýtarýady. Garanky düşdi, eýil ýatyp ýytuklady. Öwürmät Batyr henidem Pirmana ýol salyp bermän dowam edýärdi. Ýüregine biri baglanyp Öwürmät Serdar Pirmany ýola salmaga taýýarlanyp başlady. Birun akşama çenni ikunyň içinde aty uzak ýol menüsüne galip eder ýaly gyssagyly seýislemek uğruna çykdy. Pirman bilen onuň garry mamasyna bolsa ojuk-bujuk ýol esbaplaryny ýygnap ýol şaýyn tutmagy tapşyrdy. Pirman ýol şaýyn tutýarka, "Baba, bir hatçaga bulaýsa, baryn ýerinde gowrak tanalardım. Bir molla hatçaga ýazdyraýsak nähil bolarka?" diýip Öwürmät Batyra geňeşdirdi. "O näme üçin? Hat näme berek? Sen gidişiň ikimizden başga adam bilmeli ahir" diýip Öwürmät Batyr şilimiň başyna temmäk salyp ojogyň başyna çommalyp oturdy. Şilimin tordy da atyna baka ýerinde tutup dowam etdi. Şu ahunyň hüjretinden çykyp takwasyrap ýören bir näçe molladan şu at häsiýetli hem akyllydyr. Asyl men molla halkyny ýaman ýigrenýän özüm. Näme bulan zorluk çyklaş olardan çykýar. Olaň hatym başyny ýetin petegem. Sen minneti şu atdan çek. Sen oň üstüne oturmagy oňarsaň, ol marada da, ýomut göýekliňde de isleýän adamyň saňa tap berer. Ine saňa şu at hem hat hem petek. Pirmanyň ýola düşmeli agşam gelip bitdi. Mama ulejy atyň keçetiniň giden ýerlerini abad edipdir. Gülçe biçirip, forjunyň bir gözüni doldurypdyr. Ýene bir gözüne tüňşe käte çaý hem başga ýolda gerek zatlar salışdyrypdyr. Öwürmät Batyr at feýsläpdir. Öwürmät Batyr mama ulejy Pirman üçin aýagy üstünde. Pirman atlanmadan öň babasynyň buyrugy bilen onuň köňünden galan ýapynjany hem at keçediniň üstünden bökdürip, ganjygyny dartyryp çekdi. Öwürmät Batyr ýeşikdäki köňe tamdy. Köp wagtdan beri asylgy duran gylyjyny alyp gapa çykdy. Hem onuň tyýygyny ýarsyna çenine gyýyndan çykaryp teretdi. Ýagly duran gylyjy aýyň ýagty düşenle lowurdap gitdi. Ol gylyjy gyýyna dykdy. Bu gylyş tüýs şöwhürüň baryp ýatanyr. Muny gerek gelende işledersiň diýip Pirmanyň biline dakdy. Sen Allahyny şagyrda ýoly düş. Aýdyňda menem maňlaýymda ken görerin. Men köpüm geçip adym galypdyr. Iň ýaman etseler, aşywada elterler, öýe salyp tutsa giderler. Gaýta bir dögüm çöregi öýdür bermeli bolarlar. Ýogsa da şu gün geçirip ýörüşmedem şondan gowy der. Öwürmät Batyr Pirman ata mindirdi de öýde jyrawlap howlanyp çykdy. Garry zamanma ýagyş dilek bilen Pirmany uradyp, sekiň eriňigine sahil bolup galdy. Gyrguş. At bilen Pirmany ýola salandan soň, o ýeje Öwürmät Batyryň gözüne uýky gelmedi. Ýorgunyna girdi çykdy, karar tapmady. Ýüregine daş baglap gözüni berk ýumdy, ýene uýky gelmedi. Gaýta uýkynyň derine Pirman bilen at geldi. Soňra dürli suratlar oň gözüniň öňünden hatar urap geçip başlady. Setmirat beg hal mollu. Atlara helediýän doktorlar şiinlerini ýalpyladyşyp atyň töweregine gaýmanaşyp ýörler. Öwürmät Batyr gözüni ýalpaşdydy. Ýorugyny çykdy. Daşal raýlany. Pirmanyň giden uğruna vakat etdi. Daşarda ýefdi güýmenenden soň ýene duran bir şerik girdi. Ol bir şerik girip bir daşar çykyp iki ýana gatnap ýörüşini öz başyna nämedir bir zatlar hüngürdi ýady. Hal mollanyň Setmirat beg atlaryny tutup söýgün ýady. Ol udokly ýeje iki ýana dogdurlap halis boldy. Daňa boly çala amazgany. Jagan madal ýagtylyp günüň gyrasy görünmäge az galypdy. Ol öňranjyrap gyýgyryp gorkunç batyrgany. Bu atlar mama ulejy täret kılıp namaz durjak görüp durdy. Batyr diýip ol Öwürmät Batyr ıralady. Öwürmät Batyr diýip ýerinden galdy, dik oturdy. Dikelenden soň onuň gasymlary berk ýumulgudy, aňtan kol oturdy. Batyr batyrganyň diýip mama ulejy öňküsiniň üstüne goşdy da ertir namazyna durdy.
Doğrudanam Ögüdmurat Batyr gorkunç düşürgödü. Ýöne o düştü tänden dören bir zat bolman, onuň günnüzki küýünden geçen zatlar giýje düşüne giripdi. Onuň gören düşü ýüregindäki küýü köşesi aňyndaky pikir hyýaldy. German ruş turmazdan öň şuta görekdäk oğulryň birine köp mihman uly toý bolupdy. Şu toýda Ögüdmurat Batyryň gaýrguşy bilen hal mollanyň aty pelleden iki şäk goýberildi. Bir kat ýynnamlykda töwereği baglan atlar diýip gatap edilýärdi. Atlaryň gaýdan pelleti gatydaşdy. Pelleden urajak bolup duran atlar çala çiýiş gara bolup görünýärdi. Toyun agyr mehellesiniň gözi atlary baka dikilipdi. Hal molla bolsa bu atlar näme edip näme uýan bilen okdy. Toyhananyň bir tarapynda ýygy-ýygydan buşukma oturýardy. Şo wagt utanç haýa diýilen zat bu adamdan bütünle göterilipdi. Onuň huşunyň göçüp gidenligini eňkigiden hassa ýaly aşanyny ýapanyny bilmän, o şuruny eline saklap tiýden meýdana oturuşam tasdikleýärdi. Ahir atlar pellehanadan gaýtdy. Ýolda olar bir-birine öňe eşýärdi. Çapsuwarlaryň gamsy mährewsi ýenip çykýardy. Atlar edil okýal füýnýärdi. Toy märeketi bolsa edil bir mewzuryan deňiz ýaly iki ýany tolkunýardy. Hal molly o şuru eline toyhananyň öňünde iki ýany ýörgülýärdi. Atlaryň käbiri öňe eşýärdi, käbireksi. Şo barmany ikidi dogo bagyny deňläbem esli atlap gitdi. Märekäň üstüne suw sepelenlik dymdyr sygara düşdi. Birdenem kimdir biri gaýyrguş öňe geçdi diýip gaýyrdy. Şo tiýetiň gaýdy bilen şowgun başlandy. Zendeli göğe göterildi. Şo atlar ses getime gelipdi. Gaýrguşyň maňlaýynyň sekili ýanguşlyk galyp başdan günüň aşagyny kümüş ýaly ýallarýardy. Mähelle guwerýärdi. Gaýrguş azdy. Gaýrguş öňde. Hay gaýrguşsan haýda göri. Gaýrguş bu gaýkylga hasy göterildi. Ok giran ýaly gowsunyp ýola demine dartyp başlady. Ögüdmurat Batyr eline könüji at torbasyny başaşak tutup duranyny, onuň içindäki bir goşawuz iýimiň zat galman dökülünden okdy. Onuň iki gözi ýyldyrym ýaly bolup süýnüp gelýän atdy. Megerem atyňym gözi häzir ýetindedir. Gaýrguş ara taýak bastyryp meýdan talyp toýhanaň duşundan süýnüp geçdi. Agyr märekäniň gaýkylygy öňküden iki beter göğe göterildi. Ögüdmurat Batyryň postdurak sar telpegi gaýkylyk göre bile asmana galyp göýekde gaýýardy. Ögüdmurat Batyr, gödüň aýdyň o diýen seslen ýydyran okdy. Ögüdmurat Batyryň telpek bilen işi ýokdy, märekäň gaýkylygam gulagyna ýylan okdy. Ol gaýrguşyň daşyny kebelek bolup ýördi. Agyr märeke de gaýrguşyň ýanyňdy. Postly telpek göýekde gaýa-gaýa ýene gelip Ögüdmurat Batyryň kelledine ildi. Şo wagt toýhana tarapdan bir galmagal peýda boldy. Adamlar şu tarapa waka üşörlüşdiler. Hal moly nämedir bir zatlar diýip ýol başyna ýangraýardy. Sesine bat berýärdi. Kimdir biri "Dogry aýdýasyň halaga. Ol öň gaçdy" diýip hal mollany götergüledi. Hal mollanyň ýüzüne renk pet galman üç ýylan eski ýaly agyrypdy. "Ýogsa näme?" diýip hal molla tamşanyp gany gaçan kepen dodoklaryny ölledi. "Men atym nire, o nire? Gel, şekelemäge çayır tapman ýörün. Bir ýabyň, men atymdan öňe geljek gumany barmy? Elbetde ol öňe açandyr. Men atym bir agdyna ýörünje, bir agdyna ýumurtga, ýene bir agdyna palyk ýe. Ýene de galyň akmak, ýyl, men atymy bir ýaby bilen deňeşdirjek bolýar." Märekäň içinden dili ýeňilrägiň biri "Halaga, sen atyňa ýumurtga berýämiň, başga at berýämiň bolýar diýişiň" diýip gaýyrdy. "Biziň gurrun nemedimdik. Ýöne gaýrguş arany aýda gonyal etdi. Biz şonu gözüme dile gördük. Sen oň üçin ýeriň üstüne garaň dökme. Eger öň gaçan bolsa, hana çapyk suwaryň. Näme üçin o sesini çykarman dur?" Hal mollaň bir nadar alygynyň soň bu dawaly boldy diýip toýhanada baýragy bermän saklap durýardylar. Ýene agyr märekäniň gaýkylygy göwe göterilip başlady. "Baýrak gaýrguşunky. Baýrak ýok, ban gaýrguşa bermeli" diýip agyr märek iki ýany tolkun atýardy. Atyny basyrklap arkalap töwrüň aýlanyp bir Ögüdmurat Batyr "Ay inelerim, ay adamlar, gaýgyryşyp durmak näme gerek" diýip gaýyrdy. "Goý baýraklaryny bermesinler. Bir de awraýy besser." Ögüdmurat Batyr atyny baýrak üçin çaptyrny wagary. "Ögüdmurat aga, sen tiýetiň çykarman durmaly" diýip märekäň şeňe bir adam gaýyrdy. "Baýrak hakaýatyna berilmedik wagty, soňra biz öýlemez göreriz. Sebäbi bu toý. Bu baýrak hal mollanyň. Hal molla meňdeşleň toý baýragy däl. Bu toý ulylyň toýy. Baýragam ulylyň baýragy." Atlar pellehanadan goşup goýuran bir ýaşuly sesdi. Bu galmagalyň üstüne olum gelip ýetişdi.
bu ürünlerden haberdar bolan badyna ol kim aýdy öňgaçdy diýip haýty biriňiz aýtdyňyz diýip sapyk suwarlara bakada daryldy. Sapyk suwarlardan ses çykman soň garry ses dowam etdi. Hiç öňgaçany ýokdur. Kim diýse ýalan söýleýändir. Gaýruş öňgaçmadymy diýip bir soru berdi. Ýok. Atlaryň öňgaçany ýokdur. Gaýta gaýruş hal bolan atynyň sargysyny ýatsany ulady. Siz toýhanydaky hadymlar öýlerini. Gaýruş çykan bolsa baýrak kökmaş oňky. Dawa zar boldy. Özmürat Batyr baýrak seňki diýilip toýhanadan gaýgyrlanan soň Özmürat Batyr atyny minip baryp baýrak aldy da maňryna syrly. Ondan şeýle gerek bolsa bu baýragy hal molla beräýsiňizden bolardy diýip gülümsirdi. Bu toýdan soň kän wagt geçmänkä aýlo at sapşygan boldy. Atynyň öňkü galanyny ahmir edip ýören hal molla bu sapşyga hem atyny gata puta teýkledip gaýdypdy. Sapşyga atmaşýan atlar beýaşyl tapgyr edilip goýberli. Iň soňky tapgyr ulu atlaryň gedegi boldy. Gaýruş bilen hal mollanyň taryply atam şu tapgyrdy. Sapşygyň iň ulu baýragym şu tapgyrda uzun at üçin goýulypdy. Atlar aýlaw ýaryndan aýtdylar. Olar göýe bir topbok ýyllar ýaryp süýnüp gelýärdi. Olar ülkür ýar bolup bir suwdamlanýardy, bir sozulýardy. Hal molla hemişeki adatyna görä aýlawyň ortagyndaky meýdansada tiz-tizden bu şumaga oturup durýardy. Medek tiz-tizden oturup durýan ýeki hal molla däldi. Onuň töweregini başga da öýdi ýarlar görünýärdi. Bugünkü at sapşygyna bir topar egini çiýinli paşa ofisiýerlerini tomaşa edýärdiler. Olaň arasyndaky polkownik Mazanyň hem boluşy hal mollaňydan pesdärli. Ol bir tapar gözüne äýnegini ýerdi, bir tapar äýnegini aýrýatdy, dürüsine ýapyşýardy. Hal molla ýaly uçguruny eline alyp oturup durup ýörmedi, oň bolup duruşy ondan iýbally. Atlar aýlanyp, aýlawyň agyrky ýarymyna ýetenlerine gaýruş topardan saýlany da edil atylyny okýar bolup toparyň öňüne düşüp gaýtdy. Hiç bir gümürtükli ýol goýman, gaýruş arany aýda onyal edip, polkownik Mazanyň dürbüsiniň öňünden iň birinji bolup geçdi. Aýlawyň iň uly baýragyny aldy. Şundan soň gowy atyň ölümini polkownik Mazanyň küýü köşegi gaýruş ele salmak boldy. Şoňul Özmürat Batyr öýüne gidip at bilen özüni mehmanlady. Onuň Özmürat Batyr mehmançylygy çagyrmakdan maksadym onuň atyny dilä bolmakdy. Ol şeýle etdi. Özmürat Batyrdan atyny diledi. Oň üçin mesförti baky ödürledi. Munyň sözüne köp tögüllät etdi. Bolmady. Özmürat Batyr ahyry ertir bilen uğrajak bir Turka polkownik Mazana şeýle dedi. Baýar. Özmürat Batyr hiç wagt dünýäniň gyzylyny kümüşini töýen adam däl. Men üçin daş bilen olaň arasynyň tapawudy ýok. Emma bat, men ömürlük göpal ýollaşym. Baýar. Muny menden alsaň, men özümem zannana sal goý, yalan şeýni gözüm görmesin. Ahyr sözüniň yer almazany göz ýeten Mazan, "Munşa puluň üstüne basyp gitdiň, akylsy ýaşuly ekeniň" diýip galdy. Gaýrgy şondan soň ýyle belli boldy. Ülkäni baglady. Ýöňüne at geçmedi. O adamlaram Batyraga, "Sen gaýrgy üçin otdan kösenme. Gerek wagty ýörün zamazdan ýygy berdip, obaň ähli otuny tarhan etdiler." Geçen akşamky permanent gaçylyp goýberlenem ine. Şo bir näçe ýyllar ýyl ulusy baglan, ýynnamlykda ýöňüne at geçirmän gelýän gaýrguşdy. Gaýrguşyň töwereginiň hyrdar gatykänni. O hyrdarlaryň ahyra minni gelip zorluk hem tüteme etipdi. Inne gaýrguşy Özmürat Batyryň elinden zor bilen almakçy bolýardylar. Özmürat Batyry batyrganlarynam şo zorluk şo tütemdi. Biýagdaý onuň gahar gadawyny ahyrky derejesine ýetiripdi. Ol daňdan amazganan badana da günlük küýünni götüren zatlary ukuda düşüne giripdi. O düşünni gaýruşa atlanyp bir ýere uğrady. Ol gurbaglyň işi bilen barýandyr öýtdi. Birdenem ol gurbaglyk agyr mehelle uğurly duruverdi. Özmürat Batyr bu mehelläni toý märeketdir diýip göwüne getirdi. Adamlar gaýruş gelýär-de gaýruş boluşdylar. Birdenem agyr mereke gözünden gaýyp bolup gitdi. Merekeň ýerine 5-6 sany egini şiýinli baýar bilen bir topar egini sozonlyk kazak peýda boldy. Şowat polkownik Mazanly hal mollanyň her haýdy bir tarapdan peýda boldy. Gaýrguş diýip algap gelip atyň uýanyny iki tarapdan sakaklady. Şowat Özmürat Batyr atyndan düşdi. Gada önüp şekin elini pisler. Özüm ölmesem gaýruşyň uýanyna ýapyşmardyňyz diýdi. Uýany olaň elinden silkip alyp öz gysymna berip gysdy. Şo müddetde de mamulece onu ukudyna ýördi. Özmürat Batyryň düşünine gaýnan
Gahar gada bu henidem sıyınmanny. Gysam yumulgudy. Ol ýerinden turdy da beýhuş ýal bolup howlynyň agyna çykdy. Mamulece sarak sulak ertir namazyny egilip galdy. Ojokda tüňçesiniň aşagyna ýakan owadyny ölçerişdirdi. Ýöwürmat Batyr ulak wagt egilenmän ýene gapa ýöwürlüp geldi. Bir meýdan bir kitiniň arasyna tukat ümdümlik hökümdirdi. Ýödi iş bilen dyrman dım oturmak Mamulejanyň eline giden häsiýetidi. Ol ýödüne berilen höküm sowarlary da aňry uz ýagdaýyn tapsa gyzgyk jogap bermek bilen şäklenerdi. Bir aparam ikara gurrun gowulmak paýy Ýöwürmat Batyra düşdi. Bir firmany urutdyk göli neneň bolarka. Olam bir zat görmedik, azamy ýaş oglunlar diýip o Mamulejanyň ýüzüne dikildi. Mamul hemişek diýýär. Bilmedim-de Batyr, bu zatlaryň ýagdaýyny özüň gowy bilýärsiň diýip ýenedimdi. Ýöwürmat Batyr bu gurruny Mamulejeden bolmanyna bir kaly teselli bir real söz eşitdirýän umyt turaýdypdy. O tamatam çykmandan soň Ýöwürmat Batyr Mamuleje ýegen başlady. Ene, ýene şo bilmedimni getirdi. Men uzun ömrüme temgile bile geçirip şu ýaşyma gelipdirin. Men şu zady bilýänden geçmedim. Bilmedim, müň bilen sowar diýen ýaly. Bakmak edil gözüniň görüp duran zadyny sorasaňda ýene bilmedim diýip jogap berýär. Bir wagtlar üstüne ýagy döküljek bolup durka, ahmal galaýma diýip tawşyrsam, bakmak şonda da tümüň işini öz işi bilen gara başa ýagyry. Ýöwürmat Batyr berdi. Gökde purşunyna bolan bir wakany ýadyna saldy. Onuň göz uruşda gelip ýörýärdi. İl bolsaýsa, Mamul gapyl galar diýen pikiri göwüne getirip, bir gedek ol uruşyň arasyna wagt tapyp Mamulejanyň ýanyna ýürüte gelipdi. Saman ördük, burun usor diýipdirler. Habardar bol diýip tapşyrypdy. Mamuleje hemişe ýaly zantyjylygyrdy. Batyr, o wagtlarym işin edip bermesen hiç kim pul vermeýärdi. Har turup işlemesen güzoranam geçmeýärdi ahir diýdi. Ýene bir kara tukat ümidimlik düşüp gitdi. Tüňse gaýnady, şaý demlendi. Ýöwürmat Batyr şäýneni götürüp, temmäk haltagyny beline gysdyryp, hemişe gurrunçylyk oturuşyk ýerine etdi. Näme şundur? Ýöwürmat Batyr bu tapar gurrunçylykdan tiýiz gaýdyp geldi. Ol öz başyna bir zatlar hüngürdäp kimdir bir ýerine käýinýärdi. Şoň ýaly adam ertir ýerden öňümden çykanda, aňry uz ýagdaýyny tapsaň, bir gapdalyňdan sowulyp geç. Onha allak pişigem, sowulyp geçmeli adamlaryň biridir. Ol käýinjen dowam etdi. Bütün ýerde näme etseň etýär. Sen şugulçylyk et, gep geldir. Her zadet bar geçýär. Ine allak pişik ýaly şugulçylygy özüne kesbedinip, şo kesipden çöregi ýenlerem gotdar. Ogurlyk et. Öýüňi ogur ýatak etdi. Hal molly ýaly ýylyň zadyny tala. Halkyň göz ýaşyny iç. Molla suluň taşlady hannaslyk et. Ýer içinde hal molla adyň hal husyt diýip tutulsun. Tapawdy ýok. Bir zamanada şoň ýaly nejirtlik rawaj alýar. Gaýta beýýärdi. Şolar ýaly atlar set bolup ahire. Biren tek adamlar peslik kesbedinipdirler. Ondan onu geňtan görýänem ýok. Her döwürde bir zat set bolýar eken. Ýa-şy. Halk beýle zatlar geňtan görene näme etjek alajy bar. Halk beýle zatlar ýödüne resm edilmejek bolany. Eliniň geljek zat barmy? İl paýyr näme etsin? Gaýta bu zamanyna kimde kim ogur bolsa, ýa-da öýüni ogur ýata gelip bildi. Ol adam padşa beýikleriniň owa ketgudalaryň ýanyna ýüzdi. Iň awryly adam taplanýar. Tüftiýse tüýkülük ýere gaçmaýan bir mertebe ýetdi. Beti iş tutanyň işra waç bolup, o dünýä ýygyýa döwletli baý bolýar. Ýöwürmat Batyr gurrunçylyk ýerine baryp ýaňy birinji käseden goýuny. Şo wagt owaň belli şuurçylaryň biri bolan allak pişigem gelip girdi. Ol gapydan girenden Ýöwürmat Batyryň myrrygatlanyp oturdy. Muny az görýän ýaly allak pişik has beterini tapdy. Edilip oturanyň gydykly gurrun arasyna tez goşup atly gurrun orta taşlady. Ha Ýöwürmat Batyr, ýeten aşamdan bäri atyn tedeşlerini okmy ýa-da men göwnümemi diýip Ýöwürmat Batyryň köýüne derdini golgap berdi. Ýüregi bükgüllägden Ýöwürmat Batyr öz ýanyndan bir pis şuulçy muny ýöneltden soran näler. Bu näme diýsem kem diýip oýlandy. Ol häzir berilen sowaly
aňyna tiýti daýlady-da. Ömrümde bir mertebede bolsa, ümürtüge salyp gel bir yalan sözlemäge synana inip işini gepletdi. Hawa şeýle Allah kan diýip garşyna tegelek mawy gözüni bişigiň gözü ýaly ýaldyrdy oturun Allah bişige gözüni dikdi. Ýeten akşam perman menip bir ýere gidipdir. Men öýde ýokdum. O nirä gitşegini mamasyny da aýtmanlar. Şu işe bilen ölümden hayran galyp oturýardy. Allah bişik içkiň oturup kän soralar berdi. Özmürat Batyr bolsa jogab barha gysy kıldyp, gurruňy başga tarafa burmaga çalışdy. Şeýdi bolsaýyn nähili senni, niretine içenni bilmedi. Ahyrda tizrak turup gaýtmakdan amatlasyny tapmady. Özmürat Batyryň gurruň sürükde köp oturman tiz duranyp gelmeginiň zamanatyndan Allah pişikýär adamlardan käýinip ýürmeginiň sebäbimiz idi. Özmürat Batyr ojugyň başyna çilimini çekdi-de, käýinjiniň bir ýanyny ýyl ulsudy ýazdyryp goýberdi. İlem Hudaý urupdyr. Goňşusy ağlap otursun. Sen näme ağlaýan diýip, oň gapysyndan barjak guman ýok. Gaýta ikälim beýle ýanyna, öýdüne şady ýanyna gidip gülüp otur. Hemişe howulsyny tapylmaýan Özmürat Batyr. Bugün howulsynyň çykman uýun günni käýinç bile geçirdi. Ertesi ýerden turun matlaryna arşynyň ýatagyl gelip, "Batyr, seni arşyna çagyrýarlar" diýip habar berdi. O nämçin çagyrýarlar ka diýip Özmürat Batyr anyklamak istedi. "Seni bir çaý çörek edinmänlik. Men oň nämçini bilip duramok" diýip ýatagyl hemleri gepledi. "Hasan çaý içip bolar ka diýip garaşam durup bilmen. Meňe 70 tany sen ýaly çagyrman adamym bar. Maňa seni häziriň özüni alyp geldiler. Men gapyňy saklap oturmak wagtym ýok. Kantor tiýdirek bol." Ýatagyl Özmürat Batyr ýoňuny salyp gitdi. Allah pişik gaýrusyň ýokdugy hakda habar güni berin hal molla ýetiripdi. Hal molla bolsa şol akşam arşynyň ýanyna gelip, etmeli işleri arşyna birin sapak çykaryp beripdi. Şonuň şeýlem arşyn ertede ýer bilen özüniň 4 emirini, ketguda ak sakkallaryny ýynap ýatagylyny Özmürat Batyryň ýanyna berdi. Arşynyň töweregini ýynanan ketguda ak sakkallaryň bir näçegi gaýrgoşy Özmürat Batyryň öýüde gaçyranlar diýişdiler. Hal molla bolsa, "Ýok, onu perman ketip gidendir. Bakmak garryp köpek gaçyrman ýerden bilýär. Şeýle permanyň ýetime tanamaýasyňyz. O tüýüt kesme ogrudur" diýip öýüden ýere tutdy. Özmürat Batyr ýatagylyň öňüne düşüp geldi. Olar şonuň ýanyna çagyrlyp, ýatagylyň öňüne düşüp gaýtmak ölümiň gyrasy bir iş diýip gadap edýärdi. Oldyňa ogurlyk edýänler, ýolruýanlar. Garakçylar ýa-da şurry meňleş 70 adamlar arşynyň ýanyna çagyrlyp, ýatagylyň öňüne düşüp gaýdýanlar öýdýärdi. Emma bugün ýatagylyň öňüne düşüp gaýtmak oň öz başyna düşdi. Ketgudaly ýerlerden Özmürat Batyryň üstüne sowal baryny ýagdyryp, osmokladyp sıraňlamak üçin her ýola tutup gördüler. Emma Özmürat Batyr ýalňyşyp ýadyp, ömrüne bir mertebe agzyndan çykaran ýalan sözünden dänmän, tökmedi permanyň başyna atdy. Agyr ketgudary muny ýaňsylamagy, oýnamaklymagy başladylar. Özmürat Batyr orada bu horluklara kemedilmere sılamalı boldy. Ahyry bar ötäýt. Diwala iksenine gidersiň diýip goýberdiler. Gel adamyny öz zadyny ýöze urlap ýatagylyna düşmeli boldy. Ýagşy. Üstüne ýalanyma söýledim. Megerem ýatagylyň öňüne düşýänleň hemmesi men ýaly bolsa gerek diýip Özmürat Batyr öýüne bar ýaka ýol boýy hüňürdäp gitdi. Permanyň üstüne atan töhmedine öz ýanyň öz gynanýady. Bugün bolmasa o töhmet şuna bar ýany. Töhmet etmedem başga lazım näme diýip özüne sowal berýärdigini jogap agtarýardy. Aýby ýok. Asly aga gara sürseňem ýokmaz. Aý bile günüň öňüne gara bulut müdümlük saklap bilmez ahyry. O bir gün ýalpyllar çykar. Soňra ol özüne göwnük bermäge başlady. Dogrudan gara bulut aý bile günüň ýüzüne hemişelik perdeläp bilmez. Niçikde bolsa wagtlança perdelenni. O töhmet ketgudalyň arasyna çyna çykarly, çyn ilip tasdiklandy. Çünki permanyň üstüne atylan ýekeş töhmet bolman, ýaşasyk wagtynyň bäri oň üstüne töhmet bar atylyp gelýär ahyry. Bu töhmedim şolaň üstüne urna boldy. İşler Özmürat Batyryň goýulaýşy ýaly gelip çykdy. Şo gün ertesi atlar ýygnap almak üçin komissiýa geldi.
Komissiya gelen bayarlaryň arasynda polkovnik Mazan hem bardy. Elbetde Mazan ýygynyň atlaryň arasyndan gyrguş ýaly, ýeli belli ýynamatlar saýlap almak üçin geldi. Hal mollu, Seyit Murat beg ýarlar gelýän komissiýalara garşy almak üçin her gaýty öýleriň söwda zaýlaryny bedep, naýagyny ymmatlar taýýarlapdylar. Komissiýa çilenlerle birlikde arsynyň ketgudaryny ýygnandylar. Komissiýa gelen madyna hal mollu boşlukçy ýaly gyrguşyň ogurlanyny Mazana habar berdi. Mazan bu habar eşiten madyna oğuda köýde düşüp başlady. Arsyny, onuň ketgudalaryny gysyp gogurup etlerini ýajak boldy. Öwelmurat Batyr çagyrdy. Oň üstüne dadarly, herrerli, barmaklaryny oň gözüne tokajak boldy. Emma Öwelmurat Batyr şo bir sözünden ýazmady. Ahir Mazan ogrynyň haýtyrygdyny anyklamakçy boldy. Olam bolmady. Hal molulap kes bir halla. Bayar, ogry özüniň giden ugrun hiç kim aýdan o ahir diýdi. Bu maglumatlardan soň Mazanyň ahlasy öşdi. Umydy sönni, ýüzi sallandy. Onuň karary gaçdy. Güni birin Aşgabada bakaý döndü. Mazan Aşgabada barıp Uyes naçarlygyna wakany habar berdi. Uyes naçarlygy: "Siň şun gam çekmeň, ol ogry ýere girse gulagynyň çekip asmana çykdy, aýagyndan dartyp çekip alaryn" diýdi. O derrew mürdesi bilen Dilmazyny çagyrdy. Kezar köziň ýahly oglaryna bolan ogry başlyklaryna, öýüni ogry ýatak edip, şoň üstüne döwlet hem awry tapan adamlara atma hat ýazma buyurdy. Şol hatda Permanyň hem atyň daşkyt patlaryny ýekmejik görkezmegi tapşyrdy. Naçarlygyň buyuran haty şo gün bitirilip gassal suratda dumul duşa ýaradyldy. Öwelmurat Batyr Aşgabada diwala islendi. Ol Uyes naçarlygynyň diwalhanasyna bardy. Naçarlyk onu görmegi islemedi. Çünki Öwelmurat Batyrdan agdaryň ýagzarmajagyny akyl ýetip durdy. Şonuň üçin ol Öwelmurat Batyryň işini ýödüniň kiçik onuklarynyň birine tapşyrypdy. Ol çinonuk kim Öwelmurat Batyryň üstüne abyrda-bir urup gaýyrdy. Ahyram belli urtap bilmän ýene ertir gelip goýberdi. Öwelmurat Batyr daş kapy açkan wagtynyň arkasyndan "Ýaşuly, ýaşuly" diýen tereşdi. Öwelmurat Batyr ýygyna garanyna görse urus egin maşynyna bir adam dur. Ol munyň diwalhananyň adamy bollugyny aňlap, "Heýbir umytly gurrun bermezmi?" diýen pikir bilen oň bilen gürleşdi. Aňyrdan gelen özüniň maksadyny basym aňlatdy. Ol: "Men diwalyň Dilmazydyr. Saňa rehim meni. Menden bir işiňi dödöýün. Emma da gerek. Sen maňa bir 5 manat ber. Öňünden baýary bir içir bidirmek gerek. Soň öz işimi güdürlersiýdi." Öwelmurat Batyr öz ýanyndan bu rehimli adam bolar şemellip oýlandy. Postu telpeginden çykaryp 5 manat berdi. Dilmaz: "Sen ertir gel, işler döler" diýip ýygyna aýtdy. Öwelmurat Batyr öz-özüne her näme Hudaýym işimi aňsat etdi. Hudaýym rehimdar musulman maňa duş getirdi diýip begenip gitdi. Ertesi ýene geldi. Enne düýünki muň bilen gürleşen şinownyk muň habaryna almady. Ol düýünki Dilmazy gözläp tapdy. Ýeri işler nähilip sorady. "İşler ýagşy. Men bir baýarla oturuşdum. Enne baýaryň maşgalatyna hem aýalyna peşkeş towud alyp bermek gerek. Oň şuňa pul gerek. Bir 10 manat ber, işiň soňy düz" diýip Dilmaz ýene ondan pul diledi. Öwelmurat Batyr 10 manatdan berip gitdi. Ertesi ýene de diwalhana bardy. Ýene hiç kim muň habaryny almady. Ol ýene şo Dilmazyň ýanyna bardy. Bu safar Dilmaz Öwelmurat Batyry sowuk garşylady. Ýüzüne tallap oturuşyna agraslyk bilen: "Sen bu dawaň gaty eken, sen beýli beýik adamlar bilen dawa başlapsyň. Beýişiň iň ýokary beýik naçarnyklardan çözülmeli eken, elbetde bu beýik naçarlyk üçin hem kän pul gerek" diýip ýüzüni gamaşdyrdy. Walla eden adamyň hemmesi biderek çykdy. Ol bir azajyk ýüzüni sıtyp oturdy. Ýene Öwelmurat Batyra dile garly: "Ýene bir 30 manat ber ýaşuly. Göreli işiň soňuna ýaýyl bolýar." Öwelmurat Batyryň ondan muny karl kowal ýygnap ýanyna götüren pulunyň hemmeten 50 manatdy. Nähilim bolsa ol ýene de 30 manady Dilmazy berdi. Ol ertesi gelip ýene Dilmaz bilen gepleşmeli boldy. Dilmaz bugün Öwelmurat Batyr görünen walla beýik baýarymyz gaty gaharly. Olany bar ýarlaryp ýerinmäge başlady. Ýöne ol ýa-ha inni Öwelmurat Batyryň ýüzüne pul galmanyny göz getiren Dilmaz bu gedek pul dilemedi. Ertir bir gelip onu gümürtük wada bilen urudyp goýberdi. Şondan soň Dilmazyň ertir uturmady. Ahir Öwelmurat Batyr Dilmazyň ýanyna bartdy. "Indi men sen başga etjek peýdaňdan geçdim. Ýöne sen şunu aýt. Men ömrüm ötýänçe şu şäherde ýatmalymy
ýa-da ahir bir gün obama gaýtmaly wagtymam boljakmy? Ine sen maňa muny bilip berdi. Ay baş saşan sal. Men onu nirden bileyin. Dip Dilmaz Ýöwürmäp batyryň üstüne gyýgyrdy. Ondan rusçalap töwrünäki öýdi ýalçyny onup dönüp Ýöwürmäp batyr ýaňsyrady. Janaplar, bu garry däliniň samsyklygyna bakyn. Agdyň näme gepleýänini bilen ok. Boluş Ýöwürmäp batyryň hatam zanyny degdi. Ol ölçünden gelişler meni atýan bolar assynlar. Iň ýaman edenlerini öldürecekler däme diýip diýwalhanadan çykdy-da, gün obaryna aýtdy. Kim kimi awlamak ýolunda. Damana ýoluny kesip geçýän bir çeşmäniň göz başynda dag etenine 6-7 atly düşläpdir. Bulardan kimisi el yeter ýerine çeşmäniň boýuny atyny ürkläpdir. Kimisi orada atynyň tanapyny uzyň goýup berip, tanapynyň uzynyň berk tutup, tüpeňini uzaklap çeşme kenaryna daşlyň aradyna gyşarpdyr. Nähilim bolsa batlylaryň ýaraşy tutunly. Beýaşatar okundan dolu hatarlar beýillerine guşananlarynam az görüp, batlylar oklu hatarlary taýyl omazlarynyň heykellerini atypdyrlar. Emma batlylaryň eginlerindäki geyimlerine resmi nişanlardan hiç bir alamat görünmeýärdi. Olaryň egin maşyna geýen libasy ýöneköy obu daýhanlaryň libasydy. Bir datlynyň içinde ýaşulty bardy, ýaş kiçi bardy. Ýöne olaň boluşlarynyň, asla gürleşleriniň, agdyna aňalyşlarynyň bu atlylaryň serkerdesiniň heni sakal murtu taýylmadyk ýaş ýigitdigini aňlamak mümkinmi? Ol ýaş ýigit köp geplemeýärdi. Ýöne az geplerdi. Onuň aýdany aýdan ýerine kesitli urun alýardy. Biýigidin öýdi ýaşam bolsa, gözleriniň ot ýarly urda ýanysyna seredende, onuň guzur gaýratyň öýe derejesinden artykdygyny aňmak kyn näli. Bir ýediňiň biri şu göz başynyň üstüne abyň duran usut gaýanyň sür başyndaky ulu daşlaň arasyna şol daşlaň biri ýaryp samyp durdy. Keseden sereden adam zudaýyn sürämese, ol adam ýene gaýanyň daşlaryny tapawutlanyp biljek däldi. Ol şu ýedi atlynyň daş töwerekden habardar bolmak üçin oýan gödäwçisi. Birden ol gödäwçi daşlaň arasy bilen bir azrak pesi böküp düşdü. Elini agdynyň bir gapdaryny penalap, "Agamrat" diýip seslendi. "Gelýä." Eger ýeriň ýüzünde bolsa, şu elýän atly şodur. Gödäwçi şeýle habar beren badyna, bu atlylarda gyssanmas gowlaryň peýda boldy. Olar hazır otur ýerlerinden turdular. Takkal murtu taýylmadyk ýaş ýigit öýde ady tutulan ýerini böküp durdy-da, gödäwçiniň durun gaýasynyň düýbüne bardy. Oşo ýerde saklandy. Atynyň reňkini äýilip gyssanmas soňrady. Gyýrat. Üstündäkini äýil adam. Bir de salyk berişler ýaly ýaş oglan. Atyň kelle tutuş edil, owsunjy mary meňdiýe. Oň ýaly bolsa edil öldür. Edil öldür. Edil öldür. Şeýle diýip ýedatly ýedi ýerden tasdiklady. Her haýsyň atyň bile öz ýerine baryň diýip Agamrat atlylaryna buyruk berip başlady. Iňeýten ýaly bolun. Men aýdan da atlarymyň birini ýadyňdan çykaraýman. Hasan meni çykarymdan soň 2 ýekeden çykyp geliň. Şondan bärde burnuňy görkezmäň. Eger biz ony 2 adam ara salyp kogmul bolaýsak, o bir aldyrmaz. Ondan soň tüpeňle bolaýmasaň alazyň bolmaz. Daşyny garlap zylyk ele getirmek gerek. Bardy geldi elimizden gaçyp utulary çemeli bolaýsa, şonu tüpeňlemek gerek. Ondan bärde tüpeň agdyny ögräýmäň. Bu buyruk geçip atlylar atlaryny ýedip her gaýdy bir kemeriň düýbüne aýlandy. Agamrat bilen gödäwçi kiri atlaryny ýedip ikinji tarapdaky kemeriň gabyl gatlaklaryna tiňdi. Bir gilden pesek oýuny ýürütip maksat dili gurulupdy. Aňardan gelen kimem bolsa gele gelmäni şeşmäniň göz başyna maňlaýyn diýilmeli. Nazaryny daw düýbünden bullaşyp çykýan bulazyklary dikmeli. Şu halatda hem bu bukuda ýatan atlylar 2 ýekeden çykyp oň daşyna ýerilmeliler. Daş töwerekdäki dağ aýyltymy şu gelýän awşyň gurulu gapan orny tutýardy. Bir bulrap çykyp duran çeşme bolsa, gapanyň ortasyna goýulan meňiň orny tutýardy. Gaty daşda bolmadyk beýik dağyň burnundan dolanyp geçen ýerine bir atly görünýär. Ol salgymlap görünýän köteriň üstüne çykdy-da, goýa suw sümeni ýaryp aşağı indi. Soňra ikinji köteri ýarmaşdy. Gyýratyn sürüp gelýän bu atly permanny. Ol çeşmäniň göz başyna ýetmek üçin ýene 2 tane kişirek köterilen ýerine çykmaly. Perman garbawatyň tawsary boýunça gyýratyny diňe paşanyň pristavlarynyň hem emellarlaryny gaçyrmaly diýip düşünýärdi.
Emma indi bu atın hıydar köperipdi. Dağların garaksylary, çöllerin ogurlary, zamanasynyň yal ýaglarynyň hemmeten bu atın aşygy boldy. Çünkü şeýlet patdaky bir aty ele salanyň şunça bayragy bar diýip şagyrlan bayrak kakdaky. Habar dumlu şaýrapdy. Bu atlardan diňe Permanyň habary ýokdy. Agamrat özüniň gödügüsü bilen bir ýerde bukulup daşlyň arasyndan teredip ýatyrdy. Ol ýoşup sırda da saly weren atyň edili özüydi. Hakikat aýdlansa da bar eken. Ýeriňizden at bolsa öýdi ýalborur. Mundan artyk bolup bilmez. Kelle tutsun görýärmiň. Muny ele salsagam ýene gollanyp içecekde. Näme eltip bermeli? Dip ýollaşy umytsuzlyk bildirdi. Näme şeýle eltip bermeli? Berden tawşyryk şeýle agyry. Bir de berteler şagyran bayraklaryny berip koýup goýberler. Bolmasa o da ýokdur. Näme olar bir de tawşyryk berip, olar kimmiş? Biz olaň tutmagylymy? Pristawa tutup eltip bermeli diýmedilermi näme? Şoňa tawşyrmalydylar. Bayragym şoň üçin şagyrlana. Diýseler diýbersinler. O eltip tawşyryn. Ellerin gelse biziň özümizem pristawa eltip tawşyrjak adamlar da däl. Derýemde samandyk şaklar. Ýöne hany bir iş olan golundan gelýärmişmi? Onna bat ele saraýsak, ýeňi ýaryň näme etmekçi? Aty ele saraýsak, serdara da hal mollada daş berjek. Düşündiňmi? Men olaň bayragyny başma ýapaýynmy? Kime at gerek bolsa goý, ol atyň agyryny teňe bersin. Bolmady daş alar. Düşündiňmi? Şeýle diýer solar, rady bolmasalar, gollaryny geleni edibersinler. Bir näme olary tapdyryp dursunmy? Tilkiň bazada ne işi var? Doğrudan hem şeysek, keňän tahkiýerin ölçäp paýlaşmaly bolarsa, ýogda näme? Emma biz bu atla gaçmaga may beräýsek, o bize el bermez. Ýöne gaçmaga may bermän bir tagalan etmek gerek. Onu sen öz atyňa danamyň ýok. Elbetde ýok. Bira olat o adaty ahara dolanat. Ondan olat uzak ýol söküp, şöwür çekip tap bolup gelýänat. Şeýle de bolsa, o dogara kowlaýsa bir zat bolsa bolardy. Ýöne balygyň suwdan daşlaşyp bilmeýişi ýaly. Biziň gaty dağdan arany aç bermek ýagdaýymyz ýok. Ha ola şeýle. Agamrat ýollaşyň sözüni berdi. Ýoş, ýakynlady. Perman iň aşağı götürülenip çeşmem göz başına bakaýdyny. Ol dünýäden bir habardy. Emma gyruş bukuda daşlaryň arasynda ýatan adamlary aňlady. Olaň atlarynyň ýytyn aldy. Şoň şeýle mol kokranyp gulaklaryny keýirdip başlady. Ýöňe bakap gün adam urdy. Perman urdu, gyruşyň bir hereketlerini başga bir dağda ýorman, diňe suwsy at çeşmäni görüp begenjinin şeý diýendir diýip düşündi. Janawary aýagynyň ýetişbildigini depsiledi. Seni awlama üçin daşlaryň arasyndan ýüllerini görköşüp ýatyrlar. Şulaň bu kulp ýatyşy egilik däl diýip eýsini aýdaýmagy gyruş janawary bir dil bitmedi. Bu howpy Permana duýdurjak bolup, ondan başga baryn etdi. Emma Perman atyň işaratyny düşünmedi. Atı öderkini goýman öňe sürdi. Özgedeginde bu kulp ýatan ýerinden Agamradyň hem ýüregi opdy. Onuň ýüregi şeýle bir gürtülle urýady. Edil agzyndan çykajak bolýady. Agamrat ýatan ýerine Permanyň atynyň edýän hereketleriniň hemmesini düşünip ýatyrdy. Onuň ýüregini gopdurýan, howsala salýan da adam şudy. Ol ýanyň şu at çeşme ýakynlan wagtyny bir aýylgan seswire kişiňerdi. Bu koda hiç zatdan habarda duran biziň atlarymyz öýerdir. Atlar ýerlerden kişiňeşer. Bulan tiyetine atın üstünde akan bu kuda yatan adamdan bağırdığını bilip kaçmaksı olur deyip oylanını. Şoň çüýüne mol basımrak çıkmağı olukdu. Perman gayruşu tuğuy verdi. Feygirdi. Emma gayruşun şu tuğusudan molsa suğu ünsünü vermedi. Çala burnunu batırdı da yine kellerini kaldırdı. Daş tuğurunu yertakladı. Bir uğru gözlerini dikip kulaklarını kırptı. Perman ünlüksüz feykırı attı bulmadı. Şu vaat Perman çüýşe ýar dursuğun içinde gaýmylaşýan oňunjak balyklary nazarına dikdi. Nämedir bir dadyň pikirini etdi. Edil şu vaat garatyny edip alkymlap gelen bir ýaş ýigide göz düşdi. Onuň gözi Agamradyň gözi bilen sataşan madyna deputasy üýşüp gitdi. Onuň ýygy ýanyndan kemeriň düýbünden ikinji bir atlaryň çykyp gelýänini görüp hatam gurkdy. Üstünden gaýna goýulyny ýaly boldy. Perman diňe şu wagt keramatly atyň hemme edip geçen hereketlerini düşünüp galdy. Emma ýetişek emeline derden geçdi. Bir katlylanym başga töwerek daşdan, ondan mundan kemerleriň düýbünden çykyp atlaryny edip gelýän gorkunç adamlara göz düşen madyna ol özüni awlama üçin gurulup goýulan gapana aýagyny goýanyny kemde düşündi.
14-15 ýaşly Permanna gorkudan ýaňa askyn diramat galmady. Indi onuň gözleri agaran saýgyrmaýady. Eger şu gorkunç ýaragly adamlar diňe şu görnüşlerden gymyrlaman durun bolsalarym, Permanyň durun ýerine dili tutulup ýüregi ýarylmagy mümkin. Emma Agamrat howlukmaşlyk etdi. Ol ýöz aýagy bilen gelen aýagyň ýakynyny alkymlap bardy. Birden käne hil ýoldan habar gatsaň bilmetdi. Ýaşy git arma göre. Ýere bir çeşmede düşlemekçimi? Diýdi. Permanyň bula jogap oruna kepen dodoklary sala gymyrlady. Agamrat dowam etdi. Ýaşy git. Nirden gelip nire barýan? Oň dili geplep Permanyň gurruny güýmeýärdi. Göwret bolda gyýratyň zylgyny el getirmek üçin dynman hereket edýärdi. Ol dili bilen ýüregindäki bet niýetiň üstüniň örtügini şunça galňatsa-da, onuň gözlerindäki logurdap ýanyp duran gadap odunyň ereň-bereň şökledi ýüregindäki hemme sırlar paş edýärdi. Soň şünem şu tar aňladyjy ýalrap duran ýiti gözleriň aňladýan manyny Perman üçin onuň aýdýan sözlerini has aýdynrakdy. Aslynda şu wagt Permanyň iki gulagy gapalyp Agamradyň iki sözüni eşitmeýärdi. Her näme de bolsa, şol göz açyp ýumas salmyň içinde Perman üstüme gapyl bastyrdym. Töwrek mallardım. Indi bular atyma almasyna alar bölün. Menem atymy elimden aldyrdım diýip babamyň ýanyna diýir gaýdyp barmaýyn diýip ýüreginden belli karary geldi. Sebäbi onuň üçin başga ýol ýokdy, gaçalygy almany. Ýeriň uzuny goýup gatyp dünýä gapyşypdy. Gepin gerdişine şunam aýdyp geçmek gerek. Altekatlaryň gaty köp akylly ýasyetleriniň bolşy ýary. Duýgurlyk ýasyeti wagtlarda hasam güýçlürek bolýar. Şoň şünem bet niýet bilen ýözüne baka ýüzlenen her bir zanlar hem ýöz golüne getirmezlige çalışýar. Aslynda altekatlary ýözüne otym berip, keri berýän adamdan özgäni halamadak bolýar. Ýa-da Permanyň aýagynyň aşagyndaky gyrguş hem şeýle ýasyetlerden. Emma edil 3 minutda atyň behaýetleri Permanyň hem Agamradyň hem ýadyna düşmeýärdi. Agamrad spaçylykly gurrun eden bolup barmaşa birden gyratyň zylogyny ýödün oklady. Gyrguş şu minutda çarpaýa galdy. Edil aksiyanyň büküşi ýaly gapdarlaryň bir tarapy ýödün oklady. Şu wagt Agamrad gyslanmaşlyk gören, "Gaçma, gaçma, gaçtaňam ok gutarmaz" diýip gyslanmaşyka ýygyrdy. Muň sesi bilen sürbetur Permanyň "Ýok, gaçman" diýip eşdildi. Bu sözleriň hemmesi de gyrat bir böküp ýeni ýere düşmäk aýdylyp guturulan sözler boldy. Perman ýöz ýanyň inni gaçmaň peýdasy ýok diýip netije gelen üçin gaçman diýip aýdypdy. Zylogyň erkini almak üçin gyrguş bilen Perman göz açmy salym çekeleşmeli boldy. Emma gyrguş Permanyň zylogyny dartana garamady. Bir böküp düşen ýerine egilenmän gene bökdi. Üçüncü taparam ýokdy. Soň kellesine bir filkde ýapyrlaýdy. Gyratyň zylogyny ýöz erkine goýbermeliligini Perman edil şu minut düşünüp galdy. Başta da ýadyna düşürdü gölün. Gyratyň oslanman nurka birinji gedek bükmegini bir näme alzyradypdy. Oň sözüne babasynyň birini dakyp goýberen köne keskir gylajam. At bökünni başyndan aşyrylyp oňa agar hosla bolupdy. Gyrguş gözüm aşasalymda damananyň şa ýoluny düşdi. Ol söz bilen aýdyp bolmazyk şaratynnykda gadap bilen toýnak kakýady. Onuň ýelsiz howada tapýan ýelgini üstüne oturan Permanyň gözüni açdyryny okdy. Perman başta oslanman nurka at bökünni alzyranam bolsa, minut geçmäke ýözüni dürtedi. Çünki onuň gözüni açyp gören at, ol ata ýez berdi. Onuň şünem, onuň oturuşy edil eýeriň üstüne kakranyşy ýaly. Gyrat birinji tapar bökünni, Agamra adam salamyny bermän ýözüniň gyratynyň üstüne böküp münnüdi, gyratyň ökçedine düşdi. Beýlekirem oň hereketini aýtyladylar. 7 atly soň saýak bolup Permanyň ýygynyň kogdy. Her sekundda arany ýolup barýan gyratyň gadap gaçyşyny gören Agamrat üstüne aken tüpeňlen. "Näme gaýgyrýaňyz? At ellen gitdi" diýip kopup barýaka ýygyrdy. 7 atyň toýnagynyň paýardysyna beýaş atarlaryň hem sedi goşulyp başlady. Tüpeňleriň mäşeleri regimsizlik bilen ýenip çykýardy. Emma gyrguş goýa gadap bilen awunyň ýygynyň kowyan lasynnyk kötülen ýenip çykýardy. Perman orada üstüne edil gadyk ýaglyp oturdy. Gyrguşyň ennamyna çykan der ýaňy ikinne ýakynlan günüň aşagyna ýaldyraýady. Aýpyrdyň içinde gyrguş 7 atlyny, 7 tüpeňiň agzyndan atylýan oklary ýyda taşlap gözüni ýitip gitdi. Perman gorkuly ýerde. Özüniň gysgaçyk ömrüne munyň ýaly uzak gorkuly ýoly Permanyň birinji gedek ýol usulga çykşady. Emma dowumlyjy. Onuň dowup dörep görünýär diýmek boldy. Diýmediň içinde beýinti bekedi, etik ataldy. Ol ýaş hem ajamy bolan üçin
Hem babasy onu uğratmakçy bolan wagtynda gitjek ýolunyň jykma-jygyny sen aýdyp bir günläp sapak çykaryp berdi. Emma Permana şeýle jykma-jyk salyp berdiňem bolsa ýolda adaşdy. Birinji sapar adaşanyň ol ýalňyşyny tiz aňdy hem ony barym dötdi. Innik saparony duýdandy gopon tupan adaşdyrdy. Ol bir suwuň boýuny ýakynlap gelýärdi. Onuň çat garşyndan bir apy tupan gel turdy. Asmany ötürlen tozan dünýäni gapyşdyrdy. Eder şu wagt Perman atyny türüp suwa ýetdi. Atyn suwa berdi. Şeýle göz açyp bolmajak tozan bolany süýnmi? Ya ýeriň suwunyň ýüzüni çöp saramdan dolduryny süýnmi garad? Nämedir bir daha düşün, at suw içmedi. Perman atyny debsiläp suwdan geçdi. Suwdan geçen ýerine muň garşysyna kidijik ýodur dymly duşa pytrap gitdi. Perman iň şep tarapky ýoda atynyň başyny vurdy. At bolsa iň sag tarapdaky ýoda dyrdy. Permanam juda paýgasly bolan näli. Şoň şüýnem ol atynyň sag tarapdaky ýoda dyrmagy sebäpli pikire batdy. Onuň bu arada pikir etmäýän ýerinde başga laz ýokdy. Sebäbi häzir atynyň başga onuň ýanyna maslahatlaşar ýaly geňeşdar ýokdy. Ýönül atyň hereketine üns berse-de, öz ýanyny onuň dydan ýodasy bilen gitmek oňlamady. Bu aparat ýalňyşdy. Eger men atyň isleýän urda gitsem, onu baryp demir ýoldan çykarsy. Demir ýoluň boýuna çyksagam, görüp tutarlar, atam elimden alarlar. Babamyň salyp beren ýoly bizidir. Bir ýolun gitsem, ne demir ýol ýakynlar, ne de daga diýip öz ýanyny pikir etdi. Öz saýlap tutun ýodasy bilen gitmegi ýüregine dup atyny sürdü. Gün guşluk galanyna turan tozanyň sary ýel bir sagat goýraga çekdi. Birdenem bir geldi geçer ýer duýdandy gopuşy ýaly, duýdandym ýatdy. Tozan ýok bolup howa durlandy. Şo wagtdan Permanyň gözü üstüne abanyp howalanyp duran beýik daga düşdi. Ol atynyň ýalňyş manyny şonu bilip galdy. Onuň ýangy saýlap bolan ýodasy gyýalap, ýokarlygyna baka göterilip, onu dagyň düýbünden geçýän damynanyň şaý ýolyny eltip salypdy. Perman şondan soň o ýerde aşağı ýenerin, bir ýerde aşağı ýenerin diýen pikir bilen köp ýüredi. Ýensime köterilen iňip çykdy. Şeýdem ol ahyry şol 7 sany garakçyň üstünden bardy. Ol şonu atynyň ýalňyş manyna has sebeter göz ýetirdi. Emma öz janynyň kim umydyny üzdi. Onu büýüz gelen ölümden ýene atyň göz alyp çykdy. Soň Perman ýene babasynyň salyp beren ýolyny gönükdi. Sogulmaly owasyny soguldy. Barmaly gapsyny babasynyň salgyna görä adamdan toraman tapdy. Mihman boldy. Tosun at şol gaçşap ogulukda adazyk narawluk tapynypdy. Bu baran öýüniň eýsem at edip at bile iş talşýan adam eken. Ol ata bir göz gezdirip sýynanmadyna atyň narawlanlygyny aňlady. At gadap sapylmakdan hakim narawlapdyr. Asyl golograpdyr diýdi. Soň atdan gözüne aýryp Permana käýindi. Beýle gadap sapyp batda näme kassyň wady oglum? Tosun run aty beýle sapsaň öldürersiň. Batam adam ýaly jany ahyry. Onu beýtmesen bolmaýar oglum. Perman geplemede utanjaň bir oglun. Oň sözüne de şu gerek kisinden ýoň hiç wagt hiç ýere ýolawçy bolmadyk. Nätan şu adamyň öýüne mihmançylyk etmedi oglun. Ýolly garakçylaryň üstünden baryp, gaty gorkmak hem oňa mazal täsir edipdi. Bu zatlaryň bar birip Permanyň sustuny hasy bassy. Şoň şünem ol, muny men etmedim. Men aty ýekejek edem gamçy salmadym. Bir iş oň öýde edeni işi diýip bilmedi-de, bar günäni öýde synalypdymmak güreşeklendi. Öýeti garratyň eýlesine geçip bir syn etdi, beýlesine geçip bir syn etdi. Ýydyp gördü. Hop ýaşa oglum. Muny men tiz utararyn. Gowalyança munna galarsyň diýip, şo günden aty seretmäge başlady. Perman iki akşam şo ýerde galmaly boldy. Soňky gün daňdan turup bu garrynyň ogly bilen iki bolup ýola düşdi. Günortany şen ýurlaşy Perman ile bire gitdi. Bir jürgeden düşläp günortany çaý çyrygyny bilýdiler. Ýollaş şo ýerde hoşlaşyp ýydyna dolandy. Perman bolsa öz ýolyna atyny türdi. Permanyň gidip barýan ýoly egrem mugram jürgelerden aýranyp o dereden bir derä gidýärdi. Tokoýdan tokoýa tünmýärdi. Aşağına gün düşmedi şeýle bir gorkunç tümme tokoýlar gabat gelýärdi görün. Olaň içinde ýol ýoda saýgary ýaly. Emma Perman inni atyna bir gynanýardy. Olyny atyň zylogyny öz erkine goýberdi. Atam her bir tümme tokoýdan öz alyp barýan ýoldasyny ýitirmän alyp çykýardy. Şo barmaşy at bir tümme tokoýyň işine geçdi-de, bir usut gaýany ýanap tokoýyň sepgidi bile gitdi. Bir çeşmejin üstünden geçdi. O çeşme beýik usut gaýadan dazlap aşağı ýynýärdi.
Perman çeşmenin gaýdan inişine gen galyp ýetli wagtlap seredip durdy. Bagamy gaýdan çeşmeleriň birem şu bolsa gerek diýip öz ýanyny pişirdi. Ýolun dowam etdi. At ýene bir salym ýörüdi-de bir bolgusyz öwrümjükde ýapgyt ýalçy daş gaýadyrmaş uğradı. Perman ýokarsyna göz aýlady görün. Bir pesrak ýapgydyň ýokardy beýik usut daş gaýa barp dirýär eken. Hiç ýere gidere uğur ýol ýok. Hey jana gör. Şu wagtda sen ýalňyşman gelýärdiň göli. Şu gedege gaty ýalňyşan bolsaň gerek. Uş bolaýmasaň garşyňda ýol ýok ahir diýip ümürdi. Ýene gaty ýokary galmadyk atyny aşak dolady. At öwrülip deräniň düýbüne düşüp saklandy. Perman ýene onuň jylawyny erkine goýberdi. At ýene öňkü ýapgydan dyrmaşyp başlady. Perman ýene aty ýyzynda dolady. Soň ýene onu öz erkine goýdy. At ýene öňkü ýoluna gitdi. Perman aty bir näçe ýyzyk ýyzynda dolandan at bolsa ýene öňkü ýoluna gidenden soň ol ahir näme bolsa şo bolsun diýip töwekkel sürgetdi. At ýapgyt taşyň güýü bilen epesli ýokary galandan soň daradyk bir köçejigin agydy göründü. Perman onu görüp ur sallatlan galyp giden nagym bolar şemellip göwüne getirdi. Oň aňarsynan barlaman ýene aşak düşdi. At deräniň düýbüne düşüp ýaňy daýanmadyna birden gapdyrlak bir şowma kışşanyň arasyndan bir gorkunçda toğutup çykdy-da atyjyla uludy. Permanyň depe taşlary syk-syk bolup üýüşdi. Onuňky tüňü pagyşpara goşdy. Bedeniň agdary bogun-bogun sökülip, biýaş oglanyň ýan kuwaty gelen diýdi. Edil 100 ýaşyndan agan garrylaň diýdi ýallaşady. Askynymy darga alman, göwrüsi ten bilmez boldy. Ýüzüniň rengi 3 ýyglyn agetge döndü. Dodoklarynyň gany kepep, dili boldy hereketden garly. Ennamynyň gany öz kada sürýärmen. Agdalary gurşup uklap ýatan adamyň peh diýilen ýaly. Birden ukudan oýanmagyny batyrgynmak diýilip aýdylaýan bolsa. Permanam atyň üstüne oýa otyrka edil şoň ýaly batyrganypdy. Belki ondan meter bolupdy. Soğuma kışşanyň arasyndan şeýle bir gorkunç tat böküp çykan badyna ol adamyň arasynda aýry jynatlar dogrusyna edilýän her hili howatyly gurrunlar çyny eken. Şu bela beter adam ýan jynatdan bolsa gerek. Ýöne öldürip ötäwse janyň uzy. Emma dünýäde iň süýji adam eti bolýarmyş diýip garrylar gurrun ederdi. Adam getiriň süýjülügine bolsa bu adam howar pisler beretdir. İlki ödüm yer. Atmam soňra agşam şam edinler diýip göwüne getirdi. Gaýry oşun jylawyny saklap duran aýylgan sypat adam bolsa, atyň kellesinden bir gapdyryndan ot ýaly ýanyp duran gözlerini Permanyň dogry ýüzüne dikip geplemän hem durdy. Onuň adam ýa-da başga bir jynat bolanyny taýgary ýaly. Ol ennamyna boýdan maşa alaja barsyň dertini çekipdir. Başynda boldy ýene haýhydyr bir ýyrtyjynyň dertiniň tüýleri teçelenip durdy. Onuň ýüz gözleri tüý bolup uýun ak sakkal bilen bulaşyp ýatyrdy. Gaşlar gözüniň üstüne bürünip durdy. Perman hakyt şol aýrylýanlara duşdum diýip pikir etdi. Garrylaryň oglanyjyk wagtyna aýdýan erteklerine sawuly almaz bolan güýçli aýlar diýilip gurrun edilýän gorkunç şanary ýadyna düşdi. Meňin kadamda bolup iň ahyrky kadamym şu boldy diýen netije geldi. Perman bir ýetmedinden öňüm enşeme gorkunç wakary başyny geçiripdi. Ol geçen 3 gije gündüýüň içinde köp muşokkatlar çekdi. Ol 3 gijany ukyz geçirdi. Onuň ýyrlap gelýän inçejik ýolady onuň beterden beter gorkunç tokoýlaryň üstüne eltdi. Ömrüne palta getiri eşitmedik mehnet ýoğuyun hem udyň agaçlar. Gürü çykyp başlar asmanyna çatylyşyp durdy. Olaryň aşagyna hyşşy, hüjük gamışlar örüşleşip çolaşyp çykypdylar. Gidip barýan ýoluň goýa bir ötüý meňdi. Her bir gadamyňda öňünde turan düşman atyň takka taklap biljek ýa-da bir möjek goldy üstüne azynyp arap biljek. Seniň goluň galmaka ol işini bitirecek. Munun sözüne de zürbezür ýyrtyjy möjekliň tesleri, olaň aýylgans arrylary, hil ulamoklary her gije oň gulagyny kamaty getirip gün edipdi. Perman bir gedek ertir ýer bilen tokoýyň içinden suw ödedi. Ahir suwda bolup ýatan bir oý tapdy. Atyny sürüp köre ýakynlady. Emma at birden dört aýagyny ýere diredi-de sanjyly duruberdi. Perman näçe dewseledi, bir dawaram süýüşmedi. Ýogsa at gat suwsuzdy. Emma suwsuzlukda onu suwa meýil etmäge mezur edip bilmedi. Ol atynyň bir zatdan hedere diýen aňdy. Şunu şonu görjek bolup durjuşdy.
töwerek taşyny ünsüle sıyynlady. Emma hiç görüp bilen adam, aňlandy adam bolmady. Köýrüň töwereklerini nazar aýlady. Da umgolarynyň başlap, her hili yırtıcı möjeklerin ýyzyna göz düşdi. Daş töwerek dürli ýyzdan ýaňa torç bolup ýatyrdy. Şo wagt atyň bu durun ýerine durmaga ýüregi istem etmedik görli. Ýyzyna terpildi, ýüksäň götürdi. Perman tiýden omzundan garap barýady. Birden onuň gözü köýrüň aňyrtyndaky pesrak bayırdan aňyrlygyna baka iňip barýan ýolborsyň symgyl gerişine kaklaşyp gitdi. Düşmanyň ýüzi aňryk diýip içinden oýlandy. Bu wakany pal edinip öýçe gowulýardy. Ýöne ýolborsyň tagaman aran açmagam, ol göwüni teselli bermegem. Permanyň kalbyna göwüm aýryp bilmeýärdi. Ol islenlik ýagdaýda şeýle gorkunç möjeklerin penjesine düşäýmen ahmallyk hakda pikirden elçek bilmeýärdi. Ýolbars bilen bolan gorkunç duşlukdan soň Perman köp ýol sökdi. Ýöne ol näse ýörehdi? Sümmet okoýlukdan göz açylmady. Gün dik asmana çykypdy. Emma Perman ony käte bir ýerde görüp galýady. Perman alyp barýan inçejik ýol beýik bir ýapgyt köteli ýarmaşyp gitdi. Bu kötel beýlek kötellere garanyna has ýapgytdy. Ýüzü hem beýlekre garanyna ýalaňyjrak diýmek boljakdy. Olar köteller mähnet agaçlara basarlyp oturdy. Hatta gara daşlaryň ýapgytlaryndan hem agaçlar çykyp tersliň oňlyň udulyşyp oturdy. Bu köteliň orda ýüzüne gyrsyşdyr ýylakdan perde çekilipdi. Terçeňrek arsa agaçlary asmana gol gerişip oturdylar. Perman bu köteliň aňyr ýüzden bäri ýüze ýalyr diýen pikir bilen atyny sürüp onuň depedine çykanyny, munyň depediniň bir geriş bolup aňyr ýüzüniň hem suwma ýylsyr gara daşdygyny gördü. Onun aşağım ýöňe soň görünni meňdemeýän, aňyrty berdi görünmeýän ammar giden tokoýlyp golup ýatyrdy. Bir ýapynyň ýüzünden ýoluň ýanmaşlap ýenýän sudury salata ýagardy. Ol atynyň başyny çekip bir salym töweregine ter salyp durdy. Ýene atynyň başyny öz raýyna goýberdi. Herne çygan molda bu kötel Permana öňkü kötellere görä tanşyrak ýaly görünýär. Garşyndaky tokoýlygy gözüne aýlap, "Babamyň" diýen kete köteli şudur diýip oýlandy. Babamyň aýdan alamatlaryny hem şu kötelleriň tapaýma ahmallygyny umyt bilen töweregini synetip gitdi. Şu ýerlerde golayrak bir ýerde çeşme bolmaly. Onuň göz başynda bir mähnet göz ilginç hoda gazy bolmaly. Onuň şahalary bir-biriniň içinden geçip, üstüne keçe ýalyp halka urap oturup berýär bolmaly. Çeşmeýäniň sag ýakadyna süýünmek uzun hem ýatydaş bolmaly. Onuň üstünde iki adam zaýlaşyp ýatyp bilerýär bolmaly. Ol babasynyň saly gören şu alamatlaryny gözledi. Tebe babasyny kötellen düşdi. Baryan ýolundan çykyp atyň başyny goýber, öz tapar. Soň barjak ýerini ýakynlar diýipdi. Perman her näçe gözledi. Babasynyň diýen çeşmeden tapmady. Ahir atyny bir agaja baglap, töweregine piýadalap aýlanyp başlady. Tersliň oňlyň gatna gitdi. Şeýdip aýlanyp ýörkä, birden gözü ullokan şynaryň aňyrtyna bukup duran möjüň ullokan kelletine düşdi. Bu şynar onuň bir näme aşyrakdydy. Möjük şu şynaryň aňyrtyna bukulup durdy. Permanam o şynaryň daşyndan telim gedek ögürmedipdi. Emma o möjük ýeterlik bilen Permanany bukulýady. Perman haýy tarapdan ýerde olam şynaryň daşyna aýlanyp onuň arka ýüzüne bukulýady. Şeýdip ol Hasan Perman şynaryň gol öjeginiň geçerkä diýip peýlap durdy. Ýöne Permanyň aýlanjyrak ýören ýeri açygrakdy. Şoň şeýle möjük şeýle açyk aralykdan hüjüm etmek üýşenip durdy. Eger ol möjük bolman ýol ortaýada gaplan bolsa, Permany gören madyna çym pytyra gelip çaňgalagyny çaşyraýmaly. Möjügiň kelletine göz düşen madyna Perman atyna baka okturly. Perman atyna atlanan wagty möjügüm agaçlara gabat bolup aňyrlygyna baka telkillap gitdi. Babasynyň saly gören tokoýuny hem çeşmedini Perman şuň tapypdy. Bu tokoýum Permanyň öň gören tokoýlarynyň pesler ýaly. Babasynyň saly gören çeşmedi peslejuk tümmöjügiň düýbünden çykyp bulrap akyp ýatyrdy. Ol 20-30 ýadım töwere akyp, soňra tokoýuň aşagynyň düşegi bolan çaýır hem şoňa meňdeş gurotlaryň arasyna tiňip ýok bolup gidýärdi. Bu çeşmeýäniň başynda hoda gazy bilen ýatydaş hem babasynyň tarif edişi bardy. Ol bu çeşmeýäniň başyna atyny ýakyp, ödem aduluk diýen zarandan soň babasynyň tapşyryşy ýaly atyny öýdügi tiýaryna goýberdi. Ola mesut wagt ýörenden soň şo beýikden ýenýän çeşmeýäniň hem ýylsyr gaýanyň üstüne ilitdi.
Perman atananam etmän aşağı yukarı iki yana gatnaw edip börkä. Ine şu gorkunç belaň üstüne geldi. Perman tezini skırman özüne teredip durun, gorkun şaratı teredip doňup galypdy. Gorkona goşa görünür diýilenden beter bolupdy. Bu aýylgan sıpatly zyndyň gözleriniň lowurdap ýanyşy, Permanyň gözüne dağlaryň garaňky gogogyna bukup ýatan yaraly ýolbortyň gözü bolup görünýär. Zanynyň umydyny dön Perman dünýäni unutupdy. Aýry bir zyndy görmege beýledi dursun. Hatda ýöneköý bir del adamyny görünýärdi. Uşşok kuşýal togutup durun sars bir atyň burny ganan ýaly sulgup, gymyrly mandur şakyny oýlanmagy Perman ýa unutupdy. Ýa-da her näme sars güýçli malam ýetgeşik bir gorkunç synty görünýär. Gorkudan ýaňa ädimini goşulyp edil burun neşirini ýaly gymyrlap bilmez diýip käbir garrylaň aýdýan görüňlerini ýadyna getirdi. Emma juda gaty gorkup, huş başyndan usup, ýödüni ýitirmek bilen atyň gorkupmazlygy oň ýadyna düşmeýärdi. Ha, dogrurak bolsa gerek. Her näme de orada Permana şagga bir ak der gerek. Depetinden dabyny ýetdi. Güýa ak gülüň ter ýapraklaryna daň täherler düşen syýy damjalary ýaly. Onun gany gasan ýanaklaryna da der damjalary ýaldyraşýardy. Berlere guş gelse ganaty gyrlyp, gulan gelse toýna gyrlýar. Sen nädip düşdüň? Hep ahyry gorkunç syn antan diline gepledi. Ol sanrok sesi bilen şeýle bir diýip kellesini ýaýkanyna, başyny ak deriniň tüýleri teşerenip gitdi. Yerniske motor sözlerinden Perman munyň adamdygyny açyk aňlady. Hem at kim ýüregi düşdi. Biraz yskyna gelip başlady. Birden babamyň diýen adam belki şudur diýen pikir kellerine gelip girdi. Ol da ordan düşdüm baba diýip dodoklaryny tamşanyrdy. Düşdüm diýsene diýip ol gorkunç adam salaja başyny ýakady. Perman bir karada madal yskyna gelip ýöňüni biraz dürtemäge ýetişdi. Öýde ýanyň babamyň diýen adamy hükman şu adamdır diýip tasdiklady da. Men siziň ýanyňda babam uğratdy diýdi. Sen babaňa kim diýerler? Diýip olatyň uýanyna ber tutup gowşatmandyrsyn sorady. Oň jogabyny eşitmäge gulagy agyrlyk edýän ýaly biraz Permana baka ýakynlady. Perman Öwelmurat Batyr diýerler diýenden. O goýa bir gorkunç taat görünnek atyň uýanyny birden goýup berip 2-3 adamy çekildi. Barada Permanam askıny gelip attan düşdü. Sebäbi ol atyň üstüne oturdy. Gorkun has äşkär bildirip durýardy. Garry baba ýaňadanyn atyň golyna gelip onu madal syýnlady. Ondan Permanyň ýanyna geldi. Onun biline kılıcın balcığını yazdıryp tyýgyny ýarına gelýänçe çekdi, içkini için teretdi. Ýene kılıcı ýerine alyp gaýra çekildi. Perman aýyna kılıcın biline digini diňe şundan soň bilip galdy. Garry baba Permanyň bu hyratyn täzeden baştan aýak gözüne geçirdi. Şu atyň sen aýagyň aşagyna bolup, şu kılıcyňam sen birinde bolmagy, nanmaly etmäge ýol goýanok. Eger şu alamatlar bolmadyk bolsa, men seniň Öwelmurat Batyryň agtygydygyny ananmazdym diýdi. Perman ol özüniň gaty gorkunlygyny aňandan soň şeýle diýänler diýip oýlandy. Garry baba ýene Permana soraw berdi. Sen Batyryň gyýdagy bolarmyň? Hawa, diýip Perman salaja başatdy. Bolýada. Öyle arslandan diýirdiçen ýaş diýipdirler. Öwelmurat Batyryny garrap şökünden soň bolýada. Garry baba soňam şo bir söz kelimgede gaýtalady. Bolýada. Garry babaň bu sözlerinden onuň özüniň gaty gorkunlygyny bilenne göz getiren Perman utanyp ýüzüne şaksaldy. Garry baba öňkü sözlerini bir näme ýumorlamak isleýän ýaly. Aýby ýok. Atlyn gideli diýdi. Perman atlandy. Gozy piýadalap oň ýöňüne düşdi. Berk bulzumlaryň eýesi. Permana duýdansa sataşan bu gorkunç adam kany batyrdy. Ol Permanyň gelýänini olentek tokoýdan çykmaka görüpdi. Şo wagtda şartlyk bilen gaýadan aşağı ginip, tokoýyň etegine, aşağınyň aşagyna tümülipdi. Kany batyr bukuda oturun ýerinden Permanyň bolşuny synlamagy başlady. Perman bir näçe gedek aşağı ýokary giyinip çykdy. Kany batyr her gedek ony duşuny geçirip goýberdi. Kany batyr gaýrgoşy görünmädini tanapdy. Gaýrgoşyň taýlygy şu ýerde geçipdi. Öwelmurat Batyr soňam gaýrgoşy minip oň ýanyna bir näçe tapar gelip gidipdi. Ýöne gaýrgoşy odal görmedigem bolsa, aňsatlyk bir tanap biljekdi. Sebäbi ol gaýrgoşyň ýedar kaçyny atenesine, babasyna, ähli ejdadyny çenni beretdi. Gaýrgoş
Inne ata babasynyň ençeme arka bäri götürüp gelýän adyny götürýärdi. Kanabatyr bolsa, öz bilet atlarynyň agtygyny, çoğulugyny, ýugulugyny görennidi, aňsatdan bilýärdi. Gaýrusyň üstündäki gögöre oglanyň kimdigini gören Kanabatyr tanap bilmedi. Şoň şüýnem birden bire çykyp öwreni meýälmedäýmen Permanyň her bir hereketini tyn etdi. Onuň kimdigini, näme niyetiniň bardygyny, näme etmekçi bolýanyny bilmek istedi. Belki bir Öwürmat Batyryň iýeren adamdyr. Belki de Öwürmat Batyryň gaýrusy bir söýü bilen biýaşygynyň eline düşendir. Onuň gillenmeginiň hem Permanyň atyny duýdansa jylawlamagynyň sebäbi şudy. Kanabatyr gaýrusyň ýokurgalýan ýerinden ýokurgalyp başlady. Permanyň sallatlaryň gatyp giden nagymdyr gatyp eden ötüginiň agdyny etdiler. Ol Permanyň sak edişi ýaly eken. Batym ol ötügiň aňyrdy bir näme giýinedi. Olar ýene usut gaýan ýokur başyna dyrmaşyp gitdiler. Esli ýörenlerinden soň Permanyň şu aşakdan fiýindan şaglyk çeşmediniň göz başynyň ýadyny çykdylar. Çeşmeýäniň bir ýerden görnüşi aşakdan teredindäkiden üýtgeşikdi. Çeşme kemerlerden kemerlere böküp, birin usutdan aşak iňterilip, tokoýyň içine tiňip gidýärdi. Perman bir çeşmeýäniň gözer görnüşinden gözüni aýryp bilmän bir sagyndy. Entek häli fiýinlasaň wagt tapylar, bu wagt sür gideli. Soň fiýinlarsyň diýip Kanabatyryň gysady. Çeşmeden aňryk geçip, onuň meşädimi ýörediler. Iki tane ýanaşyk ýatan mazaryň üstünden bardylar. O mazarlar göz düşenni Permanyň iýini jümşillap gitdi. Emma mazarlaryň saklanyşyny görenni, buluň ýöneköý bir öldürüp taşlananyň mazary däerligini aňdy. Iki mazaryň arasy bir edim. O mazarlaryň daşyna adamyň guşoklugyny ýetip duran daşdan öýlen aýmanyş edilipdir. Aýmanyşanyň daşlary edilip kebişeýlerin ýaly berkedilipdir. Onuň bir tarapyna gapy goýulypdyr. Garşyna gaýadan iýinen suwlaryň, ýagyş ýagmaryň içine ýygynaran suwlaryň aýmanyşanyň içine tolkun atyp ýatmaly üçin onuň tokoý tarapky ganatynyň aşagyndan ötüp goýulypdyr. Mazarlar toprakdan galdyrylman, daşdan bir kem gelişikli edilip galdyrlypdyr. Olar obanyň bir çetine her çarşan mügüni daş töwrüne aýranyp durulan ýugulýan gowurunun artyk bir görnüşdedi. Aýmanyşanyň içiniň gündügüne aşy tüpürlüp durulýanlygyny görnüp durdy. Diwaryň üstüne goýulan süýsüdemiň şaýadydy. Perman bu mazardan kimiň mazardygyny bilmek istedi. Emma ol öňkü gorkusundan henidem dogry saplanyp öýüni rastlap bilmänni. Oň üstünde Kanabatyrlyň ýakynyň tanyşyp öwrünişmänni. Şoň şünem ol bu arada soramagy milt edip bilmedi. Kanabatyr Permany bir giýin gowagyň agdyny etdi. Bu gowak obasy göçen beýik galanyň meşhursiz giýin dergüdir ýaly haňlap ýatyrdy. Mundan girip esli ýörenlerinden soň munyň gowak gulman aşagy böwüsilip ötüge öwrülen beýik bir gaýadygy ma'lum boldy. Munun aňryk iki ýany gaýa bolan tarazyk bir jülge bolup gitdi. Bu jülge uzak gitmän batym gutordy. Onuň gutorun ýerine edil adam eli bilen salynan ýaly tarazyk köçe sol tarapa burulup gaýadylmaş başlady. Bu köçejiň iki ýany kert gara ýalçy gaýa bolup awant durdy. Köçäniň ýyny 4-5 ýerdinden giňderli. Emma hemme ýeri edil el bilen oýlun ýaly ýandy. Aşagym suwulun nekteki garadaşdy. Bu köçe edil gadim eýýämlerde salynan diňleriň oglun şykalgasy ýaly tersliň oňlyn aýlanyp ahyryna olary beýik bir bölejuk dagyň depene çykardy. Kanabatyr Permanyň öňüne düşüp egilinmän gidip oturjyny käýerde oňa soraw berýär. Permanyň oň sorawlaryny başardygyny gyýsasyk jogap bermäge çalışýar. Köpülenç öýe için gepledi. Olar dagyň depene çykanlaryndan soň gaty beýik bolmadyk bir gaýaň düýbüne aýak çekdiler. Bizim meskenimiz şu ýerdedir, şu ýerde diýip Kanabatyr bir garadaşyň üstüne oturdy. Perman töwrüne gözüni aýlady. Bir ýany gaýa diýilip salynan kiçik tamlar gördü. Ikinji tarapda gaýaryň aşagyna bolan bir näçe gowagyň agydy bejerilip, öýüne laýyk gaplar oturdurypdyr. Bu jaýlaryň agdyna duran gap gaçlary da Permanyň gözüne düşdi. Garry baba gelip atoň elini aldy. Eştir-eştilmez bir zatlar ýöňürdedi. Ata bir gapdylaky beýigiň öňüne göwüren ýogyn şynaryň düýbüne eltip başlady. Bu atyň ýaşlygyny beýinesiniň beken, soňam telim gelek gelen ýatagy şudur diýdi. Gaýanyň ýüzüne gowaklaryň biriniň gapsyny açyp girip gitdi. Aradan gatykän ýyl geçenim bolsa, atyň bu gojany ýadyndan çykyrman ekenligini,
onu görünmädine tanap sakka durmanyň sebäbini Perman diňe şu ýerde düşünip galdy. Kanawatyr gowokdan iýimden doly bedegli bir at torban alyp çykdy. Gowogyň gapsyny berkitdi hem torbany atyň başyna geýdirdi. Soň eline 2 tane tüňşän alyp çınaryň öňündäki beýigiň aňyrsyna dolandy. Uzak gelenmän 2 tüňşäň suwdan noldurup geldi. Özüniň hemişe ot ýakýan ojak ýerine bardy. Yer bilen meňdeş bolup ýatan ýaty garadaşyň üstüne ot ýakyp tüňşelere goýdy. Kanawatyr daşynyň heredinde şeýle hayal gymyldaýan ýar görünýärdi. Emma ol gaty ýeteşikli. Ol ýene çınaryň ýanynaky beýigiň aňyrsyna aýlandy. Aradan salym geçmäke at üçin 2 gujogyny hem doldurup otalyp geldi. Ondan gapsy ýapyk gowoklyň bir ýerine girdi. Goýa odal kaklanyp goýlanýary. Bir giden kakmaşlyk etalip çykdy. Ojaga düşen köýleri daşyň ikinji bir tarapyna ýalyp, eline kakmaşlar atdy. Ondan ýeşiklerin öňüne goýry saýa salyp duran arçaň saýasyna bir güllük kese ýazdy. Saý gaýnady. Kakmaşlarym biçdi. Ol ak biýden taşak ýazdy. Ene saý, ene çörek, ene de keýgeti iýip otur diýip Permany hödüretdi. Taşakdaky çörek ýumşakdy. Ol ýere beşerlipdir. Emma şeýle de bolsa, tamdyrdan çykan ýar arasady. Kulýada gum siňen ýeri ýokdy. Kanawatyryň özüm Permandan bile nahar ýemäge oturdy. Ol agdan kümşülledip çörek şeýnäne sakkalynyň tüýleri taňylaşyp durdy. Ol çöregi gaty salt şeýne ýady. Perman onuň agdyna ýekije diýişgälen näler diýip oýlandy. Emma onuň diýişleriniň bir ýeriniň hem gaçman, hemmesiniň ýer berdiňi görüp gelýärdi. Kanawatyr ýetişbildiginden kakmaş bilen çöregi ýady. Arasynda gurrun edýärdi. Çörek bir neme gatyrak bolsa gerek diýip ol öz başyna hünerdedi. Muň üstünden gün açdy. Ýoklo, gaty ýumşak diýip Perman şunu aýtdy. Sebäbi Perman 2 gün märi keýir nahar garasyny görmändi. Mamahyň taran kulşelerini gemirip ýarym aşgarla ýol ýöretdi. Men çöregi günaşa bişirmegi düzgün etdim diýip Kanawatyr dowam etdi. Juda ýaltandam 3 günnüm bir gedek bişirýän. Käýe wagtlarda 5-6 günnüm bir gedek bişirýän wagtym bolýar. Sebäbi men çöregi köp ýemeýän. Ýete düzgün bolup durun. Bu şu sebäplen Kanawatyryň bişiren kakmazy öz gözüne az görünýär. Ýöne soň ol ikisinden hem artyp galdy. Ýöne ol munyň sebäbini Permany ýonkydy. Seň naharyň guşunkusy da ýok eken diýip zatlary ýynaşdyrmaga başlady. Bugün töwerek taşa ýyny eder wagt bolmady. Perman Kanawatyryň gurunlaryny diňläp, oň bolşuny ýynlap, özüniň inniki maňdaýyny nakyny pikirlenip, günüň galyn ýölegini wekimde alada bilen işini gepledip geçirdi. Gün ikinne ýakyn bolupdy. Kanawatyr ata ýene 2 uzak ýüpek ýal ýumşak ot getirip dökdi. Perman atynyň ot suwundan arkaýyn boldy. Aty giýje şu durun ýerine goýmak howply bolmazmy diýip ünjä etdi. Gün ýaşyp şapak sowly uranyna Kanawatyr inni ýerler sowaşan bolsa gerek diýip içerden düşük çykaryp ýatsak ýerlerini häzirledi. Onun naharyň başyna başlan toğrularyny henüz tüketmänni. Ýönel toğrularyny haýal ýagal berýärdi. Arasyna gurrun galýardy. Kanawatyr ýatsak ýerlerini bejerişdirip Permanyň ýanyna geldi. Onuň atyň töwrüne aýlanyp daş töwrüne garanjaklaşyndan ýüregindäki wekimli gorkuny aňlady. Sen hiç da dala detme diýip oňa göwnüp görüp başlady. Hatyrjam bol. Biziň berkimide döwüm tekip bilme. Munyň ýekije çykylgasy bardyr. O darazyk çykylganam ýaňy ýödüň gördüm. Ondan ata waka barjak möjek hökman biziň üstümizden geçmeli. Men şiýbin jyngyllasy aňlaýan. Asla bir öz başyna bölejik dagdyr. Munyň töwerek taşy uçut gaýadyr. Möjekler beýlede dursun. Ayam çykyp bilme adamam. Özüň gördüň şo çeşmejiň iýinýän uçut gaýatyndan çykyp düşüp bilermiň? Ýok, diýip Perman ýekije söz bilen jogap berdi. Asal biltemedip bilmerdiň, diýip Kanawatyr hat butulady. Munyň beýleki ýerleri ondan müň etse berkdir. Mundan Perman göwüni ananar ýerine çykdy orada bir az rahatlandy. Olaryň ýatan ýerine ýaşy beýgin bolsa, 2 ýeke şiýbinler jyňlaşýardy. Kanawatyr hemişe adat boýunça dersi meňdeş gemre hem pide bolan agaç oňtuklaryny öşürip gün ýaşanmadyna tütedipdi.
Atışyönüm öz başyny düzledipdi. Permany hasır agatlandyrmak üçin bolsa gerek. Ol atyň ýanyna sömölüp oturun bir daşa möjüň dersini solap, başyna da bir telpek giydirip, ýürüýte garantry ýapdy. Daşynyň göreňde onuň garantlygyny aňmak kynny, ýa-da janly bir adam tüňgeli oturýardy. YouTube Mirasym kanaly. Jöklerine geçen matlaryna kanawatyr uka gitdi. Hem mırrıllap, füýji hor çekmäge başlady. Perman köp wagtlap uklap bilmedi. Töweregin salyp ýatdy. Näme de bolsa, bu tokoýdan meydan doňuzlarynyň hem olaň jojuklaryň sesinden başga ses eşitmedi. Ol başga näme hiller ýyrtyjy haýwanyň sesini eşitjek bolup näçe gulagyny gersedi. Eşiten zady bolmady. Ahyry bu tokoýlar doňuzlar eýe bolup dur diýip, başga gorkul haýwanyň ýokdugyny göz ýetirenden soň ynsaldy. Uka gitdi. Perman gün dogunmadan oyunny. Başyny aldyran wagty kanawatyryň gapak galy çöregi otdan çykaryp, çalgy bilen külüni kakıp oturany gördü. On gapdan naky ýanyp duran owadyň başynda tüňşürer lakırdap gaýnap oturdy. Garman ýaly tegelenip ýazylan köýleriň üstüne kakmaslar zydyrdaşyp pişip durdy. Perman ýerinden turup ýazylyp ýaýranyň soň kanawatyryň "Ýör ýugun soň, suwdaşda däldir" diýip, atdaňan synarynyň ýanynaky beýigiň aňarsyn alyp gitdi. Bir beýigiň aňry ýüzi, şu dagyň bir çeti bolup, şo ýerde bir ýaty kemerden çeşme çykyp durdy. Çeşmeden tutup çykýan suw ýöňüne kiçirek bir meýdança tapyp, gidijik bir howy emeri getiripdir. Ondan soň kemerden aşağı inip, beýik hem usut gaýanyň ýüzi bilen şaglap aşaklygyny ýedi. Tomsyň ortak aýynda da Permanyň eliniň gara çor bolup durmagy yaramadyk görüşmeli. Perman ýugunmaga oturana kanawatyr, "Sabunsyz ýugunma. Me çoluk sabuny" diýip, oňa ýazyk hem ulyň ter ýapraklary bolan bir diýip otoklady. Yapraklaryny alyp çalyber. Perman ulatyň yapraklaryny alyp eline sabun ýaly kap başlaryny goýu ak köpük sıkyp sabundan beter köpüräp gitdi. Eline bir sor goýman sapardy. Perman ýöňünden şuň şaýyň başyny başlap, bu garry babanyň hüýýetlerini tyýndap, "Muň nähili adam bollugyny aňlamagy başlaryny" diýip pikire geldi. Olar şaýçyry gidiler. Ondan soň kanawatyr Permany uzyň gün ýyzyny aýyrman, bu dagyň içi daş öyle tanıştırdy. Bu dagyň üstüniň gaty berkdigini öz gözü bilen gördüýän ýaly, ony taş töwere aýlap çykdy. Tokoýyň içine daýlady. Ahyry azygyp öz mekanlaryna baranlaryndan soň "Muň skalgasy ýeke-şu bolman. Ýene bir ogryny skalgasam bar" diýip ýylgyrdy. Gapdannaky beýigiň düýbünne ýer bilen meňde şurup ýatan ýazyk hem ýuwkawr garadaşy galyp arkandaky beýige ýaplady. Ýerdöläniň gapsy ýaly bolup haňlap bir iş açyldy. Onun bir aty ýüzüniň uğruna ýydyp alyp gidip boljakdy. Perman bu görnüşe haýran bolup ankaryp galdy. Kanawatyr urdy, ulumsulyk bilen "Ine, biziň mekanymyzyň ogry skalgada şudur" diýdi. Sözüni kesmäni ýerinde dowam etdi. "Muň agazy darrak görünýärdi. Aňryk bardygyça giňelýär. Munyň aňarsa bu dagyň ikinji tarapyndaky baýyrlaryň aşağı bile gidip, olaň aňarsynda bolan bir tokoýluga çykýar. Aňyrda bir beýik gaýaň düýbünne küýkürip oturan bir diýip agazyň gapdaryndan çykýar. Muň aňarsam ýapylgydyr. Bolmasa muny möjekler öýedine aýýar." Soňra ol bir gezek gizlin çykylganyň agzynyň açyk galyny, o ýerde hem bir möjegiň çağıranyny, o ýerden möjegi çağıraryň kopup çykarmaly bolanyny görüň berdi. Olar şey dip bugünlerini geçirdiler. Perman kanawatyryň hüýýetlerini aňlamagy ýüregine döwünem bolsa, hiç bir aňlap bilen dady bolmady. Sebäbi ol munyň gürrüňinden hiç baş çykaryp bilmedi. Sebäbi birdene Nuhun tupanynyň gürrüňi berip otur. Birden hem şuňyň gürrüňi edip otur. Birden Bagdad daglaryna, Mazenderan jülgelerine geden ýerleriniň gürrüňi edip otur. Bir görseňem düýünki urup gelen aglaryny tüzatşy. Gara Perman munyň nähili adamdygyny aňlap bilmedi. Telbe diýsen telbe däl, mejnun diýsen mejnun däl. Ýöne Perman bir zady. Bu gojanyň içiniň gürrüňden dogrudygyny, özüniň pey wagtyna gürrüň bermek isleýänini göz ýetirdi. Onuň gürrüňine sähel päskel berdi mutordugy. Gürläp oturka birden sowal beräýän. Ol öz başynyň geçen gylykly waka hakda bolsady, oňa ýekagızdy, gysgazyk jogap berip oňa. Ýady ýedi oturan gürrüňini kesýärdi, dymýa oturup berýär.
Sonra weren badyňa ýanyndan birden turup gidiberýär. Ha beýrakda öýde iş bilen gümra bolup böwrüni diňläp ýörüň wagtlarym bolýar. Awşam nahar ýenlerden soň kanybatyr. Ertir senem öz ýanym bilen awal çykaryn idi. Birinji sapar uzağa gitmesegem ýakyn ýerlere gelmeder. Soň günler daşada giderdi. Bugün kuduk gürüňleriň ahyryny şoň bile guturyp, şo maslahat bilen ýatdylar. Perman bugün turanyna kenil gün dogmanny. Ol töwregini gudaýlady. Kanybatyr görmedi. Ol ozakda oturduran tüňşeleri gördü. Ýel ýüzüni ýuwmak üçin çeşmeýäniň başyna ötdi. Uçut gaýanyň düýbüne gözüni aýlady. Uçudyň düýbüne bir düýe bolsa edil bir tokly ýalyp görünjekdi. Soňra Perman töwregini gederin jetdi. Daşa aýman şary goşa mazaryň üstünden bardy. Aýman saň içindäki mazarlaryň baş uzunyny uşýal bolup çuwutdyryp oturan bir gara göz düşdi. Ol garanyň guş däli kanybatyrdygyny gördü. Kanybatyr ýerinden turdy-da tüýsen alyp aýman saň içini toladyp süpürmäge başlady. Tüpürip bolandan soňam mazarlaryň bir gapdalyny geçip olara gözüni nikip böwrüni diňläp oturdy. Ahir turup gaýtdy. Permanam gara oňydyna düşdi. Kanybatyr aňyrdan gelişine gogogyň düýbüne tamlaryň birine girip hemişe ýaly iýimli torban alyp çykdy. Murat Batyr diýeri bolsa, batyň iýimini kaza goýmaz. Bir iýime öwrenen atdyr. Bir de muň iýimini kemetmälip torban atyň başyna geýdirdi. Atyň maňlaýyndan bir sapar sypalap, soňra başga işlerle boldy. Bu saparky şaý çöreň başyna Kanybatyr bu atyň häsiýetliginden, onuň ata-babasynyň taryhynyň gurrun görmäge başlady. Elbetde Kanybatyryň bu gurrunlarym gazaklydy. Ýöne Permanyň ýüreginden mewjurup, onu öz erkine goýmaýan başga bir zat bady. Onuň şol aýman saň içindäki goşa mazar hakda bilet gelýärdi. Şoň şünem Kanybatyr gurruna dyýyny beren ýerine Perman taklanyp bilmän şo bada sorady. Oň soragyny eşiten Kanybatyr Permanyň gözüne aýlygan şynadar bilen siňerildi. Permanyň gözüne onuň ýüzi gözüm üýtgäp gideni ýaly boldy. Birdenem ol ýüzüni aşağı saldy. Öňkü gurrunam kelip ümsime oturdy. Çaý çöregini ip bolýansa sesini ününe çykarmady. Kanybatyr çaý çöregini ip bolandan soň hemişe ýaly elini eňine ýetirmege unutup turup gitdi. Öýde işlerlerini uýmanyp başlady. Aradan ýetli wagt geçenden soň ol gaýanyň düýbüne gapylaryň birini açdy-da Permany ýanyna çagyrdy. Perman baryp gördü. Bu gapynyň aňyrdy giden bir ullokan gowy ekeni. Onuň agdyny daralyp gap oturdup durlar. Başga da şunun ýaly iki tane gap görünýärdi. Perman olaňam şun ýaly gowukdygyny aňdy. Bulardan başga da bir ýany gaýa edilip el bilen falyň bir jaý bardy. Kanybatyr Permany ýüzüne türkäp gowogyň içine girdi. Duýluny asalygy duran ýaragly örkezip, "Bulan haýsy ýerine götürmegi halarsyň?" diýip sorady. Doğrusu aydın Permanyň atylýan ýaraglaryň hiç biriniň başçykan okdy. Ömrüne ýerini alyp görende adam däldi. Bir karada ýalyn sözler boljak däldi. Kanybatyr oňa "Üsen awşam seni agy alyp giderini" ise, ol ýaragsy alyp gitjekdir öýdüpdi. Ýarag diýilýän zat ýadyna düşen okdy. Enne muňa ýarag diýen zat görende adam däldir diýmegem utanç. Ol bir salim gipdi men durandan soň dogrusundan gelmeli boldy. Muneşden Kanybatyr "Pähäy, sen diýip laq güldü. Anha bu orfdan yekatar söýdüni diýip oň goluna açyp ok çaýlap ýene aýryp görkezdi. Bu men hemişe öýdümiň awal gidýän yekatar söýdünimdir diýip başga tüpeň aýryp bir gapdarly goýdy. Ol öz tüpeňine aýaga oturdypdyr. Bir näçe ýerine kümüş biledigem geýdiripdir. Ene men orfdan beýaşatar söýdünini ýerler. O muny moklap okuna aýryp görkezdi. Muny gadaklaň beýiginiň biri bir iş bitirip berenem üçin awut pöňü diýip syýla getdi. Bu tüpeňe hem aýaga oturdurypdyr. İki tane kümüş biledik geýdirilipdir. Ol ýene bir tüpeň oklap, okuny aýryp görkezdi. Onuň nähil tüpeňdigini düşünürdi. Ene meňe inglizleň on miratar diýerler. Muny men bir wagt eýranyna alypdym. İnglizleň on miratary diýip bir näçe ýöwselerdi. Orflaň beýaşataryna ýetegi ýarag bolmaz. Hiç bir döwletiň yaragamsyny ýokdur. Tebe beýaşatar şenän ýerine edil damzy ýaly barp diýär. Emma anha inglizleň on mirataryny okuy çaýup gidiýär. Soňra gülüp sözüniň üstüne goşdy. Muny ýöne şuň ýaly assa, ýöne şenän bir wagt daşyndan garada syýny dötäýdi. Soň Kanybatyr
Dula dündürlüp yatan bir ağacın eýletine beýlerine kakıştırdy. Ağacın ýokardy bir gapak ýalyp aýryldy. Onuň içi dolu ok eken. Kanybatyr ondan geregini götürüp, iki tany gatar, bir beýaşatar bilen sozany götürüp taşykdy. Bir gatara 60 ok düdüp permana berdi. Ýerden beýaşatary eline tutturdy. Sen şu beýaşatary götür. Beýaşatary eline alyp duran perman, innoň näme hili emel etjegini pikirlenýärdi. Onuň üçin muň sesem bir gorkunçdy. Kanybatyr eline bir agaç gabyny alyp, onu gaptaryna gaýan ýüzüne goýdy. Ondan esli arada şekilli pelle bellep permany ýanyna çagyrdy. İlkoňa nähir oturmalygyny, tüpeňe nähir goltugyna gysmalygyny, tüpeňiň teýini niýräňe diremelligini, gaýty gözüň ýummalygyny, nähili nişana almalygyny, meýaşan gysan wagtyň nähili dem almalygyny barny birini öwretdi. Ondan hanny atyp gördüýdi. Perman eli goşmaýan ýaglar tüpeň oklady. Soňra nişana alyp başlady. Emma meýaşan gysaýma wülün milt edip bilmän otur, gorkudan ýa uçajak bolýar. Näme dorda Kanybatyr at diýip durandan meýaşan gysyp goýberdi. Dogurda okun niýrägi denen duýman galy. Pähä ýigide tüpeň atdy. Ömrat Batyr daňy hiç bir teri bermänler diýip Kanybatyr güldü. Perman görsek okuy şo gaýan ýüzüne de degmendir. İkinji okda ýüregi bir düşüşdi. Bu sefer gaýan gap bilinurdy. Üçüncü okuny ondan ýagşyrak atdy. Aýgara 10 ok atdy. 10-njy okda nişanaň töwrüne ýakynlady. Bolsa-da tüpeň atmagy türgünledi. Oňa ýöwesem atyp başlady. Sebäbi onuň öz ýanyndan tüpeň atmak gorkulur diýip edip ýören pikiri näde urup çykdy. Birinji saparda munşa bolsa ýagşy diýip Kanybatyr biraz goşal boldy. Soň ol aty eltip jaýlaň birine saldy. O jaýyň içi edil saraýyň içi ýargyňdy hem şaglap duran salkyndy. Onuň içi aty üçin çynaryň saýasynyň terginni. Sebäbi bir ýerde daşardak epkek şemal ýokdy. Ýeke sowuzuk şemal o deşikden girip jaýyň içine aýlanyp, ýene bir tarapdaky bir ýerine gawat bolmadyk bir deşikden çykyp gidýärdi. Kanybatyr atyň içine boş goýýardy. Bu atyň asly ýatagy şu jaýdyr. Muny öňüm kän ýatanlar diýip ýola düşdi. Ol häzir öz mekanynyň agy ýa-da tokuýy başga bir iş bire çykýan wagtlaryny geýýän egilişiklerini giydi. Perman oň ýydyna edil bir sal möjüň ýydyna düşüp barýan bir adam ýagryp barýardy. Zappaklar ýar terkeşip gerişden gerişe, gaýadan gaýa iýinip çykyp epetli ýol ýörediler. Bir beýige dyrmaşyp ýokary başyna ýakynan ýerlerine Kanybatyr birden bir gorkunç zat görünýär bolup aşak ýaparyldy. Onuň bir goly arkasyna bakawdap permanyň depeninden indi. Ury bir degirmen daşy ýaly bolup onu aşak bastı. Perman allan çygyp bolup enterekledi. Ýüregi gürsüllep agzyndan çykajak boldy. İki şädim aşaklygyna taýyp gitdi. Kanybatyr arkaýynlyk bilen aşak buzulup sodony permana berdi-de. Oň elinde beýaşatar aldy. Şol arada hem ol garşdan gözüni aýyrman paýgaslanýardy. Ol tüpeňi barlap gördü-de bir tarapy baka bukdoklap gitdi. Perman özüne ısgynmydar galmandan soň duran ýerini dyýdyn etdi. Kanybatyr beýle gapdyllarynaky beýigiň başynaky üýüşmek daşlara bukulup bardy-da. Tüpeň aýaklaryny dikdi. Beýaşataryň göçmegi ile permanyň ýüregi tartyp gitdi. Göz ýumyp açar salmyň içinde beýaşataryň çekici 3 tapar ýenip çykdy. Agdyna tüwele oturdy. Kanybatyr ýerinden turup bir seretdi-de permana ýördiýini şarat etdi. Perman beýigiň deperine çykyp seredenne şahy aýly bolup giden iki tany daw umgosynyň çäşerip ýatanyny gördü. Olaň biri turup gitmäge ýynanýardy. Aýagynyň üstüne dayanajak ýaly diýdi-de ýene ýykylýardy. Kanybatyr alňasaman umgolaň damagyny sarşdyrdy. "Baba, sen atan okun üçdi. Keýikler ikili" diýip perman sorady. Kanybatyr: "Başdaky okumy gawatladym. Emma würin soň keýikler gaçulanyna bir okum boş geçip gitdi. Belki şo beýigiň aňyrsyna ýene biri badyr" diýdi. Perman gap barp oň salyp beren ýerine seretdi. Dogrudan keýikleň ýene biri süýrenip şo beýigiň düýbünde galypdyr eken. Kanybatyr bulan iç goşlaryny tiýip döküşdirip, baryny bir ýere ýygnap, üstüne çöp atışdyrdy. Onun aňyrlygyny aýlanmagy başladylar. Bir meýdan ýürediler. Kanybatyr birden sagynydy, "Görýärmiň?" diýip permanyň ýüzüne dikildi. Perman "Ýok" diýip jogap berdi.
Kanybatyr Permana daşta bolmadyk bir baýryň güzüni görkezdi. Perman o tarafa ün serip seredenine bir topar keýigin otdan doýup, gäwüş çekip ýatanyny, bir näçeleriň orada entegem otlaşyp ýörenini gördü. O lokal bir umgosam bir berentlikde dimdik bolup töwürüň tyýynlap durdy. Bular her wagt nowat birini garagul çykarýarlar. Görýärmi hüşgär bolup turan gosu diýip düşünürdi. Ulan hayat tarapyndan barmak amatly bolar ka diýip paýgatlanyp durdy. Şuran agymyzdan bolýar ahyry. Tomsun günü şundan artygyny näçekden pikir geldi. Gün ýa öýle bolupdy. Urun keýeklerden Kanybatyr ikisini Permanan birini götürüp gaýtdy. Öýe gelip çaýnagar edenlerden soň olar ýene töwere aýlan saýlan etdiler. Ertesi gidenlerine Kanybatyr Permana bir topar dünýäden perwaýsy otlap ýören keýigi görkezdi. Barda at diýip olaň niresinden barmalygyny, nähili barmalygyny öwredip goýberdi. Perman Kanybatyryň diýen ýerine baryp tüpüňini öwredip goýberdi. Tüpüň dedi dağdan dağa düşüp gitdi. Ol Kanybatyr atanaky ýaly şabalanyp ýatan keýik görjek bolup ýerini turup beretdi. Hiç tadı göz düşmedi. Kanybatyryň ýanyna sömpüllep bardy. Sen okun şol agyr sürüýüňem bir näçe adam bir gapdanyň baýrymyzdan tozup gitdi. Gaýta beýker keýikleri ürküdüniň galy diýip Kanybatyr aýtdy. Bugün aýlan-baýlan zat tapmadylar. Gaýça usurlaryna Kanybatyr iki tane keýik görüp olardan birini alyp galdy. Bugün şu wesler diýip oň iç goşuny döküp eginlatdy. Gedekleşip öýrene getirdiler. Olar bir näçe güni şular ýaly awsuruk güle geçirdiler. Kanybatyr Permany hem awsurga höwüstürdi. Soň sürük keýikler duşan wagtlary onuň okunyň degen wagtlary boldy. Ilkurun tapary iş biterini begenip "Baba, urdum" diýip gaýgyrdy. Kanybatyr baryp "Sen mergen bolarsyň" diýip gülümsiredi. Keýige puta deretdi. Ondan söýdüriň üstüne goşdy. "Muň ýarasy köne, muny sen urmarsyň. Asyl munyň yaramany kılıp ýatan ýeri şu bolupdyr. Hakykatdanam. Munyň yarasyna gurt düşüp ulalyp, yaramany kılıp, çalajan olup ýatan ýeri şekeni. Munyň akmaryna Perman ertede bir sürü keýik duşanyna bir keýi urdy. Emma ýoňkyýar begençli gyýgyrman, ilküle baryp barlady. Oňa öz okunyň degenini anyklady. Kanybatyr "Biz apar hakykat urup soň" diýip tasdiklady. Bular bir gün aw gidenlerine aw tapman köp aýlandylar. Şu aýranyp ýörüşlerini bir gyýyskaçyk jülge biletdiler. Munyň ýoň uçut gaýa bolup aýlandy. Bu gaýa meşhurdy beýik. Üstüne awan dur. Munyň düýbünde oturup bir talyň diýin zallar. Töwerek taşam syýynlap duran Kanybatyr birden gaýam güýdüne bir zat görýän ýer bolup şiňerli soň görýämiň diýip Permany görkezdi. Perman olar ajdarha sypatly ýylan gördüm diýip gorkupdy. Emma munyň görkezýän zatlary ýalçyk aýanyň güýdüne pökkü ýal düýme bolşup duranda atlardy. Olar ýalçyk aradaşdan gaýnap çykan emeň diýdi. Ana, şolara mumiýe diýerler. Gaty gymmatsat bolar diýip Kanybatyr düşünürdi. Perman o zadyň näme diýer kar bolýany toglanyny döwük üçin, agyr üçin gaty dermandyr. Bir toguň aýagyny döwüp, şondan jogony alatdyryp ýokary goklasaň, ýere düşýänçe döwügi biter diýip tarip ne diýenler. Emma men o syna gedip görmändim. Ýöne şoň gaty gadarynyň bardygyny bilýän diýip gurrun berdi. Onuň ýokarsynyň aşagynyň bary ýalyl. O nähili ýalar diýip Perman ýene soraw berdi. Onu tüpüňle balýandyrlar. Mumy tüpüňläni ýalyp eşitmälmediň diýdi. Kanybatyr tüpüňlerini aldy. Men tüpüňläýin, sen nirä düşenini gözüňden ýitirme. Kanybatyr o mumylar ýeke-ýekeden tüpüňlemäge başlady. Beýaşataryň okuy düýmäniň düýbünden degip usurýardy. Perman onuň nirä düşenini teredýärdi. Kanybatyr şeýdip onuň kısan düýmäni gaçyrdy. Başga da kän owunyk düýmejikler bardy. Olaryň arasynda juda owunjyklar bolmady. Bular degmäli, ular sunnyp Kanybatyr ular tüpüňlemedi. Perman ýere gaçan mumylaryň baryny ýygnaşdyrdy. Olaryň reňki bir hili goňras bolup, günüň şöýledine edil sary şüýşe döwýärdi, ýelpilýärdy. Daş diýden daş därli, şüýşe diýden şüýşe därli. Bir hili ýelpildaşyp duran goýy bir zatlardy. Bizim bu awumyz adamlar üçin gaty peýdaly. Mundan başga bize bugün aw geregem därlip Kanybatyr Permanly tirkeşip üýüne baka gaýtdy. Bu ýerde Kanybatyr hemi şekilleri ýaly ýerine girin madyna marlap uklady. Hol çekip başlady.
Munyň uklamasa maňsat oýanmasa medil şoň ýaly. Kidijik gör şygyrda ýonýa. Perman bolsa köp wagtlap uklap bilmän işini gepletip ýatdy. Ýa amadyganjak bolup gözlerini süzüpdi. Şo wagtam gulagyna tokoýdan janssyz bir üýtgejik tereşdirini ýaly boldy. Gözleri ýalp açylyp gitdi. Tebäp kanwatyr ýatmalarryň öň ýanyna bir gorkunç wakany hikaýa edipdi. Ol bir gün aşyrak bir ýere awy edipdir. Güýdüň günler ol kän keýi aglapdyr. Ol gün gaýtmaga giç bolup şo ýerde ýatmaga galypdyr. Ähli uran keýiklerinem öz ýanyna ýynapdyr. Akşam namaz wagtlar ot ýakyp şara bişirmäge oturupdyr. Ol ýan oda tan şaralarynyň ýetişenine bir uzundan ýemäge başlanyny bir uzyň hem daýy. Teşelenip duran tüýler bolun aýylgyn şypyrdat gelip muň edir garşyna oturupdyr. Kanwatyr gorkusundan ýüzüni galdyryp bilmän ýekeýip oturan şarasyndan bir kakmajoň öňüne oklapdyr. Ol lakluk agdyna atypdyr. Ýene oklapdyr, ýene ýipdir. Kanwatyr şeýdip 5-6 sapar kakmaz oklapdyr. Ol ýetgeşik zanlarym oklanyny ýipdirdi, iň soňuna sessiz ýöne turup gidipdir. Kanwatyr şol adam aýty diýilýän felaket bolsa gerek. Bu saparky gidişi bilen kanawatlanmady. Ýene degelerden gözüm bilen gapdarla bolan bir gogoň agdyna daş örüp onu daraldy. Agdyny ýapar ýalym bir daş goýup öýdüni şoňatdy. Onun öňürtü ýankyn geljek uğruna ulyň üýşmek daş ýasap, onun üstünde arkadyndaky içmek derler ýapyp, baş ucunda da telpegini goýupdyr. Ondan gogoň agdyndan tüpeňini çykaryp serede oturupdyr. Ay süt ýaly aýdyn eken. Her ki ilk akşam gelen gorkunç zat aňardan baatly gelipdirdi. Ah diýip içmege 2 pence ýaly burupdyr. Edir şo wagt kanwatyrym bir güllän süzüpdir. Tüpeňiň zendelesi dağdan dağa düşüpdir. Emma ýan gorkunç zatyň şerkin dedi, ondan beter bolupdyr. Ol ala ýykary gedip gaçyp gidipdir. Ertede kanwatyr adamyň ýygyny meňdeşirek bir ýygyň üstüne gan nökülüp gidenini görüpdir. Onu ýygyrlamakdan 50 bidar geçen urun agyny götürüp o ýerden tiýip gaçypdyr. Kanwatyr şu hikaýany gurrun oturka. Perman gorkusyny içkin süýşýärdi. Ol kanwatyryň şunuň ýaly gorkunç hikaýalaryny her günden ýaly diňleýärdi. Perman bu gorkunç hikaýany ýaňrak eşitden üçin ýangy gorkunç tede gözleri ýalp açyldy. Kellesini galdyryp bir meýdan diň saldy. Atam guloklaryny keýerdip gözlerini tokoýa waka dikip durdy. Hemişe ýekapanyň sesinden başga ses guloklaryna ýylmezdi. Diň salyp durka. Ýangy jynsyz ses ýene bir sapar gaýtaranyp, soň gulagyna gelmedi. Ýönünni on gözlerini ukus gaçypdy. Ýerine çykdyr ahyry daňy boly ýymyzgany. Erteden soň ol giýjek ses hakda kanwatyra gurrun berdi. Bu tokoyda doňuzdan başga möjek bolup bilmez. Bir ýere gelip bilmez diýip kanwatyr Permany arkaýynlaşdyrmak üçin anam bilaýtdy. Emma Perman şo giýjek sesten soň arkaýynlaşar ýaly. Onu diňe alaşdyrygyň arkaýyny galypdy. Bugunum şaşyrykdan soň hemi şekilleri ýaly awlamaga çykdylar. Her gün bir tarapy ýüdünýärdiler. Bugun ýer bilen çykan ýerlerine wagt diýilen ýaly 3 sany keýge duşar boldular. Kanwatyr el ýüdünden ýaly tüpeňlerini keýiklen bir ýere ýykylyp gitdi. Kanwatyryň endigine görä, äwmezlik güle ýykylan keýige ýakynlan wagtlaryny ol turup ýökşäň götürdi. Olar aň-taň bolup ýygyny atmaga ýetişmediler. Ýeke ýaratynyň gan nöküp giden ýygyny alyp urdular. Emma gatykyan kowladylar. Bir arada keýik olary lenjetdi. Onun şo ýykylmany gidip oturuşy, şo barmana keýik olan gözlerini mitdi. Soň bir ýerde on ganyň ýygyny mitirdiler. Şonundan kanwatyr her haýdama bir uro giderlidi. Permanyň bir uro, öýden bir uro gitdi. Perman ýa-da öz uruny ýönelen wadyny kanwatyr onu saklap gurrun bermäge başlady. Men 2 sany awsy dostum bady. Olar her wagt awa gelerdiler. Uly zatly ýatym şaýlar bilen üpsün bolup gelerdiler. Olar bir tapar gelenlerine biri ikinji biriniň meýdini ulagy ýükläp alyp gaýtmaly boldy. Ol eline tüpeňiniň teýini ýere direp ýene sözüne dowam etdi. Olaň her haýda bir ury ýüzlenip aw özläp başlapdylar.
Awu kellelere gyzyp gatyken gözläpdirler. Ahir ikisi bir-birine gawat uğranlaryny duýmany galypdyrlar. Aralarına bir geriş düşüpdir. Bukuluşup gerişe yapışıp barýakalar birden biri bir zat gözüni ilenine awdur öýdüp atyp goýberipdir. Yere wagt diýip ýykran wagty oň öz ýoldaşy boldugyny aňypdyr. Awdy ilýän zat gaty gyzgalaňly zat bolar. Habardar bolmak gerekdir. Ol Permana habardar bolmagy sargap öz uğruna gitdi. Permana mugrady. Bir näçe ýerler aýlandy. Öz göwnüne uzak ýerlere gidenlerini öýtdi. Ol bir tokoyun ýakaty ýöle barýaka birden uly hasyrdy gulagyna geldi. Bir gapdan telefse, iki tane möjüň özüne tarap okturulyp gelýänini gördü. Ökşäni götürdü. Emma ädimi goşulyp duşoklaryny ýaly gaty gaçyp bilmeýärdi. Heni uzak gitmänini. Bir öwrümde gawat gelen bewurtlaryň aşagyny gözünürdi. Her niçikde möjükler ony ýüzüniň guruna gidenleri guman edip duşunyň geçdiler. Bewurtlaryň tikenleri Permanyň ýüzü gözüni persal etdi. Her hilede bolsa, bewurtlaryň içinde boş tograk bir yer tapdy. Uýruklar saň-saň edip özüni saklap bilen okdy. Ol bir sagatdan gowrak ýatyp özüni zordan raslap bildi. Indi möjükler gidenleri guman edip hem aýryp gule bewurtlaryny çykyp Ýaňy tokoýuň ýakasyna ýetip barýady. Bir gapdanyna dören hasardyny aňyp, ýakynyna bir mehnet çynara baka ökşäni götürdü. Ol baryp çynara dyrmaşyp, aşak şagazyndan ökşesini ýaň ýokary götüripdi. Aňyrdan hasardap gelen möjüklüň biri gelişine badaryp saňdy. Permanyň aýagyny ýaňyja götüren şagazyna ýetdi. Her niçikde ol Perman özüni ýokary saýlamaga ýetişdi. Bir ýynjylykly ýer tapyp, çynaryň sütününü berk guzoklap oturuşuna demin nürtedi. Möjükler çynary dyrmaşyp, ýene aşak düşüp arlaşýadylar, dydynaşýadylar. Çynaryň töwrügüne pyrlanyşýadylar. Iki ödlerde Permanyny. Möjüklüň biri kiçidi, tüý ýukady, syplandy. Emma biri gatullokanny. Munyň art tarapy syplanrak görünsedi. Ýoň tarapy omuzlar bilen buğranky ýaly keçirenip ýatan tüý bolup durdy. Onuň kellesi inerin kyýarly. Göwresi gatyýaty görünýärdi. Ol käýe wagt bir gapdara çekilip it oturun edip oturýardy. Ol beýle bir gaharjaňam diýär ýaly görünýärdi. Bolşy gel şuňa degmärli ýany meň diýärdi. Emma kiçidi gaty gaharjaňdy. Çynaryň daşynyň aýrylman terde urlýardy. Hamala bir daban ýere tetäýdi. Perman gaçyp ötäge çekýärdi. Oň Permany bolan adamy gaty köp ýaly görünýärdi. Perman näme etmeligini ona çenäp kän oturdy. Ahir özüni madar ýylalyp pikirini bir ýere çuwdamlady. Beş ataryna beş ok bassy. Çynaryň şagalarynyň arasynda atlaýan oturup ören gaýymlandy. Çynaryň şagasynyň arasyndan beş atar durup, çynaryň düýbüni saklap oturan kiçi möjügiň iki gözüniň arasyny baglady. Putuna zaralyp meşany gysdy. Möjük jan howluny arkanlygyna döndü. Baryp düşen ýerine aýaklaryny kakışdyryp başlady. Uly möjük aň-taň golup töwrügüne bir garanjaklady da algap ýurlaşynyň ýaryna bardy. Ýyskaçlaryň madyna näme-nämedigini göz ýetirip bir gorkunç arlady. Gazap bilen çynara baka topulup köp urunny. Perman onuň tüpüňläp başlady. Birinji okuy çala degdi. Ikinji okuy ony yarat etdi. Onuň soň jan azygyna hasy gadaplanyp başlady. Çynary çeýnemäge durdy. Dördüncü okda Perman onu urup yatırdı. Bular jöwür edip yatan bolmasyn diýip, wehim bilen Perman çynaryň üstüne ýarym sagat çemet oturdy. Agaçdan nüşäýdi, oň göwüne gapdalan ýene bir täze möjük peýda bolaýjak ýalyp durdy. Ahyryny ýuwaşlyk bilen çynardan düşdi. Möjüklüň ölüdigini diýirdigini barlamaga beýle dursun. Hatda olaň demide bolsa duýmasyn diýip, pişik batyjyn edip, aýagyny sowşaldatman ýeňsäni elýal etdi. İpekli ýürenden soň. Inni arany açyn bolsam gerek diýip, hakim arkaýynlaşdy. Ýaňy bir beýige dyrmaşypdy. Birden bir beýigiň eteginde kiçik tokoýdan bir götürdü, hasyrdy, dendeli gulagyna geldi. Ol munyň ýyzyny aňşyryp möjük edil garşemden peýda bolýar diýen pikir bilen ýüregi gopup bir gapdal ökşäň götürdü. Gata çykda bolmadyk bir usut gaýady ýetmäge bolupdy. Ýoly usulan bir arçadyrmaşdy. Arsanyň ýokardyna çykyp ýyzyna garady. Terede oturdy. Ýyzyna hiç ýyl tolan görünýär. Onuň soň oturan ýerinden etekdäk tokoýyň içine puto gözüne geçirip başlady. Tokoýyň ortaragyna bir agazyň düýbüne
nähilidir bir janlar öz başyna gysyrdy ýady, tozunturdy ýady. Perman bir itaýy ýaly bolsa gerek diýip pikir etdi. Biraz salymdan soňul janlar aýylgyn bir böwürüp goýberdi. Onuň tedi tokoý düşüp ýaňlandy. Itaýynyň tedi bolmadygy märim boldy. Ol haýwanyň tedinden nähilim bolsa zor görüp, gyssanyp böwürýänini bildirip durdy. Perman tüpeňini alyp ýuwaşdyp gülen oňa tarapy ulady. Ol agaçdan bagaja bukup ýakyn bardy. Munyň dağ ummasyny ýagyş teljerinden soň oň ýanyna bardy. Bu lokan bir dağ goçy bolup, munyň mesbersiz ul lokan aýly-aýly bolup giden şaganyň bir ýan tarapy, kellesini goýkan wagtyna bir uzun syýrdam agajy girip mäkem bolup galypdyr. Goç onuň typsak bolup danypdyr. Danynysa da beter jaýlaşyp, şahyň iň ýoğun ýeri agajyň birine düşüpdir. Goç danyp aýryp bilmän, ýödüni gütte ýerrupdyr. Şeýdip sürdenim galypdyr. Goçuň bolup durşany tyýynlap Perman, ol ikinji tarapa burlaýsa, guturup biljegine gözüni getirdi. Ýödüniň aňdan bir ýolunu goçam aňlap barýan ýaly bolup, ol muny almaga alňatydy. Gaýrak şekillidi. Goçuň goltuğundan bir okurdy. Goç lägir pikildi. Şahy da agazyň dudugundan tapdy. Şo wagt kanwatyrym garşydaky beýikden aşağı indi. Perman kanwatyry bolan wakalaň baryny gurrun edip berdi. Diňe böwürtlerini aşagyna girip masgara bolşuny aýtmady. Goço kanwatyryň biçak haýpy geldi. Beýle bir Perman duran janawar atmak gerekdir ahir inip Permana käýinip başlady. O senden nizat diläpdir ahiri. Golaýagy daňylygy, senen haray gözläp duran janlarym bir öldürmek bolarmy? Oň bir tarapyndan garalla berip, boşanjak uğragyna gaýtarmak gülen typtyryp goýberseň bolmadymy? Ýaşdy edipsiň. Kanwatyr ýöňüm Permana şuň ýaly wakany gurrun beripdi. Keýiklen höwre gelen bir wagtydy. Iki goç uruş edip, köp uruşup ahyryna olaň şahlary bir-biriniň käýilip bir Perman galypdyrlar. Olar bir iki adam bolup boşadyp goýberdik diýipdi. Emma dudakdaky agy göz düşen Perman kanwatyryň bu urruny huşundan çykarypdy. Ola meni öýe eden işine kanwatyrdan kim gynanmady. Kanwatyr agary bolýa-da oglum, ýaşly gelipsiň diýip goçuň iş hoşlaryny döküp götürdi. Ine bir ýolbarslar gören oňaryp suň diýip kanwatyr Permanyň goşa ýolbars aglanyny begenni. Her kim sen peýwatyna gelip ýörkäň, seni öldürmän kassyna çykyp üstüňe hüjüm etse, sen may tapsaň oňa ýalbarmagyn, urgun, öldürgün. Öldürmeseň o seni öldürür. Kanwatyr ýolbarslary tiz pursatda ýüzüp hamlanarly. Olaryň ursunyň erkek ýolbarsyny, kişiniň ursu urkosy ýolbarsyny aýtdy. Olar aglaryny götürüp gaýtdylar. Mekanlaryň garşysyna öz tokoýlaryna gelip ýetdiler. Geçirek bir beýge çykan wagtlaryna kanwatyr birden aýak çekdi. Aýagynyň aşagyna puta teretmäge durdy. Tokoýa delmöjekler girip başlapdyr diýip aýagynyň astyna aýdylar Permany görkezdi. Perman ýaty penjereleriň ýatap giden ýyzlaryny gördü. Şo ýyjeki gorkunç diýip ýadyna düşdi. Olar mekanlaryna baryp çaýnakar edindiler. Nahardan soň kanwatyr aty dağın üstünde eýlek-beýlek gezdirmäge çykdy. Ertesi ýyr bilen boldy. Permana çaýnakar berip, "Hoş, Allah ýaryň" diýip ýola salyp goýberdi. Permanyň mihmanýeri. Perman gök gawsal derwedanyň agdyna atyny türüp bardy. Şo wagt gün gyzyr ikinin ýerine ýakynlapdy. Sörtük şemal nirdendir bir ýerden tamdyrdan täze çykan şöregiň ýakymlygyny getirýärdi. Bir derwede Permanyň babasynyň salyp beren derweleriniň biridi. Onu Perman kıyınçylyk çekmän tapdy. Olaňardan babamyň salyp beren howlusy şo howlu orta gerek diýip gelýärkä. Öňünden bir oglanjyk çykdy. Ol oglanjykdan planyň howlusy ganyp soranyny, ol oglanjyk elindäki taýagyny uzatdy da han halekka diýip Permanyň özüniň nazarlap gelýän howlusyny görkezdi. Perman howluň derweziniň agdyna atynyň başyna çekenne, howluň içinden aly öpün dendeleşdirdi. Ol öz ýanyndan "Ýene de bir agyr maşgalary howla duşar geldim" diýip oýlanyp hem öz-özünden hysyp atyldy. Ýaýdan zırap ýesle durdy. Bir Permanyň fikirini mihman boljak ýerdi. Munyň ol kanwatyryň ýanyny hadaýp etmäňdi. Ýedi ýerde mihman boldy.
Ondan odolul ne ýolawçy ne de mihman bolup görüpdi. Bu zatlaryň görebeşden dady däldi. Şoň üçin oňa birine mihman bolmak zannanyň ýaman görünýärdi. İlkile salamlaşmak, tanışmak, soň hoşlaşyp uğramak. Mihmançylygyň ýene şunyň ýa resmi adatlaryny ýerli-ýerine ulanmak oňa hemme zatdan agyr düşýärdi. O bu zatlar bilen okdy, başam çykan okdy. Ýöne tanışmak bilen hoşlaşmak arasynda görün. Ol dym oturmak oňarýardy. Sebäbi dym oturmak, diňe bir zat soralyny gysgazyk jogap bermek onuň asly ennigidi. Şoň üçin Perman her gerek mihman ýeriniň gapysyndan ýaýdana barýardy. Mihman bolundan beýlegem hoşlaşyp uğramagyň gaýgysyny etip başlardy. Ol uzak ýolda dürli adamlaryň öýünde mihman boldy. Olaň gylyk hiýasyety de gün güdüranyny, edep ekramda bir-birini kemeňlemeýärdi. Permanyň birini saparky mihman bolan ýeri köpelli, agdy bir ýaşaýan bir agyr maşgalady. Maşgalanyň ýaşurdy Özmürat Batyryň dostudy. Ol garrapdy. Emma häzirem işe yararlygy bardy. Şeýlede bolsa töwerekden kömek köp bolan soň, oňa ýatan çöpe gymylatdyrmaýardylar. Onuň 5 ogly bardy. Hemmete öýrenipdi. Iň uly oglunyň 3 tane işe yaran ogly, onuň kişiniň 2 tane işe yaran ogly, üçüncüsiniň hem bir işe yaran ogly bardy. Gaýylaryň hem ýetişip işe yaranlary bardy. Olaň her haýsynyň öz öýü bardy. Ýöne ýatak saýlary aýry bolsa-da, olar nahar bir saçagyň başyny ýýädiler. Ýaşuly oturan ýerinden ogullaryna maslahat berip, yetmeli işden aýda oturýardy. Onuň aýaly bolsa gelin gyýlaryna herinzam berýärdi. Bu maşgalada uludan kiçäge edil bir-birini ýitirip tapan ýarydylar. Perman bu maşgala mihman bolup düşenden soň berilen soragy Özmürat Batyryň agtydyryň diýip jogap berdi. Onu eşden ýaşuly şatlyk bilen hanonuna görüşelip, iki golunda tutup geldi. Perman görüşenden soň sözüniň üstüne goýdy. Sen asal mihman näle uşýan? Asal maşgalamyzyň birisin. Ýaşuly Permanyň üstüne soragdan gömdi. Perman bolsa hawa ýa-da ýok diýip bir sözle jogap berip oňýardy. Munyň gaty ýygradygyny gören ýaşuly sen tuturan guşýaly oturma, edil öýüňizde ýaly bolup kän aýtdy. Ahyrem ol Permany uratmakçy bolanyny hasatyny eline alyp öýde ýola çykardy. Ýaşy ýola salandan soň ýene baran ýerinde beýlep tutulmuş ýaly oturdyň, bir aý öýüň gorlarsyň. Ondan baran ýeriňem azara goýarsyň. Adam diýeniň edil emejen gudyýaly bolar. Eşitdiňmi diýip pudagargady. Hoş, bar Allah ýaryň bolsun. Ol Permany uradyp, öýde bir tümmüjüň üstüne hasatyny ýere diýip çommaldy. Permanyň mundan soňky mihman bolan ýerleri mundan artyk hezet hormat etdiler. Hemme ýerde de oňa dym oturmagyny taşlamagy, öýleri bilen öýd biri ýaly bolmagy maslahat berdiler. Emma olaň Perman gepleşik bolup edýän tagarlary biderek gurp çykýardy. Perman haya perdeden sıyırıp taşlamaktan ejir gelýärdi. Ýogsa ol ýola çykandan soň her gedek öýdüne gels utanjaňlygymy, dymmalygymy düýbünen taşlaýyn diýip, bu häýetden taşlamagy puto ýüregine dugulmamedy. Dogry ol soňky mihman ýerlerine baranda juda ilk gedekde ýaktyrlarly. Ýöne şonda da ol her gedek täze gapydan baryp salam berjek görün edil, ýaga depçek ýarly. Agdym dordun gymyldy. Häzir onuň gök gawsal derwedäniň agdyna içeriden eşitilýän goh galmagara diň salyp ýaýdan jyrap durmagam şoň şüýünni. Ol gapyny näme hili açtyrjagyny bilmän esli watlap taş töwrüni garanjaklap durdy. Töwrekde de howlyň içine de hiç kim görünmeýärdi. Ahir ol eline gamsynyň sapy bilen derwedäniň gapasyny tyrkyldatdy. İçeride goh hem bolup gyýkylyp ýatan ýaly boldy. Aňardan biriniň derwedäni bir urýa. Bar heretden tedeşdirli. Derwede açyldy. Aňardan 20 ýaşlar töwregini ýaňa murtu taban bir ýigidiň ýüzi görünýär. Perman "Salam aleykum" diýip ýoşa diýlerini. "Wa aleykum assalam" diýip o ýigit Permany ikinji gedek gepleri maý bermän, derwedäniň bir taý gabysyny açdy-da, onu saklap duruşyny dowam etdi. "Geriňde gir beriň." Her neçe gün boldy Perman özüne dogry salyp, "Şu howly Piruli beýin howly surda ýerine" diýip sorady. "Edil öýdür, gir beriň" diýip ýigit gülümsiredi. Perman atyny türüp derwedden girdi. Attan düşen madyna ýanky onuň atyny tutup gazyga alyp bardy. Oňa ot ýembermek boldy. Perman tamyň işigini näke dalanyň aşagyna öýür aýy üstüne duran daýy syratly sakkallyň köpsi agyran görnükli bir adama bakaýdy. Onuň egineşikler gaty paý görünýärdi. Ol Permana baka nazaryny dikip durdy. Perman orta beýärden barýaka "Şuň bilen görüşdimmikä, görüşmesemmikän" diýip pikir ýüregine gaýnatyp barýardy. Perman ýaşulyň edil alkymyna baryp
"Salam aleyküm" diýip ýoşdyk biletlerini. "Aleyküm. Amanetenlikmi? Saglyk gurgunlukmy?" diýip ýaşuly alçaklyk bilen sagylgamanyk sorady. Ondan ýerine ben "Kimlerden bolarsyň oglum?" diýip sorady. Ýöwemrat Batyryň agtydyr Perman ýoşaýtdy-da dogrudan başyny galdyrdy. Ýaşuly bileşden adyna "Oho, onda sen biziň hem dostumyz hem dogurmyz bolýaň" diýip ulu şatlyk bilen gyýkyr gelip iki orny serip Permany waka topuldy. Oň bilen görüşip dalan alyp çykdy. Perman dalanyny goýup öýe tamal gap girdi. Bir owudun güllü keçäni çıkaryp gapaýardy. Perman ulu hormat bilen çöwüsine geçirdi. Şonuň ýaly hormat edilip başlandygy Permanyň hatam susy batylýady. Täwäbeýle hezet hormat oň görüp eşden dady derli. Pirguli biň öýe düşe geçip oturmazdan ol ogluny waka girdi. "Täät Murat, bir gelen biziň dogon ýaly eý görýän dostumyzdyr. Ýöne köwür gelen mihmandyr diýip oýlamagyn. Onuň aty ýadydyr. Uzak ýollar töküp gelendir. Ýorunjany tämirlep gyryp bergin." Şu gün Permanyň atynyň bolşuna göwün ýetmänli. O ne hildir bir kim tapınan ýer bolup durdy. Ýödemon diňe şu gün erteden soň duýupdy. Şoň şuňam bol şu gedekki baran ýerimde ýestuň galmaly bolar no diýip oýlanýardy. Häzir oňa atynyň ýagdaýy hakda gurrun gozgaramay bolupdy. Emma ulu tonyp sesini çykaryp bilmän oturdy. Onu ýan Täät Murat, "Kaka, şu ata özüň seretsen ýagşyrak bolar" diýip gaýgyrdy. Muň bir adkem ýetmedi bar. Onu aňlyjagym bolýan ýöne birden ýalňyş aýman ýöne göwnüme at golowran ýaly. "Şeýlemi?" diýip Pirguli beg atyň töweregini aýlanyp, oňa içkiň syň edip ýören oglunyň ýanyna ýöneldi. Baryp ol atyň töweregini aýlanyp syň etdi. Onuň goltuklaryny aýaklaryny barlap gördü. Ogluny ýitdirip aýrady onu seretdi. Ondan soň ol "Hey şeýle gorkuly hiç bir zat ýok. Ýöne torsun nurun at uzak ýol ýörendir. Düýün bir azajyk bir jaýrak sürlüpdir. Şonan başga kemi ýok. Ertir özüm emederin" diýip ellerini kakışdyryp Permanyň ýanyna gaýtdy. Hakykatdan hem düýün Perman aty gaty bir jaý sürüpdi. Ol ýolda bir ýaşuly aduşupdy-da. O ýaşuly gaty götermeken. O Permanyny götergülep ikide atlaryny bir sak gaty sapdylar. Pirguli Perman aty sapanyny edil ýanyna duran ýaly aňyrdan gelmäne. "Düýün aty bir sak sapapsyň" diýip keskin aýtdy. Perman ýekagyd şeýle bolandyr diýip boýnaldy. Soň ataly ulikide çaýna haralady bilen güýmendiler. Şu işin arasynda Pirguli we Permana sowarsyn sowal berýärdi. Ýöwemrat Batyryň halyny näň? Ýagşy. Bir şäherä gaty garran bolsa gerek. Hawa garrapdyr. Bir şäherän görmänime gaty kän wagt boldy. Ölmek bir görüşmek arzuwyndadyr. Pirguli we özi şöyle gümra bolup ýörşüne, şoň ýar sowrularyň ýerini kesmeýärdi. Permanyň bu hogulynyň agdyndan gelennäki eden çakşykmady. Ol beýdi, gollary sağa suwaly maşgaly görjekdi. Emma hogulda şu ataly oguldan başga ynysy ýokdy. Ataly ogulun soňky günlerinden Perman ýagdaýy göz ýetirdi. Bulaň barmaly bir at bilen bir arwan eken. Agşam olaň öňüne taýýar duran otu kimiň atmalygy barady. Ataly ogul bir-birine ýygynyşyp galmagalam şoň üstüne diýer ekenler. Ataly ogulun ýene-de bir ýenine giden däbi bardy. Bular her gün agşam paly uşyryp ýýärdiler. Günortan etini ýaga daglap, käşirini gogurup, suwuny goýup gaýnatyp goýýardylar. Ol gadan tä ikin näçeni gaýnap durýardy. İkinniler tüýüne atyp buglap goýýardylar. Pirguli we gapdarla bir çaýnakda tüý ýuwmak oturdy. Özüm heniden Permana sowra görmedi goýan okdy. "Sen Batyryň oglagymy ýa-da gyýdagymy?" O Permany dartdyrmajak gulan gorly. Sonra onu düşündirmäge durdy. Muny soraýanyň sebäbi bar. Batyryň ýeke ogly bardy. Olam henir öýlenmäke aradan çykdym ka diýen. Ene şondan soraýşym. Täät Murat sema bar o salyp duran ýerinden Permanyň öňgürledi. Onu bilýän bolsaň näme çekdiň sorap? Demek gyýdaty bordy. O belli zady. Soramyň näme aýyby bar diýip Perman bikidiniň arasyna biýalaş düşmeli boldy. Dogrudanam ataly ogluň bolşy Permany ýaňry çekdi. Ýüzüni aşjakdy. Ol oturuşyny bir azajyk düýetdi-de tödüň üstüne goşdy. "Dogruly, soramyň aýyby ýok. Men Ýöwemrat Batyryň gyýdaty. Emma men sagylygymdan oň ýerine galdym. Uzak ýoly şu birinji tapar çykyşyňdyr" diýip Pirguli ýene Permana soraw berdi.
Hawa şu birinji tapar. Özmürat Batyryň seni şu gorkulu ýoly ýeki uradyşyna geň galýan. Sen häzir näçe ýaşyňda? Bola aýsaň ýa 15 ýa 16 ýaşandyň. Şondan akýanlar. Ýa 15-imi dolduryp 16-my gitdim. Äý şeýle tiňle. Men bilýänle diýip Piruli we Salazyl gördi. Ogly atasynyň permanyň ýüregine düşüp oturuşyny halamadyk gördi. Kakadyny kina ýaly Kaka, bilip bolmaz. Men bir wagt Hudaý bolaýsam, sen soraw edip mydanyň başyna goýaryn. Başga bir ýerden sorawçylygy ýokda adam gözlemel boljak däl. Men Hudaý bolaýsam, sorawçym öz ýanyndan önjek, şo bir gowdat. Edil Nikolaýyň sorawçysy ýaly ölüň sorawyny soraýan. Adam sowalyň baryny birden gutarjak bolup durmada, ertir we birunba. Olar arada bir näme goýaryr. Piruli begem oğlun pede oturmadı. Beýle bolsa sen Hudaý bolma bilseň ýagşydyr. Bolmasa meni wan edip gezmegimden goýarsyň. O sözüne azajyk dyny berdi-de, oğlun üstüne täzeden sürünüp başlady. Näme seňinni men agdym daňmak hyýalyň ammamy. Dost menki, dogan menki, sowal bersem men berýän. Sen oň bilen näme işiň bar? İşim gaty bar. Dostuň asly düýbi senki bolsa-da, o düýüp beýle de galypdyr. Bir katapdan bir men doganym bolýar. Oň şünem işim gaty bolar. Mundan soň ataly ýolykdynyň jedelli gurruny bir az ýeňleşdi. Pirguli begiň permana sora görmesem hazırly. Göýök şaýyň başyna ataly ýolykdynyň arasynda degişmek, şowhunly gurrun başlandy. Gylykly gülüşikli gurrunlar dinläp, permanam mehmanlygyny ýadyna çykaran ýaly boldy. Şaýdanyň paly gidiler. Ertesi şaýdan soň Pirguli beg atyň eýlesini belen seredişdirip oňa emetmäge başlady. Permanent teýatmara dikkat bolsa tamda ýatyrdylar. Şo wagt Piruli begiň ýanyna bir ýaşuly geldi. O ýaşulyň daşynyň teredende bir bedroý görnüşi bardy. Onuň gara ýagy ýüri bütünlüğ demir ulan ýaly. Sakkalynyň köp sagartdy. Teýatmara oturan ýerinden ýerini salgap ol adam görkezdi. Görýän Perman. Men kakamy türkeşýän adamlaryny. Men giýjeki degişmelerim gaty muzawatam däler diýip ýylgyrdy. Şu adamın gülünün ýa-da ýylgyryny görün adam ýok. Emma men kakamyň ýanyna gelenni şu döwülýä gördüňmi? Ol adam edil teýatmyradyň sözlerini tasdikleýänlik. Gelişikli bir ses bilen gülüp goýberdi. Görnüşine görä Piruli we oňa gülkünç bir zat aýdan görüldi. Teýatmyrad kaka taktap gurrundy dowam etdi. Men kakam aslynda bir zalay, bir kişi bolup durýan. Soňky wagtlarda hasam beter zahil sıraya. Munyň edip ýören işine öz düşünýän olaýmasa, adam düşünjek many ýok. Meselem, şuň owan gaýry başyna bir aýarlan mata da bolsa, başga urda adam bolsa bahanalan ýerini alyp gidýär. Owanyň ileri çetine baryp bir hele 30 manat ýa-da 40 manat peýdasyny satýar. Käwet bir matany 150 manat alyp, soňra dilenen ýerine 100 manata berip 50 manat ziýan çekýän wagtym bolýar. Muň söwdäsi diňe heleler bilen. Peýdasyny ziýanyny öz düşünýän olaýmasa, başga düşünýän adam ýok. Atam hem iş aýagyň aşagyna. Bir görseň onun çykýar, bir görseň mundan. Owaň şinne bir dul heleýi bar. Täzerekden bäri şoň kagatna man çykartdyr. Ola ýarynka zahirler ýygnanyşyp deňgene bişirnişýärler. Ine biýem edil şo zahirleň bir ýaly bolup, şoňkydy her gün akşam deňgene goşulýar. Bir gün peýalim adam ýaly bolup oturluşyk bar diýseler, menem şo dula ýarynka baraýmanmy? Men o ýöre kakam Mariýanyň bir habardym. O türkak zahirleň biri, "Geliň deňgene dineleň" diýdi. Beýle kirem, "Geliň de geliň boluşdurar." Ýerkim ýetdik pulny çykardy. Yeter ýaly menem pul çykardym. Eni paloň ýagym ýakylmany. Işykdan kakam ýene bir terkeşip girdiler. Olar töre geçirdiler. Men bir çetrekde garankylga oturdum. Kakam deňgene de biz hemeje paýdyrys. Gelsek gelmesek de bir paý bolup durmalyrys. Men öňünden aýdyp goýanlaryny diýip asyl öýüň eýesi ýaly gürleýär. Şonlukda olar da pul çykaryp goşulurlar. Kakam men oturandan bir habar, hemeje ýaly perwaýsy gürläp, her hil degişme gurunlar tapýar. Men garankyda oturan ýerimden ýüzüm sudaman galyp gidýär. Ýoşdyk göre hiç kime duýdurman çykyp gaýtdym. Soň men kakama, "Sen beýlip ýörmede öýde otur. Bolmasa sen şeýle bir dulzat aňtaýyn" diýdim. Hiç alas bolanok. Bir gowy ýeri, munyň agdar atsa, neşeden habar ýok. Bolmasa meni dargadardy. Men dümekýän, sorum lekinler ekýän. Ak gök diýmän, bir näçeriniň keyin ýarpasyny ekýän.
Biz iki kişi bolup şeriklik ýaz. Ondan men kakamy agyr işin golyny iltemok. Ine şu ýyllyk taýýar agşam otuny mallaň öňüne dökmekdedir. Men bile ýygenişip gıýkyl gidip durýar. Menem dagam bir üşüp ýatan işim ýok. Bilgeçden urýan gıýkylygy. Garad howly men duşuny geçen adamlar howulla adam ýoga diýmezdi. Seýat Murat gurruny uturdum etdi. Soňra Pirman owaň içine aýlady. Günortanyň yssysyna öýe gelip ýatyp ukurnalylar. Pirul beň howluny toguň üýtgeşik känligi Pirmanyň giň alyrdy. Howlynyň bir gapdyny howlynyň ganatyna ýanylyp towuklar üçin köp ketek salynıpdyr. Olar hatar bolup howlynyň bir ganatynyň uğruny tutup durdy. Seýat Murat Pirmanyň tovuklary giň alýanlaňdy. Bu tovuklaryň bizde hetdi hasaby ýokdur diýip gurruna başlady. Bir ejem ölmedinden öň galan towuklar. Ejem nebse edip saanyny köpeldip bilmän geçdi. Emma ejem ölenden soň towuklar öz-özünden köpelip gitdi. Ýygynan ýumurtgalary haýys towuk kuruk golda batyp jüýje çykarýar. Şeýdip alany ýanyna bolup gitdi. Häzirim şo ketekleri seretseň ýumurtgadan dolup ýatandyr. Oň bir ente palak golda bir ente sagatdyr. Kakam aýdýan, "Sen şolara mazal seret" diýip. Uğruna seretseň şolar iki maşgalan eklejek diýen ol. Indi men towuk bakan edilmäge de hyýal edýämiň. Meninle sen towuk şoponyňmy diýip agzyma burnuma ýapyşýar. Ene men kakam şeýle adamdyr. Ýöne başga peýdadyny görmesegem, towuklaryň bir ýanyny arkaýyny ýez. Bugun akşam çaýna gardan soň gurrun urşakda boldy. Pirguli beg käsende çaýyny goýdy da tede başlady. Uruşdan gyzykly habarlar gelýär. Sultanyň bir gökden uçýan palasyal zady barmyş. Uçup düşmanyň üstüne barýarmyş da ok ýagdyrýarmyş. Ondan ýene ýydyna gaýdy berýärmiş. Oň üçin giýje bile günnüdem desseňmiş, edil atyň gulagy ýalymyş. Ol şu ýöretini ogul alkymyndan aldy. Ay goýa, sözläňde bir inen ýarrak söz ahyry. Naýym zap edil urýady goý berýär. Anga eýranyna şaň nämeti bar. Hiç dady ýok. Sultanym şoň ýaly bir hökümdardyr da. Ýok, eger bara, şu hakykatmyş. Şoň hakykat inen aýmalymyş. Men muny hak gözünden eşitdim diýip Piruli beg ýan bermedi. Näme zor edip inandyrajakmy diýip Seýat Muradam öýdengene tutdy. Ýer bolýaly. Gürleber, hani başga näme habarlar bar. Men bu zatlary edil serket gadaklarynyň begleriniň agdyny eşitdim. Ýer bolýar. Ondan aýyr. Gäme gidip barýarmyş. Ahyrna sultanyň bir zor adamsynyň biri uçýanda dur uçup baryp üstünden seredip barlapmyş. Görse gämeň ýokursyna bir 4 burç deşigiň barlygyny saýgyrypdyr. Ýokurundan top atyp gämeni şo deşiginiň aşaklygyna bakat deşip onu batyrypmyş. Äpet gämi içinde zatlar bilen deňiziň düýbüne çökülmüş. Atady şu ýöretenden ýene ogluňa sözlemäge maý bermedi. Şunuň kaka düýbünden gara ýapada degirmedin. Okuny ala daň ýokurundan şowladyp goýberdiň. Sen bu urunlaryňy Sultan Cemal Hanyň öýünde bişýän deňgenen başyny aýdan bolsadyň, häberen tapardyň. Ýa-da Gurbany geldi agaň neçe hanasyna sözlän bolsadyň, onnaha asyl daşyňdan hem goşan kömekçi tapardy. Şu ýerde muň ýaly ýaran sözüň hyrdar ýok. Muny men ileriki beglerden şuny eşitdim. Eltip gözüňe görkezäýselere onanardyň diýip Piruli begin gahar geldi. Ýönte Murat kakany uğruna sürüp köşeşdirdi. Gurrun dowam etdi. Pirman Piruli begin öýüne 3 gün ýatdy. Aty bolda kimse guraw boldy. Sebäbi o geleli bäri aty Piruli begin öýüde iýimläp sorup seýisledi, bejerdi. Piruli beg bilen Seýat Murat Pirmany ertir, daň bilen ýol salmagy maslahat bildi. Pirman Seýat Murat bilen tamyň içinde oturdy. Piruli beg daranyň aşagyna uýanmyş çekim bir zat bejerip oturdy. Şo wagt işikden bir haýwatly adam girdi. Ol adam biçakda ýogdy. On bir penje bolup duran murtlaryny ýeňderinden sataýmaly. Birine dakynan urus kılıcı onu hatam haýwat görkezýärdi. O gelip Piruli beg bilen salamlaşdy, taglygamaň soraşdy. Ol adam sütüne söýenip bir salamdym turdy da birden "Beg, bat kiminki?" diýip sorady. "Öýdümiňki Gulhan" diýip Piruli beg jogap berdi. "Näme ikatly bolanda goýmajakmy?" "Ýokla, ýöne soraýdym da" diýip Gulhandymdy. Tamyň şunu oturan Pirman Gulhanyň "Bat kiminki?" diýip sorany eşitdi. Deputaty üýşüp gitdi. Ol adamyň egininde gök eski pagony
Permanyň gözüne hasam eýmen çolup görünýär. "Bew muny satyn aldyňmy?" diýip Gulhan ýene soraw berdi. "Näçe aldyň?" "Ha, o satyn aldym, 1000 manady." "Gaty gymmat alypsyň." "Ýeke bagatyny eşdip howatyrlanýarmyň ýa-da maly da gözüň aýladyňmy?" Pirulbe gurruna hasa gyzyk berdi. "Onu ýolla menden 1500 manada dilänlerini men bermän tegelik 2000 diýip gaýtdym." "Bay bo, hey şeýle de bir zat bolarmy?" Gulhan gen galdy. "Bu wagt 500 manadyň bolsa, her nireňse baý adamlaryň töwerde oturan uly gyýlaryny saýlap seçip almak bolýar. Kişiň töwerde oturan uly gyýlaryndan bire ne peýda?" diýip Pirulbe biraz ajykdymdy. Ondan şunnaka ýaһaň bile gurlap başlady. "Ay Gulhan, men atalamok. Muny ýöne degişi baýdýan. Bat kümmetdäki uly beglerden birini gaty. Adam alçylyk eden soň bir gyssaly ýetişdirmeli haty o beg öz ogluny beripdir. Ol häzir ýene aşlybada hatalyk gyssaly gaýdyp barýar." Gulhanna bir ýöze görüşmese mälum bolup ýüzüm gyzaryp gitdi. Ol biraz ümitim durundan soň "Ay şeýle diýsene, inne boldy" diýip pikirli gurlady. "Owadur diýil atyň kişiňe tezi peýda boldy diýdim. Bat nirde kişiňe ýaka diýsem asal sen howluňdeken." Gulhan eliniň aýagyny sütüne bir kere süpürüşdirdi de kakışdyryp ýuwaşdyk güle çykyp gitdi. Seýat Murat ýanky betgaýbat adamyň gelip gideni üçin täherçizigem darykmanmy saýylgyrdy. "Ýank gelen sypatyna puta etdiňmi?" diýip Permanyň gözüne eretdi. Perman hemişe adat boýunça "Hawa" diýip ýuwaşdy jogap berdi. "Ýank adam öz sypatyna ýaraşýan iş edýänlerini ödüp ber" diýip Seýat Murat ýylgyrdy da gurrun dowam etdi. "Bu bir adamyň ýeki ogly bolmaly. Oň bar döwletem o galdy. Büsüpük kart waz boldy. O döwleti maly baryny kart tutturdy. Soň oglusyny tamamlaryny tutturdy. Bir ýany göze görünen gyýdyn satyp, oň bagadyny tutturdy. Muň gaty odan aýaly bady. Ahir soň ony başga bir oba ýeltip satyp, oň puluny tutturdy. Ahir tuğmayak galyp, berginiň derdinin bir näçe ýyllap obadan gaçşak bolubam gezdi. Ahir gelip, şu beýik baýarlaryň hyzmatyny edip, olary yaranjak bolup başlady. O beýikler ýöňleriniň bir ýigrenýän adamy boldy. Bar planyň öýüniň bir ýerine şu ýaragy şu zady gömdi, bilen nirde gömeniň habar berdi. Muny şu adamyň kastyny berýärler. Bir de olaň diýeni edip, en şu adamy atly kazaklaň demine berip ýurtdan çykartdy. Muň başga da şuwullap ýoguny ýanan adam köpdir. Şoň üçin muny jengel tokoy garawul edip gulluk aldylar. Seýat Murat dymdy. Ara bir salam ümsümlük düşdi. Soň gaharly käňjiredi. Bular ýaly adamlar baryp ýatan binanysy bolar. Bular ýaly murtdan hiç wagt ätiýaz etmellerler. Gugur boş gaýbat murtdur. Asla şuňa meňdeş murtlar pöwhe bolar. Bular ýaly murtly adamda hiç gaýrat bolmaz. O Permanyň gözüne seret bilgirdi. Bolsa da kakam ýanky murtun götdünden geldi. Şo wagt Pirulbegem içeri girip Permana bakdy. "Ýer kümmediň uly beýiginiň ogly oturmyň?" diýip degdi. Hemme de gülüşdi. Soň Pirulbeg bir dugully öýdi şöyle gümraw oturşyna öýdi ýanyň hümürdemegini dowam etdi. "Bular boş. Guru tüýden awry gözleýärler. Aslynda özüň awryň saklap bilmeseň, ennam janyň tüý batyp duruny ne peýda?" Ertesi Permanlyň hoşlaşanyna Seýat Murat, "Doganym hakyna bakanna men seni uğradyp tä barjak ýeriňe seni teň bile gitmelim. Şeýle de bolardy. Emma men öz şäherikdeşim bilen şu gün döwege çykma wadalaşdym. Biz agyr döwegimizi guturyp ýygnapdyk. Ýekedimi ýazlygymyzdan bir harman galypdy. Bugün galsam şäherikdeşime de ýalanyş bolaryn. O da bir ynjy adam. Oň üçinem seni bu tapar kakam uğratmaly boldy" diýip ötünüş sorady. "Uğratmak näme gerek? Şeýden hyzmatyňa taňry ýylkadyn. Gaty köp sag bolun. Men gaty radylaryny Perman oňa çyn ýürekde minnetdarlyk bildirdi. Beýle diýme. Biziň doganyk gümüşini ýerine ýetirmek asly borjumyz." Pirulbeg bilen Perman atlandy. Seýat Murat olary köçäçenine uğradyp, "Bar doganym, sag bolyp galdy." Tomysyň günü doganynyň ot bile ýalyn bolup dogdy.
O Pirulu beg bilen Permanyň gedel çat maňlaýyndan diýen ýaly otly tyýglaryny gedip hogur berip başlady. Ýa-da saralyp gogurup galypdyr. Olan käbirler özüniň demirtken ýaly togumjyklaryny şahalaryna düzüşip gogurduk goluş otyrdylar. Käbirler bolsa baharyň dowamyna hasyl edenje togumyny bir hili uğrun tapıp töwerejigine tepelepdir. Gara ýerim günüň aşagyna galyp reňköçün, ýüzünnäk owodun gülleriň sudury iten bir bedegli parça dönüpdir. Käbir oýrak yerlerde ýeniden top-bozuk gök menekler görünýärdi. Ýadyň älemi beden güllü otlary Tomuz güneşiniň howuryna goguranyň soň, olaň ornuny ýer barlykly tomuz otlary ýanyna kelme sarykyn garagan ýene şolary meňdeşleri ýelepdi. Käýerde özüniň türşöklaryny edil garmaz nar ýaly düzen göýül gollary göze kaklaşýardy. Bular owadan çykyp ulak göremänler. Ýöňlerinden dagyň ýüpek ýaly kirti düýp-düýp bolup çykyp başlady. Pirgul we ýekiji ädiminde gurrungy ýetçi adam däldi. Dymyp gitmek oň başarjak işi däl. Ol ýol we takırdap barýar. Ýöne näme üçindir onuň gurrungy Permany ýad etmeýärdi. Gaýta onuň göwüni götürýärdi. Pirgul we käte aýdymada gyýgyrýardy. Ol aýdymy garry adamlara maksus ähňde aýdýardy. Emma labdy biçak tüýjüdi. Şu tähet Muradyň ejesi öleli bäri inni 2 ýyl dolup gelýär, diýip o Permany gurrun berdi. Şondan bäri men bir hili ýürek gysma keseline duçar bolup durun. Asyl öýde durasym gelenok. Bir hili waswasa dönüp durun. O bir salam damap gidenden soň ýene dowam etdi. Inni bir hyýal edýän. Şu täze çykan sanlyk bagyşdan birini alyp o baba aýlanyp görmek küýme düşüpdir. Onu daýsam men bir näçe akmaklar pul üçin edýändir diýerler. Waq meniň puluny dar däl, şonu etsem, belki men ýüregim açylar. Belki gelip ýörkem aňalyp ankaryp bir amatly duluň üstüne bararyn. Emma bir näçe akmaklar muň pikirini etmeýärler. Ol hamala eýýäm sanlyk bagşalanyk, gapdanam eýýäm ýakymsy söz etennek gyzy. Atyna gamçy salydy sözünde dowam etdi. Men bu aradan tek Tähet Murat bile geňeşemok, emma öli hükmanalaryň. Perman Pirulu begin gurruna gulak atyp töweregini tynlap gelýärdi. Käýerde onuň nazary babasynyň salyp beren belgilerini düşýärdi. Babamyň diýen plan da dowdy diýip içini epledýärdi. Bularyň gidip barýan inçejik ýoly ötlem daglaň arasyna tümürüp gitdi. Kän ýüremäkäre Perman babasynyň salyp beren dagdan agazyny görüp tanady ol. Şu babamyň diýen dagdan agajy diýip içinden edip gelýän pikirini daşyna çykaran duýman galdy. Hakykat şodur diýip Pirulu we oň sözüni tasdiklady. Murat Batyryň aýdyşy ýaly o dagdan agajakdy, hikaýet söýledi. Perman o dagdan agasyny atdan düşüp görmekçi boldy. Baryp görse onuň bir şagady kesilipdir. Ol aslynda uýun kesilipdirdi. Soň her kim azazdan kesip alyp durupdyr. Perman dagdan agasyny pysa gurup gördü. Gabynyň aşağı akçyrıp görünýär. Başga näme ýokdy. Näme üçin munun gan çykmady diýip Perman galyp sorady. Bir wagtlar bir ýerden çeşme çykardy diýip Pirulu we gurrun berip başlady. O çeşme şu dagdan agasynyň düýbi bilen akýardy. Şu wagtlarda bu dagdana tiýek degirsen gaby soýulmadyna bir gyzylja suw damjy bolup durýardy. Indi bir ýyl boldy bir kijik çeşme akmasyny goýup gurady. Bu dagdana minni öňkü terliginden aýrylypdyr. Ha, indi gözlegmedlik üçin dagdan agazy gerekli adamlar azadyn ýakydyp durlar. Bular ýene ýollaryny dowam etdiler. Gün orta ýerine ýetdi. Pirulu we şu ýerde bir kemberiň düýbünden bir çeşmejik çykýar. Şoňa baryp bir çaýlaly hem atlamadan diýenjini berelip ýoluň sag tarafyna bakat boldy. Bular kijik bir bulrap çykýan çeşmejiň başyna bardylar. Çeşmeň edil göz başyndan bir ýogyn şynar parlap asmana galypdyr. Pirulu we ot ýakdy-da. 2 saat tüňşäň suwdan doldurup goýdy. Atlarynyň suwa ýakyp iýmerdiler. Tüňşeler tiz gaýnady. Pirulu we çaýyň maşynynda da Permana köp gurrunlar berdi. Oňa köp zatlar puta gargady. Ýagy ýaragyny ýagy bilmez. Bilip bolmady. Kimde kim ýoňdan çykyp gürleşenne gorkýan ýaly ýöwselýän ýalyp gürleşmegin. Her gel ýadyňda bolsun. Edil bir atyjy şiir ýalyp gürleşgin. Gaty batyrgy gürleşgin. Durmuşyňa ýara o at bilen ýalyn bolup duran ýaly gürleşgin. Şeýsen
Olar sen yaragyň wadyr edip oýlanyrlar. Emma sümüňi çekip ýeginiň atyp dursaň, her ýeteniň saňa döwü ýokda bolar. Öňünden kim çyksa, "Nira barýaň?" diýip sorady. Garaň çeşmesine barýan ýegin. "Näme üçin dagette bile gitmediň?" diýseler. "Men nire gorkuly. Ýertyjy möjekli tokoýlyk bolsa, şo ýerden turjak" diýen. "Eşitdiňmi?" diýip öwüt berdi. Çaýdan soň bular uğramakçy boldular. Pirguli we Permany ýola salyp gitjek ýoluny puta salyp berdi. Uğradanyn ýollaş bolmaz diýipdirler. "Ýok, Murat Batyr salamat. Ölmesek görüşmek ardygyna durus. Hemişelik dogonuruz, dosturuz. Meni şu ýerden ýydyma gaýdyn. Hoş, Allah ýaryň bolsun" diýip oň bilen hoşlaşyp ýydyna görüldi. Permanam Pirguli we bilen hoşlaşyp öz ýoluna gitdi. Ol şondan epesli ýüredi. Gün madara şaksarlandy. Ine birden garaşylmadyk ýerden onuň öňünden düýünki bet haýbat murtly gulgan çykdy oturuverdi. Onuň ýanyna ýene-de bir atly bardy. Ýegenlerine hem ýekatar tolanlary bardy. Murt ýylgyryp Permana salam berdi. Perman salamyna jogap beren badyna da "Ýer baýaryň ogly, uğradyňmy?" diýip sorady. "Hawa uğradym" diýip Perman paraga jogap berdi. "Ýaman giýişläpsiňler. Men şuň giýiş bolýar bol tapagy ýok. Barjak ýerime bolsa il ýatandan bärde bararyn" diýip Perman per jogap berdi. Pirguli begiň aýdan sözleri muň beýinine mazal ýerleşipdi. Gulhan bir ýumşak rehimdar ses bilen "Etekden giden bolsaň ýagşy bolardy. Bu ýoluň ornuny tokoýlar gürdür, gorkulrakdyr. O tokoýlarda ýolbars, kaplan diýen ýaly o hoply möjekler köpdür" diýdi. Perman o sözüň aýaklaryny mätdel. "Men ýyzýanym şoda. Hemişe şu gorkul tokoýlar synlamak arzuwundym. Häzir şoň tomoşasyna barýan" diýip jogabyny nägt etdi. "Gyýyska ýaragyň daşyndan uzun ýaragyň bolsa da kem bolmazdy. Gyýyska da işler bolu uzun has ýagşy da" diýip Gulhan Permanyna altatar wadyr edip janyny barlamak netili gurlady. Perman has dogumluny. "Men näki gyýyska uzynyň meşini bitirýän gyýyskadyr" diýip ýaňsaly ýylgyrjaklap aýtdy. "Bolýa-da garaz ätiýazy gollan bermek gerek däl" Permanyň hakykatdan hem beýik baýaryň ogurlygyna ananan Gulhan inni başga köçeden gopdy. "Hemişe gelende ýeke begiň öýü diýip durmadylar. Ana birin kadagyn kada düşbererler. Tanyş bolmak gerek agyryn. Innik saparda saglyk gorsa görüşeriz" diýip Perman adazy ýylgyrdy. Permanyň bu sözlerini hoşal bolan bar onuň sagaman bar diýip ýözi ýoluna gitdi. Permanam ýüzüň uğruna sürüp gitdi. Uzak göremeýän babasynyň ýöý ýaly çalgy daşy diýeniň üstünden bardy. Ony Murat Batyr görünne ýöý ýalym boldy. Ol häzir zordan düýe çöken ýalyp galypdyr. Her ýoldan geçen onuň çalgylyk döwüp alyp tükülipdir. Onuň aňyr ýanyna Perman babasynyň tüýüz toguluk daş diýenem gördü. O edil babasynyň aýdyşy ýaly pökküdek toguluk daşdy. Onuň hyrydar bolmany üçin ol ýön kastyna galypdyr. Mundan beýlek ýoluň hatarly, gorkunç, muşakkatly boljagyny Perman häzir her bir gadamyna duýýardy. Bu ýoluny berkden berk alyp barýardy. Gün ikinde ýakynlapdy. Ýer gözüniň giýje ýatmak üçin bir berk ýeri gözlemek gerekdi. Ýoluny udagrak düşüp, bir tokoýçulukda berkiň içindäki ýekeje ýodanam ýetirip, tışan ýaly gapana düşüp galaýmaýan pikirem bir ýanyň gorkuýardy. Her niçikde bolsa, ol bir sudyň kenaryna ýeke ýerinden çykalgaty bolan bir meýdan şan tapyp, bir giýje şonuna galdy. Udakly giýje Permanyň gözüne çiş kaklandy döndü. Tokoýda dürli ses bilen arlaşýan, ulaşýan ýyrtyjy haýwanyň tedi gulagyny kamata getirdi. Olaň içinde çirkin hem aýyrgan çykyýaryanlarym bardy. Ol atynyň başyny saklap, şo ýeke çykalga baka gözüni dikip ýatyrdy. At bordy iki gulagyny keýerdip durdy. Bular beýikde bolan soň tokoýdaky gymyrlary görünip durdy. Daňy bolay möjekleň tesleri galdy. Emma ýeke tapar bir çirkin sykyl gatyldy. O sykylyk edil şu Permanyň oturunyň kemeriniň düýbünden eşdiren ýaly boldy. Permanyň depasy ýüşüp gitdi. Ony ýança ileri tarapda uzakda bir topar sykyl gatylan eşdilip atka myňzaldy. Ýuwaşlyk bilen biraz öňräge baka emedeklep aşak seretdi. Ay süýt ýaly aýdyndy. Ol bu sudyň düýbünde iki tane atlyň duranyny gördü. Olaň başyndaky ýaha gyzyl başlaryň keçe delpegidi. Ýa-da olar kellelerini ýaglykdan tutdylar. Perman olaň atly kazaklar diýerlerini saýgardy. Olaň ellerine tüpüňlerde şala sudur bolup görünýärdi. Basym atlylaryň biri gaýralyna baka sürüp gitdi. Bulaň öýüdi bilen däldigini, öýüdüniň bir dilinden habarsyzlyklaryny Perman ýagşy aňlady. Emma aýna at kokranyp duýdurur diýip gorka düşdi. Şo wagt ilerden agyr sürüp bolup bir giden atly çykdy. Bulaň goşuna alan atlary da gatykänni.
Bularam gelip yedil şu sudyň düýbünde duran ýeki atlaryň ýanyna ýak çekdiler. Perman oradan kimdir biriniň "Enne etege çykdyk. Gadaklaň deminden gutuluk. Howplerler ýyzy galy" diýen açy geçdi. Ol atlylaryň türkmenler ekenligini bildi. Şo wagt gaýradan çary eşitlerin fiýkilge jogap berip, bular topary bilen ýola düşüp gitdiler. Permanyň aty edil burun deşirin ýal bolup durdy. Diňe şundan soň Perman biraz paragat uklady. Gün ýokurgalandan soň bolsa turup ýene ýola düşdi. Oslun moduk duşşuk. Perman gatbargat dağlar söküp tokoylaň arasyna gaýdyp gelýärdi. Ol bir çeşmeň üstünden bardy-da, şu ýerde bir düşläp demdiň zymalaýyn, soň ýene ýoly düşürnip atdan düşdi. Şo wagtda tokoyň içinde bir gyýdyň iki ýana urunup ýörenini gördü. Agaçdan agaja ukurup, oň ýanyna golýardy. Puta teresse hakykatdan hem bir ulugy eken. O gyýd tokoyň içinde ter taýlanýar. Töwrügini ýaltaklap, bir salym durýardy, ýene bir salym ýöreýär. Çeşmeň ýanyna baryp, ýene töwrügine garanýar. Bu gyýdyň şarp urup elegräp ýörüşinden Perman onuň adaşyp ýören bir benine boldugyny aňlady. Gyýdyň her içinde çeşmeňiň başyna baryp gaýdýanyny görüp, o çeşmeden daşlaşan wagty çeşmeňiň başyna bardy-da, o ýerdäki daşyň üstüne süýnüp uklanyp ýatdy. Aňardan lygap gelen gyýdyň gözü uklap ýatan ýigide düşenine bir hili gorkdy. Ýöne gyýdyň häzir bir sorak hem gorkunç tokoýda başga arazy ýokdy. O nätany adama da zanyny ynanmaga mejburdy. Gyýy ýanyna gelen wagty Permanam hamanasyny ukudan oýanan adam ýaly, wehme hem howsara düşen kişi bolup, "Sen kim? Unutmadan, bir yerlere nähil düşdüň?" diýip sorady. Ondan gyýy nähillik bilen bu güne düşenligini Permana hekaýe edip berdi. Bular bir bölecik sargy owazyny ýaşaýar ekenler. Bir gün oýun türlerini sanama üçin hökümet pazmanlara gelipdir. Pazman türkmen eken. Oň ýanyna iki tane atlasy bar eken. Olaryň sargolar bilen sözleri adaşypdyr. Sargolar bolsa onuň özünem ýanyna iki atlasynam ýenzipdirler. Şonu oraň bir ýerine taýak bizaýrak diýip şo wagty ölüpdir. Beýleki gidip orada gaspy guturypdyr. Sargolaram şo wagt barda atlaryny ýygnaşdyryp ýola düşüpdirler. 3 gece günni ukuda ýöräpdirler. Olar ýaş şagalary üstü ýükli ulaglara mindiripdirler. Emma öýüden oňurýanlary piýada ýöräpdirler. Bu ýyl şo gün daňa oly şu köteliň öň ýanyna, arçanyň arasyna ýykylyp uklap galypdyr. Daň ýagtaryndan soň gözüni açypdyr. Şo wagtam göçdün galanyny bilipdir. Soň ýoly ýydarlap şu tokoýa gelipdir. Şu wagtam tokoýdan çykyp bilmän aljyrap ýörüşeken. Perman gyýdyň gürrüňi diňlärden soň "Inni näme etsek diýýäsiň?" diýip sorady. "Inni näme etsek bilmedim" diýip gyýy ýaýdanma jogap berdi. "Sen meni göçümde şenli eltsen, ýa-da owamda gidýän ýol görkezäýsen, sen howsarlaň beýlek giden bolsa, sen gyýdyňda näme işiň bar? Gyýdymda başga bir owada oturýan howsarlym bolmaly. Kakamyň doganlary daimler bolmaly" diýip horluk basan gyýy naýynjar garady. Ondan "Men häzir gatýady. Gat horlunym, hem açlyk hem susuzluk, men häzir piýada ýol aşmaga da ýarajak däl" diýip gamla seslerini de hamsygyp ýüzüne çaksaldy. Perman gyýdyň bu sözleri ýürekden gat goýman, sadylyk bir aýdýany göz ýetirdi. Öz başynyň geçiren muşakkatly günler ýadyna düşenine gyýda adam erehmini. Beýle bolsa häzir tüňşän gaýnadyn, şaýna har edinleri. Soňra bir aradyk diýinsiňal. Ondan ýola düşertsiydi. Gyýdym orady boldy. Perman bilen şaýna har edinni. Ümitim oturan gyýdy birden. "Şol daglar bilen ýügrenişmek kynmy?" diýip sorady. "Kynlyga düşdüň aňsat" diýip Perman özüniň bir kynlyk görüp düşenini ma'lum etdi. "Edil men ýalymy?" diýip gyýy sorady. "O näme sen ýaly? Sen kynlyga düşdüňmi? Diňe göçden galypsyň. Başga bolan zat ýok. Oňa da hasan gitsen getirmek men boýnuma. Näme? Bary göçden aýryp galmakmy? Başga kynlyk bolup bilmezmi?" "Bolup biler. Emma sen onuň kynlyk däl. Men näme kynlygyň ýeki göçden galmakdygyny näme bilýärsiň?" diýip gyýy gamly gülümsiredi. Perman göwünde hiç tat getirmän. "Açyk şol başga näme bolup biljekdi" diýdi. "Belki men şu dagyň bir böleginiň ýüzünü, şu dünýäniň şeklini görýändir. Belki bu daglar meniň hemme dirilemi bitirerler. Belki men bu daglara aşyk bolan bilbillek perwa durýandyr. Belki meniň başyma düşen kynçylyklary bu daglardan başga hiç kim men bilen paýlaşyp bilmez. Şoň üçin
Men senden bu daglarda ýeke gezmek kynmy diýip soraýan. Perman, gyýyl bir sözler aýdy oturýarkada göwnüne hiç tat getirmedi. Gyýyl bir ýerden geçip barýakadar. Gözüne bir zat görünüp, göçden böýrünüp galandyýady. Bu akyllan adaşanlar diýip oýlandy. Oň ýaly bolsa bilmedim diýip gyzgyk jogap berdi. Olar bugün akşamy şu ýerde geçirdiler. Ertesi ýer bilen Perman bilen gyýyl ýuwunmak üçin ýene çeşmeň başyna geldiler. Her gaýry çeşmeňiň bir tarapyna ýuwunmaga oturdy. Gyýyl birden, Perman, men çeşmeň başyndan atylga gitmesem, men zor bilen kowurmyň diýdi. Näme üçin? Kowjak manymmy? Oň ýaly bolsa, men o tarapada çekdäl, bu tarapada. Ine çeşmeň göz başyna parlap çykan şu şynaryň saýasyna tereňlep ömürme ötürjek. Gyýyl Permanyň özüni görkezip sözüni ötedi. Ine şu şynaryň. Perman gyýylyň niýetine diňe şundan soň düşünüp galdy. Ah şeýle diýsene. Ine düşündüm diýdi. Biraz sagyndy. Dogrusy sen hatyraň üçin. Men 2 gün bäri sen adyňdy sorap bilmedim. Sen adyň näme? Şo wagt näme üçindir? On kelletinde bugy zahan bilen atdaş bolaýmasyn diýen pikir geldi. Adym Cemal. Gyýyl onuň gaýtalap sorady. Perman, men aýdan sözlenme düşündiňmi? Ene düşündüm. Diýip Perman tukatlyk bilen jogap berdi. Ondan sesini çykarman goşlarynyň ýanyna gitdi. Cemal ýanyna barandan soňam oňa nazar salman öz işi bilen güýmenli. Çaý şöre gidiler. Ondan Cemal goýman duran soň ýene çeşmeň göz başyna geldiler. Her gaýdy bir daşyň üstüne oturdy. Perman edil kapasatarlan guşýal töwrüne gözüni aýlap ümsüm oturdy. Epesildämişlikden soň Cemal, "Näme Perman, men sözlem gulaňy ýakmadymy?" diýdi Permanyň oturan daşyna gelip oturdy. Permanyň damy oturmagyna çydamadyk gördi. Ýene gürläp başlady. "Özüň kowjak manym mamy diýip aýtdyň. Indi men kowsaňda gitjek manym ýok." Biraz ümsümlikden soň Perman ýerinden turdy-da, edil Cemalyň garşysyna geçip bir daş ýeplendi. "Bilýämiň, Cemal," diýip söze başlady. "Bilemok, bir seni bilýän," diýip gyýdyň sözüni böldi. "Bilmeýän bolsaň onu bil," diýip Perman jahan bilen bolan wakany başdan aýak gürrüň edip berdi. Cemal onuň gürrüňini puto üns berip diňledi. Ol sözüni gutorandan soň bolsa, "Eşitdim. Ýönümin beýle gyýlardan däldi." "Eşden bolsaň, şundan soň men gyýyldan bar biwupadyr. İki dillidir diýen pikire geldim. Olar göresemem. Olar hakda pikir etmem gelmedi. Senem tokoyun şinne adaşyp horup ýöreň soň, öz başymdan geçiren görgülüm ýadyma düşdi-de, niýetim agyrdy. Şoň şeýle sana şu hyzmatlar etdim. Sen gyýyldan baryny bir aýakdan atýamyň. Hawa, azar şeýledirem. Eger şeýle pikir edýän bolsaň, ýalňyşýaň, Perman. Men hut şu gün ýylymdan ata menem, dogonlym, ýaly howsarlyk gelse-de, şu sözümiň ýylyny haklamak üçin men olary razy edip ýylaryna gaýtyran. Bu adasyna göpalyk ýylar kendir, Perman. Perman esli oýlanjyra oturundan soň paragat gürläp başlady. Cemal, bilýämiň, men diňe babam bilen mamamma. Men şu daglary tokoýlar söküp ýörmegimiň sebäbi babamyň ýyly belli şu aty. Uruş başlaly bäri öý diýe at salgytlar salynıp başlandy. Bilen atymydam alınjakmyş diýip habar ýaýrandan soň babam meni şu at bilen özüniň kıyamatlyk dogunlaryň ýanyna gaçyryp goýberdi. Indi men öýden çykyp gaýdalym bäri 3-4 aý boldy. Eger sen hakykatdanam meni söýýän bolsaň, babam bilen mamamyň ýanyna gideli. Üren gowy. Sen razy ýerinde menim razydyryň diýip Cemal biraz pikirlerinden soň aýtdy. Olar uzak ýol ýörep ahyry babasynyň howursynyň agdynyň geldiler. Mamagul hemişeki endigine göre yorgun çökler salıştırıp yatmak şayan tutyadı. Özümat Batır birden, "Ay Mamagul, at bile Permanyň ýagdaýy nähilike. Gideli bäri ýeýän 3-4 aý bolupdyr" diýdi. "Ne bileýin Batır," diýip Mamagul gamly seslendi. "Öýdeden işiňde gözümüz dikip oturun ýumruk ýaly şagamyzy nirädir bir ýerleri iý berip goýberdiň. Inne Allah abry bersinne." Mamagulun bu sözlerinden soň Özümat Batır hasam howsala düşdi. Gözüne uýky gelmedi. Daş çykdy, içeri girdi. Daňy boly uýka gitdi. Mamagul ertir namazyna turanyny gapynyň asfaja kakylýanyny eşitdi. Baryp gapyny açdy. Görse oňuny Perman, oň aňyr gapdalyny da bir ýaş gyzdyr. O Permany uzaklap,
"Batyr!" diýip gıýgyrdy. Öwelmurat Batyr taşrap ýerinden turdy. Daşary ýygylgady. Mamy Gülejanyň "Batyr, Perman at, ýene bir kıýdam alyp gelipdir" diýen beýleňiş sesini eşitdi. "Näme boldy?" diýip Öwelmurat Batyr gapaly gatbardy. Şowunyň ödünü dumly duşa habar berildi. Öwelmurat Batyr ilki bilen demirçiň ýanyna bardy. Ondan urtut Stepanyň üstüne adamy berdi. Öwelmurat Batyryň öýünde uly toý tutuljakdy hakda habar uly ýele ýaýrady. Öwelmurat Batyr bilen Mamy Güleje öz maksatlaryny ýetdiler. Hut şowunyň ertesi Perman bilen Jemalyň toýu boldy. Toýuň hormatly mehmanlary Stepan aga demirçi, täýäşli şorta hem oba goňşular ýygranyşyp 3 günläp toý etdiler. Bir näçe günden soň Perman Stepan aganyň tapşyrygy boýunça kana aw süýlen duşmaly ýerine urmaly boldy. Hakykaty gözleýänler. Günüň gyzar ikindi ýerine baryn çagyna, Köpek dağın iň belent gaýalaryň bulzum ýerine. Bir beýik gaýanyň depesine 5 tane adam oturdy. Olaň birincisi 30 ýaşyna ýakynlanan taryýagy bir adamdy. Ol adam türkmençe sakynman gepleýärdi. Ýöňüň diliniň çalgyrtlygy bildirýärdi. Bu adamyň gürüp duran muraýym ýüzüne, mawy gözlerini berk bir umydy, berk ynanç bilen bil baglamakdan gelip çykýan gaýdusuzlygyň alamatlary tozalýardy. Çoň ömür wagtda onun şu ýaşyna çenni tükönmez agyr horluklary, jebri jepalar başynan geçirenliginden habar berýärdi. Bigit bir aýmynyň ozul Germaniýa frontunyň gaçyp gelipdi. Dogduk mekanyny aşmak üçin horluk ýamanly görüpdi. Ýöne onuň frontdan gaçyp gaýdan hakda habar bir ýere özünden öň gelipdi. Paşa hökümeti oň üstüne atyp bilen töhmetini atyp, adam öldürüp ýören garaksy diýilip yglan edilipdi. Paşa jandarmlar hem polisiýa işgärleri ensemi wagt ony gola saljak görüp sümdürüş berdiler. Bigit Stepan agam ulup Piotrdy. Ola şuwat töwründäki demir ýol durulgularynyň birini ýönüp ötüpdi. Ýaşlygyny durulganyň golynyňdaky türkmen obalarynyň şagyryly oýnap geçiripdi. Stepan aga ony öz dostlarynyň ýanyna mihmançylyga gidenine hemişe öz ýanyna alyp giderdi. Aýratynam Öwelmurat Batyryň ýanyna gidende ol ogluny hiç ýanyna goýmazdy. Onu bir ýerde ençeme günläp goýup gidýän wagtlarym bolupdy. Soňra Piotr'un ýeki özüm Öwelmurat Batyrlary geler gider durardy. Ol Öwelmurat Batyryň öýüne mehmanlygyny duýmazdy. Edil öz öýüne gelen ýaly. Başga ýerlerde de onu gowy. Ol golýdaky obalara dostlarynyň ýanyna oýnamaga giderdi. Käte oýuna kellesi gyzyp dostlarynyň biriniň öýüne uklap galardy. Muň üçin hiç kim gyzynyp durmazdy. Nira barda kitijik mehman gelipdir. Stepan agam oğul gelipdir diýip ony mehirli garşylardylar. Büdü tütänin däldi. Stepan aga oba daýganlaryna öýüden allaran adamdy. Hemişe olar bilen ýakyn argatmaş taklaýardy. Piotr'un öýüdi hem alçak mehirli bolany. Şeýde Piotr çagyrynyň türkmeniň arasynda bolup, türkmen dilini gowy öwrenipdi. Oba çagyrynyň biri ýaglyp galypdy. Onun käte obadaky dostlarynyň öýüne bir näçe günläp galýan wagtlarda bolýardy. Şeýle galatlarda Stepan agam özü oň ýerinden gelip alyp giderdi. "Aha, oğlanjak. Sen ýitirim boraýdyňly. Bir nähili görüň. Ýa-da öýüňizi ýadyňdan çykardyňmy? Bir gün ýagşy, 2 gün ýagşy. Hey plan söwünläbem, bir öýüňe barman ýörmek bolarmy? Hani ýör öýe gaýdaly. Anha uly ýigit bolardyň, öýlenirdiň. Şonda men seni geliniň bilen oba göçürüp getirýärdim diýip oğluny füýjilik bilen käýnerdi." Piotr işe ýarap başlandan soň öý işlerine kömek etdi. Başlangyç mektebi gutorundan soň bolsa, çapkana şägirt bolup işe girdi. Bir näme hünerini artdyrandan soň çapkana işçisi boldy. Revolüsioner işçiniň maşgalatyny öýrenip eden Piotr çapkana işçileriniň geldiğin bolşewik kurjaklaryna işe girip gatnaşdy. Kurjagyň ýolbaşçylarynyň biri boldy. Jahan ruş başlaryna Piotr Stepanowyç Ivanowy sallatlyk aldylar. Emma ol paçşa güýpaly hyzmat etmedi. Paçşa ýaragynyň ýeňmegi üçin çalışmady. Goşun gatarynaky bolşewikler bilen aragatnaşy gaçyp, soldatlaryň aragyna paçşa Samodержавиýatyna hem gan ýöküşikli uruşyň garşysyna iş alyp bardy. Soldatlara bu gan ýöküşikli uruşyň halk üçin gargynçylykdan başga zat däldigini, ýaragy paçşa Samodержавиýatyna garşy gönükdirmek gerekdigini düşünürdi. Onun revolüsiýon işiniň ahyry harby tribunalda oturdy. Ýoldaşlar ony iň soňky pursatda diýenýärli, ölümiň penjerinden tapdardylar. Şondan soň ol kıyınçylyk baryn çekip zordan Zakaspi oblastyna açdy. Bir işte de bolşewiklerin girdiğin gurumalary oňa ýakyn kömek berdiler.
Ýöne jandarmlar hem polisiýeler çarpyryp gözläp ýörkeler. Ol Aşgabatda ýaşabym, işe ýerleşen biljek däldi. Şoň üçin ol gizlenip ýördi. Bu oturumdan ikincisi torba ýaly tegerek sakkandan şal tepen, peşeneli bir adamdy. Onuň eginindäki nepis dokulan agar şäkmenniň ýakadyndan keşdelik eteni köýneginiň, onuň içinden geýen irikli ak köýneginiň ýakary görünip durdy. Bu adamyň eginindäki geyimlerinden, özüni tutuşundan ýaşy 60-dan madar ağanyň bolsa, entek ýaş ýigitli gollan bermejek bolup çıtıraşýany görünip durdy. Bu adamy ýoňlar Aman Batyr diýerdiler. Indi bolsa iýilişini ol Aman Arsyn diýen täze lakam bilen tanalýady. Oturanyň üçüncüsi Gunnu diýaly uzun ak sakally gözüdi. Onuň göwre müçüdi kişirek görüntüdi. Gaba kellesi, kegerek güzi on keşmine agraslyk, sagdynlyk berýärdi. Diňe sakallyl, giň maňdaýyndak öskün gaşlaryna çenni, bir gylyg alman, zuwa kulan bu gözüdi. Entekler guzur gaýdaratyň bardygy görünip durdy. Onuň eginde geýen libaslarynyň nähir biçügdüdiginiň, nähir renklidiginiň salgyny berýärlerdi. Ol kellesine telpek oruna haýyzyr bir çöl möjeginiň dersini atypdyr. Ol derini iýlemeňdeş kesip biçip telpek ýalyp geýmendirdi. Özüniň gögünne gelişine görä deriniň kelle tarapyny aýaklaryny kesişdirip, gödeşdirip gysyp kellesinden gaçma diýär edipdir. Ol boz renkli deriniň sırtlaryň ýalyna meňdeş buýrasy öskün tüýleri, gojanyň uzun sakkalla gatyşyp, onu hiç wagt görülip eşdirmedik bir gorkunç wagşynyň sypatyny alypdyr. Onuň egindäki geyimleri hem şoň ýaly çöl möjekleriniň dersindenni. Onuň tüý ýüzüni daşyna, sarany içine edip geýipdir. Onuň eginde libas ornuna geýen derleriniň rengi samgyltdy. Bu derler gojanyň şeýler sypaty alypdyr. Ýa-da bu oturanlary 3-4 ýerdinden synlan adam be. Bu 4 sany awşynyň ýanyna bir ýolbars tutýar diýip geň aljakdy. Emma o ýolbars däldi. Ýolbars sunam, şiirden hem güýçli. O ýyrtyjy haýwanlar bu tokoýlara gelmedi ýaly diýenini edip bilýän erkli adamdy. O diňe adamlar tarapyndan ýaradylan güýçli gudratly gorkunç gurallardan halis askynlap ejizlap gaçyp, enşimeýil bäri şu daglarda bulzum gaýaran gizdiň ýerlerine özüni mesken edip ýördi. Ol Göýekte purşunam görüpdi. Göýektepede basyranlaryndan soň bir topur atly bolup daglaryň içine diňipdiler. Ol häzirki oturan ýerlerindäki bir gaýany özüne gala edindi. Soňra Özmürat Batyr başlyklyň, onuň bir näçe ýoldaşlary padşah hökümet tarapyndan tutulup sürgün edildi. Kimisiniň öýdi gitdi. Bir ýerde oň ýeke öýdi galdy. Bu gurrun edilýän gojanyň Kany Batyr bolanlygyny okuzy ýa maňandyr. Kany Batyr özüniň bir tebii galasyna Gaçy Batyr diýip at berýärdi. Bu Gaçy Batyryň gizliň giriligini diňe Kany Batyr bilen onuň janyny şän dostlar bilýärdiler. Ödeme köp gedek Kany Batyry, onuň dostlaryny gönü gelen ölümden halat edipdi. Kany Batyr öz Gaçy Batyrynyň käte dostlaryny küýsen wagty, uğundu diýär alyk suwlyk gerek wagty diýärdi. Ýöne bu da juda herek bolardy. Köprenç onuň dostlarynyň öýleri gelip dururdylar. Uğundu gurşun däri, misýaly zerur zatlar getirip bererdiler. Kany Batyryň urun haýwanlaryň dersini alyp giderdiler. Olara pul çalyşyp Kany Batyra zerur zatlar alardylar. Käte o zatlaryň daşyndan pulum getirip bererdiler. Şonda Kany Batyr şu pul ýerinde adamyň gözüme görkezme görýän diýerdi. Men ölemden soň o pullar bu gowakda eýse çalşap gardynmy? Soňra sizden gowa adamlar öýdýäňizmi? Aslynda men pul ýerinde da halam ok. Pul bilen özüňiz oňşuň. Bir ýerde oturan beýleki ikisi işçi giyimindäki adamlardy. Olaň biri Piotr bilen deň duş daýyp ýadydy. Onuň daş keçiminden Kawkazdy dygyny sak etmek mümkinmi? Beýleki bolsa, çok goz hakkallyja şepiksiz adamdy. 50 ýaşda göreklerindäki bu adamyň mawy üýtgüçük bir guzur bilen usgunaklaýady. Piotr uruşdan gaçyp gelinden soň ýene Kany Batyryň Gaçy Batyryny döwran aýlandy. Bolşewikleriň gizliň gurumasy Piotr gizlemek hakdy. Stepan ağa ile maslahatlaşyp onu Stepan ağaň obudaky dostlarynyň birininke iýbermegi makul bildiler. Stepan ağanyň ilki 100 ton adamym Özmürat Batyr onu perman bilen Kany Batyryň Gaçy Batyryny berdi. Indi Piotr ençeme wagt bäri Kany Batyryň Gaçy Batyryny ýaşaýardy. Ýanynaky dostlarynyň üstü bilen öz gurumalary bilen ýakyn aragatnaşyk saklaýardy. Olar bilen duşuk geçirýärdi. Gizliň gurama Piotr bir howa Kany Batyryň Gaçy Batyryny ýaşamary.
Jandarmlar polisiýeri arkaýnaşanyň soň, onuň adyna täze dokument edip, başga at bilen gyzlar batdy ýa-da Krasnovodskda işe ýerleşdirmeliň karary geldi. Bu ýurdaşlary ona täze pasport getirip beripdiler. Ol Pyotr Stepanovich Ivanov däldi. Sergey Pavlovich Levinni. Onu demir ýolunyň soňky ýolu bilen barjak ýerine ýetmek bolsa, aman batyrdan haýyr etdiler. Badymlaryň arasyna esli wagtlap dogam eden gürrüň olary halis lejikdirin boldy. Ara ümsümli aralaşdy. Ahir ümsümligi Pyotr boldy. Aman batyr. Men siziň şu işe baş goşmaga het edip bir şeňde haýranyp, ol ýel gyrjaklap Aman batyr öldürdi. O näme üçin? Dip Aman batyr Pyotr'un öldüne siňerli. Sebäbi siz arçyn adam. Hökümetiň namdar bir adamy. Kany batyr. Muň aýdýanyna seretli dip Aman batyr masmas güldü. Bir meni hökümet adam edip goýaýynlar. Kany batyrdan ýöň ýene Pyotr gürledi. Arçyn bolsaňyz hökümet adam bolarsyňyz da. Padşah hökümete hyzmat etmiyorsunuz ahiri. Aman batyr bir näme böwrüň diňledi. Ol içinde näme diýjek hakda oýlany ýany meň diýdi. Aman batyr bir Hudaýyna hyzmat eder diýip, oň derine Kany batyr jogap berdi. Aman batyr arçyn bolsa-da adamdyr, arçyn bolmasa-da. Ýok, awşagy. Men bir pikiriňizde hädip biljek däli Pyotr on garşy çykdy. Bir elle iki garpy tutturmaz diýip türkmenlerde gatyjy aýdýarlar. Hem arçyn bolup hem adam bolup bolmaz. Sen arçyn bolsaň sen padşah hökümetiň hyzmatkary bolarsyň. Olaň diýeni etmeli bolarsyň. Ene häzir siz padşah hökümetiniň ulusynyň ulu ogrudygyny, kiçisiniň kişi ogrudygyny ýok diýip bilmersiňiz. Ýa-da men näde dogry aýdýanmy? Dogry diýip ýerlerden oň sözüni tasdikladylar. Eger şeýle bolsa, Aman batyram istese islemese, şolaň gatarına goşulaýmaly bolar. Olar bilen ümmülleşmeýän, olaň diýeni etmeýän Aman batyr arçyn bolup gelip bilmez. Stepan Orsun ogly adam öldüripdir, ýolurupdyr. Şonu tutup getirmelidir, Aman batyr etmeli bolar. Aman batyr onu etmez, diýip Kany batyr keskin gürledi. Aman batyr Stepanyň ogluny padşah emellarlygyna tutup bermez. Aman batyr dostuny duşmany tanayan adamdyr. Awşagy, men özüm mysal edip aýtdym. Men Aman batyryň özüm padşah tutup bermejegini bilýän. Men akyl kysyn aýdýan diýip Kany batyryň sözüne hakaratı duýan Pyotr gystalmas gürledi. Kany batyr, Stepanyň ogly dogry aýdýar diýip Aman batyr pikirli görnüşde gürledi. Wagt şeýle bolmaly. Men arçyn bulaý makam, öz oglumaýdan sözlerimi aýtalýar. Wagtlaryna görüp turanda da ahyry. O böwrüň diňläp esli oturdy. Ondan Pyotr'un ýüzüne bakyp dowam etdi. Men arçyn bolaryn diýip ýatsam tursam kelläme de getirmänim oglum. Menne bir dowman geçen ogul ba. Pazmanlyk edip baýarlaryň öňünde ýaýaplap ýörmek uly derece bilýär. Ana şo baýarlara tutunup, olary meni arçyn birlemäge razy edipdir. Bol köýnege Dilmazyna bir dadyny beripdir. Bir gün geldi, "Kaka, bol köýnegi seni arçyn etmek hyýalyna bar. Sen dällimegin? Arçyn bolsaň ýyl halk sen elinde bolar. Halkam adyk şeşmezdir" diýip maňa da geňeş berýär, hem töwelläýär diýär. Men oglumy şu yaranjan harty dünýälik üçin ýigrenýärdim. Ýermenden meter ýigrenýärdi. Men muny bilýärdim. Ýöne ýerini çykdyr men oňa azymy pürkmedimdi. Oglum, men ýolurup garakçylyk etmegi, alamana gitmegi bir wagtlar taşladym. Indi maňa talaňçylyk etdimi diýdim. Kaka, bu talaňçylyk däl ahyr diýip o maňa ýuwut bermäge başlady. Äy oglum, talaňçylygym zor bilalýar, sen baýarlaňam zor bilalýar. Men bir kedeniň tapagyny bilemek, şu gürrüň goýuwurny delledim. Onda diýene bir hili boldy. Şu arçynlyk belada boýnumdan ýyly duruberdi. Arçyn taýlananna. Bol köýnek men adam tutdy gelin, adamlar bolýa boluşyp ýapyşyp ýatyrlar. Ana innem äden sen edýän zadyň baýarlanky bilen şapraz gelip dur. Men siziň hakykaty gözleýän mert adamdyňyzy kakamdan ýer wagtlardan bereşdip görünip Pyotr aýtdy. Ondan siziň äden padşah baýarlaryna şapraz gelir durur. Şu wagt Pyotr'un ýurdaşlarynyň biri deräniň düýbünden tokoy ýiti seretdi de Petrakda oturulýan diýdi. Näme diýip Kany batyr oňa seretdi. Bir atly tokoyň içine gelýär. Kany batyr onuň ümlen tarapyna sereden madyna gyrguş tanady. O gelýän öz adamymyz. Özümrat batyryň agtygy perman idi. Ýagdaýlary bilip gelip Özümrat batyry berenler.
partizanlary. Türkmenistanyna garajdanlyk guruşanyň lowlap tutuşan döwrüdi. Tämiz howaly bir günni. Partizan atryady uly bir berentlige eýlep, şo ýerde de düşläpdi. Partizanlar şaýyn ahir edinip demdin zalýadylar. Kim ýaragyn tämirleýärdi, kim iki bir ýürýärler gurrun edýärdi. Bir çetrakdy, ýaragyn piroturny ýygyt arkandan Ferman, kimdir biri öz adyny tutup gyýranyna ýalta bärin deretdi. Komissar eşikli adamyň ýüzüne çiňerilip bir azyk durdy. Birdenim gujogyny gerip oňa tarap topuldy. Piotr, bitýänmi? Sen nirden çykaýdyň? Piotr bilen Fermanyň duşuşmaly bäri köp wagt geçipdi. Kany batyryň gaçbataryndan Gazylarbat wagon remont zawodyna işçi bolup işe ýerleşen Piotr, Padşah Samaderjawiýeti ýykylmadyna Aşgabada gelipdi. Bir ýerde Sowet häkimetiniň berkrar edilmegine işeňi gatnaşypdy. Täze düzülen Gazyl gwardiýanyň ataryna Fermanym çekipdi. Emma Aşgabatda ak gwardiýaçylaryň bitnesi üstüne çykyp, häkimet aklaň eline geçenden soň olikidi duşmanny. Men seni näçe wagt görmedim. Diýer bolsaň bolýar diýip Ferman yeniden Piotr'un elini tutturman begenişli gurulýady. Ýer sen nirede bolup nireden çykdyň? Piotr orada ýetini çykarman Fermanyň bolşuny mulaýym ýylgyryş bilen synap durdy. Ferman sözüniň arasynda ýyny beren ol. Menem bardyryn Ferman diýip parahat guruldy. Frontyň gyzgylany ýerlerine gitmeli boldy. Ondan o sesini bir näme etdi. Hani kimet bir çetraga çykaly. Şolrak ýerde gurulşmamyz gerek. Olar terkeşi guradylar. Bir depeýanyň aňartyna aýrananlarynyň soň meýdanyň çöp şalamlarynyň derdinden burnu sürülip tozgulap duran ädigine teredip barýan komissar aýak çekdi. Ferman, bilýän men seni näme üçin gözläp tapdym diýip Ferman öýdürdi. On geplerine garaşman dowam etdi. Ştabyň buýrugy boýunça sen men bile gitmeli. Ýöne ýanymy bilen ýene bir gerek. O bir daha ýadyna salyjak bolýan ýer tähel sagyny. Bilýän Ferman, şo başda sen bile gelen bir ýigit durdy. Şoň ady nämedi? Çary. He, Çary. Şo ýerdim şu ýerdemi? Hawa şu ýerde. Gathuwy. Şo bolsa, bile başga adam gerekdi. Onuň bir alyp gitmeli bolar. Bu hakda men komandirini bilen görleşdim. Siz puwta şaýyňa tutuňdy. Gidiýanyňyz diňe komandirini duýduryň. Başga bir adamı bilmesin. Ondan ikinin inler ştabı barın. Geri gitsegem Çary bile gitmelimi diýip Ferman begenişli etdiler. Hawa diýip Fermanyň şahatlygyna öz ýanyna goşulan komissar gelen uğruna baka gyssagy gitdi. Aşgabat, onuň töwerekleri, Funtikowyň, Ora Serdaryň, İnglis interventleriniň elindedi. Olaryň en şeme wagt ber halky taýlap uýrançylyk baryn edip ýördiler. Ýöne olaryň sanyly günleri galypdy. Gazyl goşun günne ordan olary barka gytyp gelýärdi. Taýlanç ak gwardiýaçylar İnglis interventleri zoraçdaman bir fiýgli ýa çekilýärdiler. Gazyl goşun itaat güýçleri olary maňlaýyndan ursa, partizan atrýatlar olaryň tyýryna hereket edýärdiler. Duýdanyňda ýeňselerinden gelip urýardylar. Olar ak gwardiýaçylar tarapyndan taýlana salynan owy daýganlar bilen gatnaşyk taklaýardylar. Şolaryň üstüne düşmanyň tyýryna uzak aralyklary razwedka edýärdiler. Piotr Ferman çary çüdi. Ştabdan atlanyp uğranlaryny 3 gün soň garanky atlyşy berenine frontyň 30 kilometr gulmatar ýeňserine ýerleşýän bir owaň çetenine girdiler. Olar goýa böwürlerini diňşirgen ýany atlaryň başyny çekdiler. Owa içkin nazar saldylar. Owa ümsümlükdi. Tetüýün eşdilmeýärdi. Goýa owadaky tamam zanlarlar ýer gözünden rahat uka batan ýaly. Ýöne ýolagçylar hiç täze geňlemediler. Olar munyň ýaly harabaçylygy meňzeýän owan birinji gelip görmeli diýerler. Bu owa hem ilk zahan rusunyň, toňra garajdaryny uruşunyň labarynyň astyna düşüp, tozgunçylyk ýagdaýyny eten köp türkmen owlarynyň biridi. Uruşturundan soň telpek diýdi, öý diýdi, diýe hem at diýdi. Paşan halgynyň ýeri tükenmedi. Toňra päle diýip adamyň özüni sürüp gitdi. Toňra ak gwardiýaçylar, İnglis interventler ýylada taýlan saldylar. Masly görünni garganyň keýpiniň gelişi ýaly halkyň biýawat gününe heşelle kakap. Şonuň bähwit agtyranlarym känni. Olar batyp goýan garlalaryny 10 esse artyk bagasyny satyp, halky öňküsinden beter taýlaýardylar. Kişi daýmetiniň hasabyna zowuk sapat ýerdiler. Tütem astyna galyn, açlyk ýalaňaçlyk belasyna sedewar edilen adamlar bir dögüm şöregin gözlegini ýurtlaryny taşlap, dumurduşa pytrapdylar. Köp öýleň ýeri tegelenip garalyp galypdy.
Piotr dagy birazajyk saganyp, töwerege tersaply nazar aýladylar. Çilim çekişdiler. Ondan gowanyň ortadyndan geçýän köçe düşüp Günmatara wakaý döndüler. Ýaňy dogan aý ýokary galyp, tylladan ýasalan jamyaly lowurdap şöyle talýady. 3 atly gazy eserden ýörep, owaň orta gürpünde bolan bir howlyň agdyny atlaryň başyna çekdiler. Birazajyk wagt ýödara hümürdeşip durdular. Bu howlyň içinde bir öý bardy. Bu öýde bir goja garry aýaly hem 16-17 ýaşlaryna ogly ile ýaşaýardy. Ýöne bu öýüň duwullygyşyr gapdaryna göçürilen bir öýüň ýuwry tegilenip ýatyrdy. Megerem oly bu maşgalanyň gelini gyýy ogluny şoguny uruşun dewsigine galdyrmadyk üçin gumyň jümmüşine göçürilendir. Her näme de bolsa, häzir bu howlulla galan ýeki öýde diňe 3 adam bardy. Howlulla adam barmy diýen tede goşulyp dergeden kakyryn tedemeşdirdi. Ýaşuly tarty ýerinden turup dergede we kawuranyny oglum oň ýydyna düşdi. Ýaşuly dergeden agdyna ýetip kim bolarsyňyz diýip seslendi. Howlyň başyndan Taňry mihmany diýen jogap eşden madyna ýaşuly dergeden açdy. Gele görüň diýip mihmanlar göwünjüňlük güle garşaldy. Geliňde düşüberiň. Dep boýunça mihmanyň aty tutulanyny Bökdörgüdäk horzunly beýleki zatlaryň öýeler tarapyndan ýygnalýardy. Ýöne Piotr dagy ýaraglaryny öz ýanlaryndan goýmadylar. Hatda şaharynyň boluşy ol bökdörgüdäk ýüklerini öýelerine ynanmaýan ýaly. Şoň üçin Perman oň böwrüne samdyklap, ony ýalňyşyny dötmäge mejbur etdi. Öýüň ortasyna bir kuruşýan agdyna demir epene gedilip, pagtadan edilen peltänem şo epenekden ötürüp ýataransyra ölüg ýanyp durdy. Gagalaman soraşylynyň soň ýaşuly köreçel ışıgyň aşagynda argarmyk garankyň arasynda görünýän mihmanlary ünsürasyny diýdi. Hem nämedir bir zatlar aňjak bolup çalyşýardy. Ol öz ýanyndan bular atly ýaragly. Onu kide dedi o adamlar. Bular hökümde adam bolman kim bolsun diýip oýlanýardy hem. Bulun ýanyna diline bek bolmaly. Ýalňyşyp ýalyp zeýrenjek kişi bolaýmarlar. Ağzından bir artık köz kayta ertir öýüň sıyırıp öýüňden tutsak edip ederler diýip öýüni pentleýärdi. Munun howlusynyň içini zeýrin bilen doldurup oturýan ýaşuly. Häzir ağzyna dyýgy berjek bolup uladara galýardy. Emma ýeri gelende şunu aýtmak gerek. Ýedil şo wagtlar bu da ýara götürmeýän adam, on miratary ýa-da beýaşatar bolmadyk öý ýok diýýärdi. Pradamyşlykdan soň ahir ýaşul söýde başlamaga töwekkül etdi. Oglanlar Mariyanam ellen gideräýdiňizmi? diýip spaçylyk söýde başlady. Çary birden gepleýdim, ýalňyşaryn. Diýmesiz da diýeriniň gorky bilen şokuluk kesilen agas şýal bolup putnamany tüýrdi. Komissar türkmen dilini gowy bilýänem bolsa, käwat diliniň şalgyrtdygyny aňlatmaly üçin zerur geplemer olaýmasa dym oturýardy. Oň şünem bir ýaşul bilen ýaňraşmak Permanyň boýnuna garypdy. Perman çalarak ardınızırada da onun sonunu bilmedim ağam deyip biraz ağırını. Emma gadallar hücum edip Marina alanlarını o sögoşa Permanın ödüm katnaşıptı. Ol çağırının neyme bilmeyəmişin Marinaların ödümüzde mi diyen manida tere diyenini görüp gurrunu başkarak eğinde devam etti. Ay ağam boluşları şu olsa marasam gider tezenem. Bilin abi da atlarlı işimi dem yok gülün. Bolsa da bular ilatı gatiyaman horlayalar. Yine ýaňy ýakynna biziň öýe goňşymyzy, sen öýüňden 2 barmak kagaz çykdy diýip, gözüminiň öňüne tutup alyp gitdiler. Öýüni taladylar. Hoň orada paýry atypdylar. Beýle ýagdaý Permanyň öýe goňşysy bilen bolmadygy bolsa, ol bu gurruny esasy aýtmandy. Şeýle hakykat başga bir ýerde bolupdy. Permanyň bu gurrunlary ýer-ýer getirip oturuşyna çary öýe ýanyny geň galýady. Permanyň bu sözlerini soň ýaşuly. Eýsem siz serdarın adamsı däl onu diýip gaty gem görünýär boldy. Ýok agam ýok. Biz peýwotyna gelip ýörün adam. Tejene barıp gaýdypdyk diýip Perman jogap berdi. Permanyň bu sözünden soň ýaşuly ýuwaş-ýuwaş aglyny öz erkine goýberdi. Eýrenip başlady. Gürrüňini ilki owatly çöpüň ýoklugyny başlady. Oň deregine çakmak taşynlyň ýanlyklaryny, gowy ýasama üçin köne donlary aşkara ýatyrýanlyklaryny aýtdy. Soň galla ýoklugynyň mata ýoklugyny diýerini. Ýyratyň açlykdan kötenýänini aýtdy. Şol ýok urup barşyna. Ene geýänime gulaş diýip köýnüň gürkezdi. Ondan gurrun dowam etdi. Inim,
Tejen pejenli ýanrlar gölü, o biýkerdir. Orsiýedim gallasy bolmasa, biz şowun aşdyrdyk hem ýalan aşdyrdyk. Bu uruş bir şakmaşyk, bu gan ýokuşyk näme gerekdi? Padşah ýykyldy da, o raýsyn padşahyny ýygynaky daýhanyň piýaleleriniň biri-birini gyryp ýörmesi näme? Asal paýlaş bilmeýänler näme? Padşahyny ýykanlar, ýa-ni ilata çörek galla paýlap başlan wagtyny bizin doklugy etdik diýip heder edinipdik. Ýene bir ýerden ora serdardyr neydi? Hoja gelle handyr neydi? Aýgara gara geyimdir, ak geyimdir neydi? Bardatlar tapdylar da ilat edil aşlygyndan gyrdylar. Kimsiz gyrgyna berdiler enim. Bulan gara geyimlerem gursun, ak geyimlerem. Ýaşul barha gyýady. Ol gudok wagtlap zeriniň aýdyny tüketmedi. Şaýnagardan soň ýatar çeni bolunny. Ýaşuly oba her şeň hökümet atlylarynyň aýlanyp durýanlyklaryny aýdyp, ýara hem başga da atlylaryny ýödük diýen tapşyrmaklaryny torady. Olar ýakydip ýödüniň gaty berkede gidejekdigini aýtdy. Perman näme diýjegini bilmän komissaryň ýüzüne garady. Ol ýaşula ananmak gerek diýen işaret etdi. Şondan Perman radylyk berdi. Ýaşul ogly bilen daşar çykyp gitdi. Olar atlar hem ýaraglary nirededir bir ýerde ýygnap geldiler. 3 mihman bir gijanyň uykun rahatlyk bilen geçirdi. Ertesi ýerlen turanlaryny öýde mihmanlaryň özünden başga hiç kim ýokdy. Olar ýaşulyň daşarda ogly bilen ul howsula düşüp nämedir bir zadyň gurrun edýänliklerini eşitip bir şum habar bolanyny aňdylar. Ýaşul ogly nämedir bir zatlary tapşyrışdyrdy da öýe kurdyp girdi. Öýe giren badyna da galwat o awan hökümet atlygy öýüne döküp ýörler. Näme sekkak diýip arjyraňlyk habar berdi. Komissaryň görnüşi gaty paragatdy. Ol bu gelen adamynyň kimdigine de, onuň hiýasiyetlerini de gaty beretdi. Bu gelen hökman Rotmister Volkov bolmaly. Onuň başga adam bolup bilmez diýip bolýar ýa-ni oýlandy. Ýöne gip munna däl. Rotmister Volkov hiç wagt ýa-ni adamly çykmaýar. Oň ýanyna hemişe ardyny ýüz atlaty bolýar. İkinci tarapdan bolsa, Rotmister Volkov komissar tanaýady. Perman nagynyň tanaýjy ýaly, komissar diýip tanaman, öz adamlar diýip tanaýady. Oň şunam Rotmister Piotr Grünwaldny tanajakdy. Bir ýerde bir syr bardygyny aňlajakdy. Bu bolsa edilmeli işi giza galajakdy. Şoň şunam Piotr häzir Volkowy özüni tanatman tapmagyň pikirini diýdi. Perman bilen şaryňam, ýaşulyňam bir zatlaryň habary ýokdy. Nähelim bolsa ýaşuly biraz paýgaslaryny da bir ýagdaýdan şykalga tapmak üçin öz gelen pikirini aýtdy. Oturanlar ýaşulyň bu maslahatyny makul gördüler. Tiz geyimler salçyryldy. Şineller duğlak şuollaň içine alındy. Komissar fütüklü guşowy kellesine mäkem urady. Ýaşuly hatyr kudur töre düşüp atdy. Komissar düşüp geçdi de ýorgonyň başyna çekdi. Çary edil ýaşulyň aýdyşy ýaly batenkasyna aýryp aýagyna sokoý giydi. Egenine bir köýene don giyip birini duşok güle guşady. Ol başı takkeça duğlaky ýabydan atlygy deriyeni toýnoklamaga oturdy. Perman bolsa, ýeginnek şineliniň derigine bir göwşüllen hyýgo donyny giyip, içişikde bir duğurla owadyny üçin batylyp goýulan üzüm çöpleriň üstüne oturdy. 10 minuta ýetirip ýetirmän. Ýaşuly bu görnüşdäki sahnany kim öýdütdi. Ol iň soňunda Permanyň eline bir uzyny şeýwik bermegem unutmady. Ol kimi köýsügaryň näl bolsa gerek diýip, bu görnüşe ýene bir gerek syýyntraryň wagty. Şarynyň deri toýnoklaşyny görüp, oň özüm haýran galdy. Çary sol eli bilen derini tutup, sag elinem toýnogyň sapynyň ýapyşyp, sag aýagyny toýnogyň ýüpini öňe edinip, iki elle bir aýak bolup toýnogy şeýler agram talýady görün. Goýa 15 ýyllap deri işinde bolan ustaýal görnýärdi. Ýaşulyň öýdi, öýdäki semawar daşary çykaryp, oň töweregine güýmenjirap ýördi. Şu wagt Rotmister Volkov ýeginnek pawonyny ýalpyladyp, ýanyň atlylar bilen dabırdap dergözlerine girdi. Olatdan düşen wagt onuň ýygynaky jigitleri atdan düşdiler. Rotmister gapynyň agzyna dykyryp bardy da, "Ey ýaşuly, öýüňde kim bar?" diýip gygyrdy. "Aga, öz maşgalamdan başga hiç kim ýok" diýip ýaşuly birden bir zat ýadyna düşen ýaly sagyny zırady da ýene dowam etdi. "Ha, bir sorawjyk bilen gelen oglunamma.
Ýöne men ýeni şol oglanyň habaryny alamok, aga. Ýaşuly. Semawar da şeýle çykarandan soň içeride galan 3 mihman öz aralaryna 1 minutluk maslahat edip, bilip bolmazlyk bazuga gelip saryň üstaçylaýdy. Dir ýere düşmeller diýen pikir edildi. Özündim dir galmalylar. Volkov hem töwrüňek atlylar bilen dir galmalylar diýdiler. Rotmister Volkov Harat ediş komitetiniň başlygy Hojagelli hanyň fawwalydyr. Ol tüz ýyllar atdyryp komissar düşünürdi. Elbetde bulan ýanyndan kagyz ýa-da plan tapylyp sirra asyljak many ýokdy. Ýönünni saryň asylmagy üçin diňe komissaryň ýüzüniň görünmegi ýeterlikdi. Şoň şeýlem komissar ýorulyň aşagyny ýalaňaç Mauzerlen bir ýyl granatyny taýin edip ýatyrdy. İş zıwazyga baran minutyny Rotmister ýanynyň atlylar bilen tutuş bir öý öwdere bilen dyr pytrak bolup asmany uçmaly. Şair bilen permanan biz sen ölü ýerinde ölü, diýer ýerinde diýer diýip şeýle etmek makul gördüler. Perman üzüm söpleriň üstüne çiýbüni ýere şarpyladyp perwaýz otyrdy. Şair ýetişbilliginden der toýnokluýady. Siňe sineden adam, on kalbyny azkem alzyraňlygyň bardyny aňyp biljekdi. Rotmister söýdüler bermen. Sen garry köpek, yalan sözlemegi özüňe edil, kesip edinipsiň akmak diýip öýkürde ýapyrdy. Ýaşulym oň bilen itinişip öýe girdi. Rotmisteriň jigitleriniň hem sygan öýe girdi. Galan gapyň agzyna ýyryşyp durdy. Gapyň agzyna 3-4 sany jigit öýe giren Rotmisteriň hem beýlekleň atyny tutdurdy. Ýaşulynyň aýaly orada howlynyň bir böwrüni süplük süpürüp tedek ýyna otyrdy. Rotmister atly süýlen howla gelip girenni. Bu garra ýal pahyr oturan ýerine goýa doňun ýaly ank bolup galypdy. Ol mihmanlarymyzy tanap tutaýma awel seýderler diýip ýetişbilliginden Hudaýy öwlýän goýman şagyr ýady. Olaň ýoluna çöreýdi ýady. Rotmister içeri girenden soň ýorgun aşagyna ýatan komissar tarap ýelini salgady. O ýatan kim? diýip ýaşula gemlerdi. Ol ulu oglum aga bir näçe wagtdan bäri näme hoş ýatyr. Olam kiç oglum diýip alzyraňa düşen ýaşuly diýer toýnakla oturan şaýryny urkady. Rotmister diýip bir gapda öwürlüdi. Onu bikim diýip permana baka gözünümledi. Bu o bulunlarının aga. Men munyň habarynam almagy ýetişmedim diýip aýtdym, diýip ýaşuly salt gürledi. Akmak goja. Rotmister tumşugyny dik ýokary tutup permana baka hemlerdi. Hey, sen kim bolardyn? Baýar aga. Men burdaýkan. Açlygymyz üçin gally sorap ýörün diýip perman jogap berdi. Rotmister perman ýangadan boýdan maşat ýynlady. Birden onuň sargyly batynkadyna göz düşdi. Bir gorkunçly at görennek zinkirläp gaýra çekildi ol. Ene taňa gerek boldy diýip kezini tüýkdirdi. Munyň aýagyny egen batynkadyny serediň. Bolşevikliň geýen batynkady. Perman sar bildirmän paragat oturdy. Rotmisterň bu sözlerini eşiten şaýryň depedasy ýüşüp gitdi. Gözleriň öňünde aly ýaşul uçkunlar peýda bolup, der toýnoklamasyny unudup ank bolup galdy. Emma permanyň batynkadyna kelle syzan düşmanlar oň bolşundan bihabardylar. Rotmister Volkov, sen itogly, nälet kerde? Bu batynkan nerden aldyň diýip permanyň üstüne boğazyny ýertäjek gorup goýgurdy. Aga, siz muň üçin galajyramaň. Perman arkadan gürledi. Men muny Aşgabatda baramda päle bazaryny bir pälesinden satyn aldym. Aslynda seredingdi. Bu batynka bir ýurdun batynkasy bolman ingliz batynkasy. Aklar bir ruşda basyryp taşlap gaçanlaryny, şu ýerde bir eşelon sülfatlaryny, geýim eginmaş eswaplaryny taşlap gaçypdylar. O taşlaran zatlarym inglizden akly bilen zatlardy. Permanyň bu jogabyny Rotmister Volkov gudaşany ýalyp goýgurdy. Näme yalan sözleýäsiň içiň ogly? Pälede muň ýal batynka näme işledin? Tordy şoňmy togly. Perman gudaş şumurgalynda paýhaslanyny da işiň ýeközle gutorjany göz ýetirdi. Yeňillik güle demal aga. Ol oglany. Men onu tanaýanyp ýaşul Rotmister ýalwaryp başlady. Oy akmak ýaşul litdi. Rotmister Permany ýüzüni. Handi şoňmy togly. Yeke özzel hatta şair bilen bile ele düşüyorum komissar tagaman taptırıp bizi radi bol oturun Perman. Wagty ýitirmän ýerinden turmagy iständi. Şeýle komissar tapsa tapşyrylan işiniň bitjekdigini, hatta öýeleriň boşadylmagynyň ahmarlygyny golunan ýady. Ýaşul sen bular ýalbarma. Goý bular ellerini gelse men dograp gogry ýetinler diýip Perman silkin pernen turdy.
Rotmister Perman ýoňuna salyp alyp gitdi. Permanna bir topar tutsa bolup, bir topar atlyň ýoňuna düşüp, gumak ýol bilen saňap barýadylar. Oğluň agzyna çykyp, olaň ýerinden syň edip duran ýaşuly. Gaty gowy ýetdi bolun. Guduzlar alyp gitdi diýip hırsyny işläp başyna ýakaýdy. Hop sogrunmadyna, yorgundan böküp duran komissar ilki bilen şara göwünüp bermek köşeşdirmek boldy. Çary, sen dünýäni gaýgetmedidi. Men onu Aşgabatda barynmadım alyp çykaryn. Çary Permanyň alınıp gidilimigine solrak bir yer bolsa, häzir uly ýürilerin gyýgyryp aglamaga ýaltanjak däldi. Emma mihman ýerlerini uturup saklandy. Bolsa da komissar göwünlük beren soň, ol bir neme köşeşdi. Basym bularam mihman ýerli hoşlaşyp uğramak göre boldular. Emma öňkü 3 satly inni 2 bolup, Permanyň atyny hem goşlaryny alyp gitdiler. Perman 15 gün aklaryň türmegine ýatdy. 16-njy gündan dana goly Permany başga da 15 tan tutsagyň arasyna goşup, Aşgabatyň belli köşeleriň biri bilen gaýrylyna sürüp urdular. Permanyň bilanyp barlayan tutsaglaryň arasyna gaýty milletden ýeteň bady. Tutsaglar öýleriniň şeýle biwagt, nire vaka sürleýänliklerini ýagşy bilýärdiler. Çünki Zakaspedaky aklyr hökümetiniň başyna oturan polkovnik Hojagerli hanyň hem onuň töweregindäki adamlaryň ganhor jeldatlardygy, ýeke bu tutsaglara däl, uly mälimdi. Her näme de orta berlän ikilen garrylary hatap etmeden, tutsaglaryň köpüsi öýlerini ýitirmändiler. Bu tutsaglaryň arasyna näme ýerler bir hyşy-goşy gürrüň, ondan geçip başlady. Tutsaglaryň töweregini ýaltaklaşmadan köpeldi. Bagşamky atylmaly adamlary başga kişäňden man Rotmister Volkowyň hut öýde sürüp alyp barýardy. Onuň ýanyna atlylar hem ondan mundan ýygynaran zarataýlardy, gannarlardy, kösegurlardy. Ýöne şolaň içinde hem hak iş üçin göreşýän adamlar bady. Soňra arasyna hyşy-goşynyň töwereg garanjyklamaň köpelmegi hem olary alyp barýan atlylaryň biri tutsaglaryň gulagyna bir daha pışardap aýdan soň başlandy. Ol gürrüň 30 sowdan 30 sow geçip hemmet habardar bolupdy. Rotmister Volk boldy. Bu gürrüňlerden habarsy hal ýoňda atynyň üstünde demdik oturup barýardy. Beýlek garagullaram hiç tatdan habarsızdy. Tutsaglar otly ýoluny geçdiler. Şäheriň gaýra başyna çykdylar. Mazarçylygyň gapdalyny sıyryp uranlaryny meýitleriniň ýannaklyk meýdanyna seriljegine göz ýetirdiler. Şo wagt birden ýoňdan barýan bir tutsugyň esaýl bikildi. Ýygyny akram aýak çekdiler. Elbetde bir yıkılmak säwrük gibi bolan zat bolman, şertleşen hereketdi. Garagullaryň togdudylar. Rotmister Volkov tutsaglardan 10-20 adam aran açandan soň, ýygyna çypşylygynyň galanyny duýup atynyň başyny çekdi. Ýygyna wakaga ýygyrdy. Garagullaryň ýagdaýdan habardar etdiler-de, öýler bar ünsüni esaýl ýykylan tutsaga berdiler. O ýykylan adam wagt ýetenne garagulyň boýuny togsornyp bir garaguly peýläp düwdük ýaly ölüpdi. Rotmister gaýrandan soň söz halym geçmänni. Birden Petra köň hayatyň burşy bilen Rotmister'iň duran ýeriniň aralygyna bomba ýaryldy. Edil şo pursatda da Rotmister'iň ýeňtedine daýagy serdetsi ören ygtyarly güýç bilen gülşülläp tegdi. Rotmister atdan agdaryldy. Şo pursatda hayatyň düýbünden bir topar gara salgym atyp öňeňdi. Bir küçükdek tüpüň hedeşdirdi. Bu duýdan soň ýagdaý garagullary alzyratdy. Olar atyşyp durmagy ýetişmediler. Deňe 3 tapar tüpüň atyldy. Baş-başa da jan-jaranyk başlandy. Garagullaryň bir näçegi tüpüňini alyp, bir-iki ýarym tüpüňli ýerlerine şäheri waka ýokçy götürdiler. Bir-iki ýarym akbak garagullaryň bolsa, gapdallaky mazarçylykdan ölüler çolanyp öýdüp dehret ýarlypdy. Bir alzyranlykdan peýdalanyp, tutsaglarym öz uğurlaryna gaçdylar. Algap barýan Perman ýeriniň biriniň "Çepe, Perman, çepe" diýip gaýrýanyny eşitdi. Bir tezi Perman bada tanady. Çepe buruldy. Beýle tutsaglarym oň ýerine düşdi. Permanyň ýerinden gaýgyran Piotrdy. Ol derrew bularyň ýerinden ýetdi. Bular uzak gitmän ýannaklyk meýdanyna bir oýda tutsaglar üçin taýýarlanyp goýulan 15 tan atyň üstünden bardylar. Atlar saklap duran 3 tan atlyň biri çağırdy. Çağrynyň hem onuň yoldaşlaryň ýeginine ýödi 2 kelleli guş suratly sar pagonlary bardy. Olar şo wagt aklaryň partizan atryady ady bilen bir näçeden mejbur edip, bir näçedini pulun güýji bilen ýygnap, ýaşlardan düzülen atryýadyň formasy. Şahar hem komissaryň görkezmesi boýunça şol atryýada giripdi. Bular bu atlary hem şonun alyp gaýdypdylar. Bular ertir hiç kime mälim bolmaka kazarma dolanmalylar. Ýanky ýerde garagullaryň üstüne hüjüm edenler, bomba ýaranlar,
Rotmistrin ýeňsine serdetse bile uranlar atwalynyp barlayan tüssowlary boşatmak üçin toplanan işçiler atyrýadydy. Tüssowly boşadanlardan soň olar öýle-öýlerine sagaman dolanýarlar. Komissar bilen şahar da bolsa bir ýere ýygynanan tüssowlary tükellep gördüler. Olaň üçüňi kemeripdir. Olaň ikisini ok degen eken. Bir bolsa ters uğra gaçyp giden boldy. Onu men tap gizlerim hem obasyna sagaman yeter ýar ederin. Siz bolsaňyz durman ýola düşün. Soňra şahary atlar ýerine ertip goýmalylar diýip Piotr ýanyna ýene bir adam aldy. Başynyň sarsgynyna ters uğra gaçyp giden tüssoň gözlegine gitdi. Tussowlar atlanyp şäheriň bir gapdaly bilen baýrysy gurup gitdiler. Garawullaryň üstüne çöküp tussowlary boşadan işçileriň ýaryn bombalary hakyky bomba däldi. Uğur sesli ýarylgyşdy. Şolan işçileriň serdestinden başga ýaragy ýokdy. Ýöne rotmistrin ýeňsine degen taýakdan başga onuň çat maňlyna da bir zat degip, bir taý durugyny bölüp, bir gözüni peterlep çykarypdyr. Oňa ýa öňünden bir taýak degipdir ýa-da emeli bomba ýarlaryna aty çarpaýa galyp, onu bulap urup durdy maňlaýy bir gysak daşyň üstüne degipdir. Rotmistr ölmänni. Ýöne ölmehede gülmännem. Olyň ömürlük maýyp bolup galypdy. Çary permannagy şäheriň Gulmatar tarapynan aýlanyp, ileri ýüzünden içine girdiler. Egrice darajyk köçelerden aýlanyp, 2-3 işikde durdular. Bu durlayan işikleriň hemmesi Çaryň bilet işikleridir. Tebäp komissar onu odal bir işikleri belet edipdi. Bu tussowlar bölünip şu jaýlarda ýerleşdirildi. Soňra Çary permany şäheriň içerägine bir ýere alyp bardy. Bir gapynyň agzyna atyny taklap Çaryny salajak atdy. Gapa açyldy. Aňardan komissar peýda boldy. Gel perman diýip, ol berk ynançylyny aýtdy. Perman içeri girdi. Komissar ýollaşdary bilen gapynyň agzyna durun, Çary öýdüň. Çary, daňatmagy ýene bir sagat galypdyr. Siz daňatmadan öňürti hiç kime duýdurman. Atlar athana eltip daňyň. Çary edini çykarman, atynyň üstüne böküp minni. Permanyň minip gelen atyny da goşuna alyp, beýlerekde garaşyp duran ýollaşlaryň ýanyna urady. Piotr Stepanoviç, häkimet bitneçilen eline geçenden soň Gyzyl Goşunyň ştabynyň tapşyrmagy bilen aklyň arasynda galypdy. Olaň anamyna girip, ştabda degerli wezipede işleýärdi. Gyzyl Goşunyna gerekli maglumatlary ýetirip durýardy. Aklyň arasynda ýeriň asty bilen iş alyp barýardy. Piotr bir näçe günläp permany bakyp bejerdi. Onu täze dostlary tanyşdyrdy. Ýöne bir ýerde işsiz ýatmagy permanyň uluk takat ýetmedi. Ol bir gün komissar ýülenip şeýlediydi. Ýoldaş komissar, biziň beýdip iý içip ýatmagymyz bolmaýar ahyry. Beýle de bolsa, dogunlymy gan ýok böler diýdi. Dogry perman. Men seni meter oglugy ýanyp, Piotr ýagdaýy düşünip başlady. Emma tapşyryklar ýerine ýetirmeň aladan etmeli. Ýöne gyssanmaly, oýlanyşykly teraply işlemeli. Ýogsa ähli adamyz puç bolmagy. Özümiziň ýere düşäýmemiz akmal. Her bir işi ýerine etmek gerek. Indi hem diýinsiň aldyň. Men bir tapşyrygym bar. Onu sen elbetde ýerine ýetirersiň. Sen ýanyňa ýoldaş Borisow goşýan. Şol işi bitireňizden soň Borisow keňiz men planym bilen şerik edersiňiz. Piotr awşam permany Çaryny Borisow ýanyna çagyryp hem etmeli işleri jekmejek düşünürdi. Sözüniň ahyryna boldy. Biziň maksadymyz aýdyň. Biz ýaýmetkeşler zulümden, tütemden azat etmeli. Biz şunun üçin gan ýokýas. Siziň hemmeňizden ýaýmetkeş şagasy. Siz bu maksat üçin diňe gan ýokmak däl, ýeri geleni ölmäge de taýýarym kaňyz diýenidi. Ýoldaş komissar, biz aýdyň maksat uğruna jan bermäge taýýardyr diýip ýigitler ýerlerden teslendiler. Düşmany edil bomba ýarlanan ýary merkezini ýarmak, oňa bir zarba bolar. Ýöne bir işte gatyra taplyk hem gaýduzlyk gerekdir. Men şaýdanlamy unutmagyň diýip Piotr olar putu gargady. Ýigitler tapşyk ýerine wadalaşyp, her gaýdy öz uğruna çykyp gitdi. Ak Gwardiýasynyň partizan polka ady bilen düdürün polkun komandirine Niýazi Kazy ýerdiler. Gökde proşu wagtyna dykma serdar hem şoňa meňdeşler bilen dönükli geden üçin Paşa hökümeti tarapyndan badyma ofisiýerlik şeýni berilipdi. Ol divizion mektebine gatnaşyp 32 harpy ýa tutupdy. Zakaspiýanyň aklar hökümeti hem ora serdar öz atady bilen bile dönükli geden badyma bar, sen polku komandir bol. Ýeňine de polkovnik şeýini dakynýan badyna, ol ýüzüniň uğruna badardan polkovniklik şeýini satyn alyp egine dakdy. Hem teka badaryna uly söwdügäriň jaýyna berildi. Töwdügärler şeýini utlap, sowa serpa edenlerden soň
özüniň polkuna bardy. Bir döşü kapak ýaly. Uzun ak sakkaly uşaklygyny düşüp duran namazhon ýaşulydy. Oňa tabşyrylan polk bolsa Denikin tarapyndan iýerilen 100'lük çeçenlerden hem 300'lük türkmenlerden ibaret atly goşuny. Batlylaryň hem köpüsi goşuna zorluk kılanan adamlardy. Galanlary bolsa atasy uran, enesi söýgen, bir topar pulu tutulan näkeslerdi. Aşgabatda aklaryň pulunyň gözi gaçyp, oň 1000 manadyna bir gap ot düşüp berilmenden soň, ol puluny tutulanlarym 2 ýekeden sypyp gaçmaga başlapdylar. Komissaryň ferman bilen Borisowa tabşyryk berip goýberen günüň ertesi akşam gize ýarymdan aganyň soň, bu polkuň howlusynyň gapdalyna bir wuzlowda ýakyn yaralanan goşun bölegi sarasyny ýörep geldi. 2 tane meňde şirin ofitser bu goşunyň öňüne düşüp gelýärdi. Bular ýugoşlyk bilen dergede baryp, dergedäniň agdyna erkilip oturan garawulyň gorsagyna nagan goýup goýurdylar. Ýerinden gaýmylama. Zın ketdiň, zanyň jehenneme gider diýip buyrukdan soň. Sähne tentek ýaly bolan garawul doňgorada şurup galdy. Yaragly taamlaryň agdyna ak garawullaryň hem bary edil şoň ýar edildi. Hem ber gabaldy. Yaraglar alınıp polk yaraglanyrly. Şo wagt 2 ofitser wagt ýitirmän baryp polkownyň gapsyny depmäge durdy. Polkownik gapsyna sen wagtyna egenleriniň şiýerini logurdyp duran 2 tane ofisere göz düşdi. Gize ýarymdan soň men gapymy kakyp siz näme däýerlediňizmi diýip olaň üstüne aberda edip başlady. Ofislerden biri: "Jenap polkownik, biz buýruga amal edýäs. İngiliz ştabynyň tabşyrygy bilen hökümetiň buýrugy boýunça siz tutsaw, özüňiz hem polkuňyzy ýaraglanyrmaly. Ene buýruk" diýip kagazy tutdy. Polkownik kagazy göz geldirdi. Onuň eller tanyrdy, gözleri garankrady. Ýöne o näçe aljyrasa da, buýrukda ýazylan zady düşünüp aljyramaýardy. Sebäbi ol hat okap düşünüp bilmeýärdi. Şoň üçin bol men kömekçimi çagyryn diýip çykmagy ýal etdi. Ofislerler: "Jenap polkownik, ýeriňizden mutnama hakyňyz ýok. Kömekçiňiz eýem tutsaw ederli" diýip buýruk edenden soň ol alaşdy galdy. Polkownikiň ýaragyny aldylar. "Erteli sen öz aýyňyzdan çykmalylar. Bir daşyňyzdan gulpluýas. Gapyda da garawul goýýas" diýenlerden soň o biýit ýar düşügine geçdi. Polkownikiň kömekçisi tutsaw edilmänni. Ol ötün akşam lülgammar bolup, öz dostlarynyň biriniň öýüne galypdy. O ýagda hem bir 2 ofisere mälimdi. Gizäniň ýaryna bir bölek goşunyň öňüne düşüp, bir işleri bitirip ýören 2 ofisser Perman bilen Borisowdy. Bular ýara gambaryna bolan hemme ýaralar götürdüler. Şolaň içinde 2 tane pilim ýodunmady. Polkyň 200'lügi hem bulara goşulyp çykyp gitdi. Bular öňünden dil duşukly adamlardy. Perman bilen Borisow öz atryýadynyň eskerlerini atkanada bakyda duran demir atlara minlerdi. Komissaryň çekip beren plany boýunça sürüp gitdiler. Polkownik bilen onuň beýleki kazarmada garan adamlary daşymy garawuly gabalgydyr diýip ýatyrdylar. Polkownik bolsa daň atýança gözüne uky gelmedi. Daň atyp günnögenden soň ol bir syryň bardygyny aňlady. Basym hemme zat aýan bolup, Perman nagynyň ýygynyň bir atryýat kowy berildi. Ol atryýada bolsa İngiliz ofisserleriniň biri komandirlik edýärdi. Kowy gumo tarap gitdi. Olar 7 günden soň hiç bir garaçyla görmän, hiç bir myş aňman dolanyp geldiler. Perman bilen Borisowyň atryýady on çokul daşdy däldi. Bu kulmagy ýer gitdiler, nämeken? Boş kazarmaken. Zahyn rusy başlanandan soň agyr goşunlara gidip, içi göçülen galaýaly bolup boşap galan lagerleriň birine baryp jaýlaşypdylar. Hem öýleriniň ýatymlaryny berkitipdiler. Kowuşur da bolsa, olar beýle töwekkülçilik edip biler diýip göwnlerinde getirmeýärdiler. Şondan soň kän wagt geçmäke. Perman bilen Borisow komissardan täze buyruk aldy. Olar uruşyň ýeňsesine ýakynlap, duşmanyň ýygyny kesmeliler. Atryýat şoňa akşam götürilip, görkezden uğur boýunça şemal ýarty ýönüp gitdi. Duşmanyň ýeňsesi kedildi. Aňardan zor salyp gelýän gyzyl goşun bölümleri bilen arada galyp derbi dagyn edildi. Gyzyl goşun Aşgabada dabara bile girenini Perman bilen Borisowyň atryýadam ýeňjiler bilen bile girdi. Aşgabat alynandan soň Perman komissardan 3 gün ruhy dalyp Baba Öwünrat batyryň ýanyna gitdi. Baba saglygamanyňdan soň "Hey, atdan habar bilmediňmi?" diýip ilki bile atyny sorady. Garajdanlyk uruşy başlanandan soň ýygynyna bolan wakalardan Permanyň habary ýok. Öwünrat serdaryň aklymy baglan gyýyr goşuny Uras serdar zorla alyp öz tohum gylýalaryny höwür edipdi. Öwünrat batyr bolsa
Gel dönük dıkmy sirdaryň ogly. Men atym elimden zorlap alarmy diýip, oň uğruna kän hirak bolupdy. Özümrat batyryň Perman şo wakaladan habarlydyr öýdüp atym zorlap durşudy. Perman, baba. Entek düşmanlary ýurtdan çykaryp uruşur utaraly. Ondan men olaty her ýerde de orta tap getiririnen soň Özümrat batyr birneme köşeşdi. Uruşu utarıp ýurda ak galtamanlardan, İngiliz batwalyjylarynyň araslanlarynyň soň Perman komandiriň uruhut bermegi bilen ora sirdaryň gylýallarynyň arasyndan babasynyň atyny tanap alyp gaýtdy. Onuň ýany bilen edil şoň öýdüne meňdeş bir tohum gunanam alyp gaýtdy. Özümrat batyr atyny gördü. Atam eýetini görüp bir kişiňedi. Emma atyň toýnaklar düşüp tüýler bulaşyp durdy. Oň beýle ewli aýagda düşeni görüp Özümrat batyr atynyň boýundan uzaklady. Maňlaýyny oşap göz ýaş edip aglady. Perman demir ýol işgäri. Ýurdumyz içki düşmanlardan hem daşary ýurt interwentleriniň dol araslaryndan soň owalarda kolhozlar gurulyp başlandy. Şäherlerde zawodlaryň, fabrikleriň işi gurulyp ýola goýuldy. Beýik rus halkynyň, beýleki doganyň halklaryň kömegi bilen respublikamyzda täze sosialistik jemgyýet gurulyp başlandy. Yerlerden kadrlar taýýarlamak üçin oglun gaýdylar Moskwa, Leningrad, Daşkent ýaly şäherlere okuwy berilýärdi. Permanlyň şahry hem Moskwada universitete gitdi. Olar gelenlerinden soň demir ýol işgär bolup galdylar. Piotr bilen Perman işiň ahyrraklaryna, aýlyklaryny alyp, tirkeşip magazinlere aýlanmak etdiler. Olar öz maşgala düşün gerek zatlaryny alyp, öýleýine uğradylar. Piotr stansiýada ýaşaýan bolsa, Perman stansiýanyň goýununa kolhozda ýaşaýardy. Permanyň gelini Jemalam kolhozda işleýärdi. Bu howlyň içinde Özümrat batyryň Mamul ejanyň garaja öýü, öýüňe bat garşyryna bolsa, eýwany tamamlady. Perman ýyly zatdan dol gapydan girdi. Şo wagt onuň şagyrlary ýygyrşyp onuň önüne çykdylar. "Näme getirdin kaka?" diýip daşyny üstdiler. İçeriden etli ganly, buğday renk tegerek güllü, orta boýly, 30 ýaşlar töweregine görmegi bir gelin çykdy. Onuň sygratyny görä burnu ýerbeýer, öskünrak gaşlary gara gözleriň üstüne köregelip durýar. Ol Jemally. Olay üstüne duran ýerinden bugün hasam giýjägalyň Permanyň ýerine on gaşlarym syryp gitdi. Garalar saňa garaşyp nahary ýmen otyrlar. Işden gelýärkem ýolda bir ýoldaşym duşaýdy. Soňra ol oglum rady öýdüni. "Bar oglum, babaň bilen mamaň alyp gel." Özümrat batyr bilen mama öýle tirkeşip geldi. "Geldiňmi oglum?" "Geçläpsiňle" diýip Özümrat batyr agtyna habar gatdy. "Ay baba, ilki badarladym. Soňra bir ýoldaşym duşdy, aýak üstüne gümür ýamar etdik. Orta taşak ýalyp hemme üýşüp nahary ýemäge oturdular. Şol aralykda Permanyň ogly Murat, "Kaka, meni bugün dede Mansuryň ýanyna näme üçin gitmediň? Men demir ýoluň üstünden ýöreýän araba minjekdim" diýdi. "Bu wagt sen okuwyň bar ahyry. Okuwyň gutararsyň, ondan ýakda ýerin." Perman babasyna garap dowam etdi. "Baba, demir ýol işgärlerine zaý berýärler. Şeýle owadan zaýlar. İçinde elektrik sylary ýalpyllap ýanyp dur. Garalardan öň Jemal testlerini. Men kolhozda işläp ýörün ahyry. Kolhozumyz büýül pulu geçenlik agyranyny kän paýlam kadýan. Bu garajöýümizin nädeli? Bir atymyň ýatagyny görüp durmasam, kararym ýetmedi oglum" diýip Özümrat batyr aladar testlerini. "Ýok. Arady bolmasaňyz jaýym almaz, kolhozdan göçmerdi" Perman Jemally babasynyň uğrundan gopdy. "Dogrudanam şu babamyň aýdýany hak. Köne ýurdumyz taşlap gidip bolmaz. Ýöne häzirki diýen jaýlarym bilen üýtgeçik jaýlar." Nargylç Hojagelliýew, Ömür kitaby. Söz soňy. Kıynyk barly adamlar bolýar. Kıynyk barly adamlar ýaly. Kıynyk barly eserlerim bolýar. Türkmen Sowet edebiýatynyň düýbün tutujulygyň biri. Ajaýyp söz ustady Ata Goşudowyň Perman romanynyň akbalym kıyyn boldy. Awtory on şap bolup çykanyny görüp bilmän gitdi. Okujar bolsa, oňa dol ýazylyp gutorlandan soňam 40 ýyldan gowrak garaşmaly boldular. 40 ýyl. Är ömrü. Romanly bile dünýä ýylan şagylar agtykly bolup gitdiler. Okujulan bir topar niýetli çalışdy. Romanyň çykanyny görüp bilmän giden diňe awtor bolmady. Ýöne okujular garaşdylar. Kim görmeldi? Romanyň gol ýazmasynyň ýitirilen gakda görüň tutuş respublika ýaýrap, uludan kişi hemme kişi
Mälim bolan wagtynda-da okuzylar 40 ýyllap umydy gollan bermediler. Uzak ýyllaryň dowamyny Ramanyň gol ýazmasy ýitipdir diýen gurrun gapdary bilen barmyş, tapylypmyş diýen umytlanyrjy myşam ýaşap geldi. Şol myşyň aňyrsynyň juda boş däl ekenligini birdiňe inni bilýär. Öňgörde şol myş halk umydynyň, ihlasanyň, ananynyň ösmek uçkun zuýaly bolup köräp gelipdi. Ýöz wagtynda Ramanyň gol ýazmasyny dogry okap çykan öýdülýän adamlary barmak gatyp sanaýmaly. Döwürlüğün metduotda hem ondan käbir bölekler sap edilipdir. Raman hakda edebiýaty öwreniş alymyna we edeb tanqidde da düýpli aýdyran zat ýok. Perman roman hakyndaky iň giňişden maglumaty biz türkmen edebiýatynyň taryhynyň 4-nji tomynyň alym neşriýaty 79-njy ýyl. Filologiýa ilmläriniň kandidaty Kuliýewa tarapyndan ýazylan 30-njy ýyllaryň prozasy diýen bölüminde we 5-nji tomynyň 1-nji kitabynyň alym neşriýaty 1980-nji ýyl. Filologiýa ilmläriniň kandidaty Durduýew tarapyndan ýazylan Ata Goşudow diýen bölüminde gabat gelýär. Eteriň döre işem öwreniş taryhy bilen baglanyşlyklaryny üçin şu maglumatlaryň ikisini hem tutuşlugyna getirmegi maksada laýyk garap edýär. Filologiýa ilmläriniň kandidaty Kuliýewa şeýle ýazýar. 1939-njy ýylda Sowet edebiýaty jurnalynyň sahypalaryny Ata Goşudowyň Perman adly ilkinji romanyndan bölümler sap edilip urulýar. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýerler we kerler üçin kitapkanasynyň studiýasyna ýazga geçirildi. Sesreşdori Kusan Ataýew, okudy Settar Abduýew.